Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li amri ukdatan min lisani yefkahu kavli. Очень старая песня. 2015 или 16 год. У меня была тогда Toyota Camry. Я эту песню слушал в Ашхабаде. Berkararda betdi brat. Wa aleyküm salam, hoş geldiňiz. Bet brat, bet. Men diňe köplä urýarlar ha. Şu ömrümde köplä urdular o meni bara. Wa aleyküm esselam, gowumy ýagdaýlaryňyz? Janyňyz sagmy? Hoş geldiňiz, hoş geldiňiz. Awa, aý näme etjek adam da her kimim. Wa aleyküm esselam, hoş geldiňiz. Aý owa, ýagdaý boldugyça efir açarys. Gowy gowy Allaha şükür hoş geldiňiz hemmäňiz. Waleýkim esselam. Gowumy ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy? Waleýkim esselam hoş geldiňiz. Her gün açyp bilemok indi. Hepdede bir iki sapar inşallah. Işleýän-ä indi. Taksiçilik edýän, zat etýän, gijelerine maşyn sürýän. Gündizem obede çenli ýatýan. Hawa, laýk basalyň, gaýrat ediň, paýlaşyň efirleri. Ýok, dos, pesok bar-a, pesok, pesogyň üstüne suw guýup, kellämi zar etdim. Waleýkim esselam, hoş geldiňiz. Sag bol. Waleýkim esselam, hoş geldiňiz. Bas gaza aşkym, bas gaza. Gowmy jan saglyklar? Hawa. Otyrsyňmy sagman? Ey Allah'ım yarabbim. Ve aleyküm esselam. Hoş geldiňiz. Gowy gowy Allah'a şükür. Siz gowumy? Janyňyz sagmy? Ve aleyküm esselam. Ve aleyküm esselam. Amin amin ecmain. Hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz. Ve aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Amin amin. Ecmain. Ecmain. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Janyňyz sagmy? Waleýkum assalam. Gowy gowy Allaha şükür. Waleýkum salam dobro požalowat. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Gowy gowy Allaha şükür. Siz nähili? Gowumysyňyz? Janyňyz sagmy? Waleýkum salam. Hemmäňiz sag boluň. Teşekkür ederim. Ben de çok özledim inşallah. Şu orazada kän açmadym da indi inşallah açarys wideo çekeris zat ederis. Indiki wideo Azat Fo barada. Azat Fonyň jigisi jigisi bar, doganyň ogly bar şu wagt 93-nji ýyl oglan. Türkmenistana narkotik satýar. Ine täzelikde 15 ýaşly gyzy maşyna kakyp öldürdiler. I rulede başga birini oturtdy seni türmeden çykarjak diýip. Şo barada wideo çekeris. Serdar Berdimuhamedowyň çykany ine bir hepde 10 günlükde bolan waka. Waleýkim esselam. Indiki wideo garaşyň, indiki wideo. Ondan soň Milli howpsuzlyk ministrliginiň haramzada işgärleri barada içinde ýene e, käbir atlar tutjak. Şol haramzadaçylyk etýän organyň işgärleri, howpsuzlyňkylar. Dowam diňe, ataka. Работаем, братья. Hawa. Hoş geldiňiz, hoş geldiňiz. Salam aleyküm. Ýatyryp aýlamaly bulary. Waleýkim esselam. Göreli Serdar Berdimuhamedow öz garyndaşlaryna garşy adalatly bolýarmy ýa adalatly bolanokmy? Ýa jenaýat işini ýapdyrýarmy? Şunda göreris. Obyçny işgärlere tutup basýarlar, adamlary zar etýärler. Göreris-de garyndaşlaryna garşy nähili adalatlylygy bar. Waleýkim esselam, hoş geldiňiz. Waleýkim esselam. Türkmenskiý Robin Gud. Spasibo brat. Alişer Abdullaň efirini repostini. Hawa ediň Alişer Abdulla, Alişer eke Abdullaýa. Sag bol 77. Ýok bolsun çüýrük tohumy. Hawa, dogry aýtýaň. Arkadag, spasibo brat, spasibo. Waleýkim esselam, hoş geldiňiz. Wepalyňy bilýäňmi nämeler? Wepaly okazywaytsa Türkmenistanda, Aşgabatda giden adam tirýek tirýek zat etýänleri krişawat edip ýören eken ha. Ol ol oň eden işi bar-a. Bahana boldy-a meň wideo çekmegim. Okazywaytsa bul adam basylýar diýäýmeseler, basylýar diýäýmese şoňa. Şeýe eşitdim men, bilemok. Nury aga dykat etýär. Otpuskada. Wajele. Waleýkim esselam, hoş geldiňiz. Owa, owa, haramzada. Bilemok doganjygym nirededigini. Kto ya? Oppa geldi görýäňmi çagajyklar geldi binika çagalar gelip ugrady. Bilemok gelip bilemok. Waleýkim esselam. Aý Nur aga näle ol bir hilek näme diýä? Aý ýa bir emosiýaly zat edýär jogap berýär. Inşallah birazjyk dinç alsyn geler. Çakyýewi diýsene diýä. Bolýar inşallah. Zakaz berýäňizmi? Zakaz etýäňmi Çakyýewi? Çigi bar. Türkmenistana baryp bileňokmyş diýýärler, çynmyka? Oba doganjygym, barma aňyrda dursun. Türkmenistana gelsem göni meni kolbasny zawoda tabşyrýarlar. Hawa. Şolar ýalak. Hawa dogry aýtýaň Döwran. Halkyň efire geliň, halk çykyňda gürleşiň. Näme bar bolsa. Eý bara ynanaýyňda ýaman erbet ýarawsyzlyk geçirdim şu wagtam birazjyk allergiýa başlapdyr. Bilemok yzy yzyna bir bir zatlar bolýar ýöne inşallah gowy bolarlaý dil duga dileg ediberiň inşallah. Bular bara haramzadalar o mollalaryň zatlaryň ýanyna gatnap doga baryny etdirip ýörler bilýäňiz-a men öňem aýtdym-a bul haramzadalaryň edäýjek işi şu efir açmaýyn wideo çekmäýin diýip begenýärler-a bular men wideo açmasam bular bara hyrrym hyrrymzadalar Biliyorum biliyorum teşekkür ederim. Waleýkim esselam hoş geldiňiz. Из твоего мяса получится тухлые манты. Men dost Amerikada. Bro Trumpa zabastowka etýärler diýýär. Näme? Çynmy Bel Doma? Bilemok dost, dogrymy aýtsam kän görmedim. Ничего страшного. Единственный, не единственный, каждый должен чем-то жертвовать в этой жизни. Если не будешь жертвовать, никогда не добьешься успеха. Я жертвую самым дорогим, это моим здоровьем, моей жизнью. А вы чем жертвуете? Подумайте над этим, пожалуйста. Bu efir halkyň owa. Inşallah düzeler dost. Geliň-de efire ýokaryk çykyň-da, geliň-de ýokaryk. Geliň ýokaryk, geliň, geliň. Waleýkim esselam, hoş geldiňiz. Owa, owa, bilýän, bilýän. Allah ýardymjylary bolsun. Begendim. Maňa hemme kim jaň edip sag bolsun aýtdylar. Türkiýedäki watandaşlar bilen öýlenen, durmuşa çykan aýal doganlarymyz bar. Hemmesi maşgalalaryna gowuşdy. Sag bolsun aýtdylar, jaň edip Allah razy bolsun diýdiler, zat etdiler. Нервами. Трачу свое драгоценное время, пытаюсь объяснить что-то для тем людям, которые вообще не хотят понимать. И это же нервотрепка, соответственно. А нервные клетки не восстанавливаются. Правильно? Bilemok ol zatlary doganjygym. Hawa hawa. Habarymyz bar dost. Habarymyz hemme zatdan bardyr. Arkaýyn boluň dost. Alýo. Waleýkim essalam we rahmet. Myradow gowumy hoş geldiň. Assalamualaikum barýamy sesim? Waleýkim essalam barýa barýa. Gowumy ýagdaýlaryň işlemek? Hawa Allaha şükür gowumy öz ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy? Gowy Hudaýa şükür. Düýn bir liçkaňa ýazdym nomeryny ugratdym. Iştirak bolup görmedim oýundan. Ha, näme näme barada dost? Telegrammy bilýäňmi telegrammy? Ýok, ýok. Brooklyn Homie telegram aşakdan ýazyp beräýiňdä telegram kanalymy. Saçyňy boýatdyňmy diýýä. Ýog-ow dost saçymy näme üçin boýadaýyn öz saçym. Prosta gel çaldym. Watandaşlar, ýani o her gezek gülkim tutýar ol. Watandaşlar diýýän welin ol ýaşuly ýanyma düşüp gitdi ýaly. Siz goşamy? Assalamu aleýkum rahmatullah. Waleýkim assalam. Gülmira mança boýa sizge. Sag bol, sag bol. Ol siziň gözleňiziň owadanlygy. Owadan gözleň bilen seretýäň. Baýlyňky ýaly etdiň bu saçyňy diý. Owa dost, bizem göwnümiz baý. Aýtjak bolýan zadym Serdar Berdimuhamedowyň çykany ine Azatfoý ýaňy aýtdym. Şonuň jigisi doganynyň dogan oglunyň ogly bar. Şolar barada wideo çekjek. Täzelikde 15 ýaşly gyzy maşyna kakyp öldürdiler. Nesip bolsa şu hepde şoň wideosy çykar inşallah. Ine meniň seret dost. Aşakdaky akkaunt meniň telegram akkauntym şony zar edip bilersiň goşup şo taýdan habarlaşyp bilersiň. Da da ya pişu ço-to ne otveçaet. Normalnym sen. Ýok dost. А нету этот модератора у меня сейчас на данный момент. Алишера обычный и Абдулла, но их нету обоих, обеих сейчас. Hawa. Myradow, gördüňmi ýaňky telegram akkaundymy dost? Hawa, gördüm. Boldy şo taýdan habarlaşyp bilersiň inşallah şu gün jogap bererin. Bolýamy? Ine aşakda. Men ýazyp. Hoş. Ha daway. Amin amin köp sag boluň. Ine şu telegram akkaunt. Самый лучший способ взбесить человека это его игнорировать. Теперь я буду так делать. Не буду просто отвечать на ваши сообщения, а вы сидите пишите. Как попугай повторяйте. Bilemok berdi näme bolýar? Amin amin ählimizi Allah gorasyn. Gowy gowy Allaha şükür gowmy öz ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy? Hoş geldiňiz. Ýokaryk çykyň da o näme men gürläp otyryn siz Maňa seretýäňiz. Aý geleňok zat edeňok meňem želaniýam ýok efire bir zatlar çykyp aýtmasaňyz men oturyp näme näme gürlejegimi bilemok uje o efirde. Menä wideolar çekip dowam ederin ýöne efire çykyp biri birimiz bilen gürleşmesek zat etmesek efiriň açmagyň manysam ýoga. Ýa ýalňyş aýtýanmy ot mähriban adamlar. Näme düşünýäňiz? Что рассказать тебе, брат? Не знаю. Waleýkim esselam, hoş geldiňiz. Talyp biri bar çykdy şu hakda bir iki agyz aýdyp beräý. Kim bar dost? Bolýa, bolýa. Öz maşgalaň bilen aýdyp beräý diýýär. Näme aýdyp bereýin? Kakam meň bütin ömrüne taksiçilik edip, kireý edip ýören adam diýip, ejem meň Başkentde işledi bütin ömrüne. Başkent kurs merkezi bardy uniwermagda. Ondan öň o zat. Talyp biri bar çykdy şu hakda bir. Ondan soňra ejem Başkentde işledi, kurs merkezinde paçti on ýedi, on sekiz ýyllap. Öň-ä o zatdady şol, birinji parkyň uniwermagyň öňündäki nämedi, Mollanepesdimi şol teatryň, teatrdymy indi nämedi şol, gostinitsaň gapdalynda ak zdaniýe şo taýda, ondan soň Başkentde näme halal maşgaladan çykyp çykdym-da, hiç kimden ogurlyk etmän, hiç kimiň hakyny iýmeýän Ejem kakam barada hiç kim erbet zat diýibem bilmez. Halal ýaşap, her kim tarapyndan gowy görlüp söýülen adam. Da da mama wmesте с Allakuli работали в Башкенте. Allaguly bilen Allagulyň ejesi bilen meň ejem 14 15 ýyllap bile işlediler gde-to. Roditeli ne hatýat gelesi gelenok bärik ejemiň kakamyň men diýä Türkmenistanda ýaşajak diýä islämok diýä. A olam olaň öz haklary da näme etjek gelesi gelenok. Doganym meniň kakamyň birinji aýalyndan bar a tak meniň ejemiň bir ogly bir çagasy. Hawa. Bilemok dost men kän Amerikanyň syýasatyna goşulamok seredemok. Habarlary. Maňa kän Türkmenistanyňky gyzykly. Ýöne uruş bolmaz Amerika bilen Eýran. Hmm. Да, брат, для них это очень проблема будет, понимаешь? Я знаю людей, которые приехали в Америку после два, двух лет они уехали. Это уже пожилые люди. Для них нормально там, как там, Ашир там сосед, э, электрик, что делает там, Гуля там, то, другое. Они сидят, общаются туда-сюда. Моя мама подружки есть, там, не захотят ни в коем случае, gelesi gelmeýär. Nuraga gelmeýär efire. Nuraga birazjyk dynç alsyn, soň inşallah belki wagty bilen geler. Näçe çagyrdym. Garagum bilemok, Garagum nirde. Menem göremok Garagumy. E geleňdoga efire bara. Roditeliňi näme üçin çykarmasynlar? Çykararlar, çykarma. Roditel priçem? Sag bol indi diňe şeýtjek alym arkadag. Ýok. Как вы, aka? Все хорошо? Мавжан, ассаламу алейкум. Альхамдулилля, ты как? Можно попросить тебя? Да. Один чайник чай сделай, пожалуйста. Все. Хорошо? Марокканский, да? Спасибо. Gowy gowy Allaha şükür. Alişeri jaň edeýin-ä efire. Я не удаляю, нету здесь кто удаляет. Может быть, вы через фильтрацию не проходит ваше сообщение. Сейчас я. Alişer häzir çagyrjak efire. Alişeri göresiňiz gelýän bolsa, mesele däl. Assalamu aleýkum. Kandaýsan, ýagşymy? Хорош, да, ты тоже. Мне орфографию не учи, да, ты же знаешь, 5 классов учился в школе, так что нормально. Этот, идем в эфир. Приятного аппетита. Я мало тирфом а? Давай, gel efire, давай. Тебя люди здесь спрашивают, Алишер Акян çagyr diýýär. Menem bolýar diýdim. Давай, приятного аппетита. Ты только этот ложку там, дай, дай мне, ложку. Давай, давай, на связи. Taly brat nirde okadyň? Men okadym birinji Ukrainada, soň uruş başlady Ukrainada, soň Belarussiýa perewod etdim. Belarussiýada fakultet ekonomiki i prawa, spesialnost ýurisprudensiýa. Şony okadym men. Bolýa bolýa. In my wallet. Boldy boldy. Da taksi taksi deluju, taksida işleýän. Sag bol sag bol saçym hemme kim komplekt kompliment etdi bu gün gara nesip bolsa saçymy diňe zat ederin. Birinji sapar gel çalýan hiç çalyp görmekdim gel öň. Asla çalmaly eken bara. Sagat näçe? Sagat bizde şu wagt 2 boldy. 3-den işleýär. Nur aga ýokmy? Nur aga ýok. Nur aga dynç alyp ber. Jaň ediň-de soraň-da Nur aga bilen. Ýok, green karta bilen gelemok Amerika men wiza bilen geldim. Hawa. Мой паспорт, э, срок уже паспорта когда закончился? Не помню, уже 4-5 лет, наверное, прошло. Нет, 5 лет däldirle. 2022-de gutardy. 2022-de meň pasportymyň srogy gutardy. Ýok, Toýlyşka ýaşaýan dos. Biz bir wagt okap gutardyk uje. Hoş geldiň Keramat. Keramat. Okaýan okaýan aýdyberiň doganjygym men hemme kişiň agam senem Türkmenistana gelersiň ýöne nädip aýk bararsa waleýkimessalam bararsa inşallah eger-de maňlaýymyzda bar bolsa sizä çykybileňizok ýurtdan menem ýurda getirjek bolýaňam äý. Bizde 23. 92 dost 92. 32 ýaşymda men. 33 ýaşaýan şu ýyl inşallah. Ну, паспорт не обязательно. У меня уже здесь резиденция есть в Америке. Alhamdulillah. Kakam ejem bar, hawa dost, Allaha şükür bar. Kakam 75 ýaşynda, ejemem 68 ýaşynda. Spasiba, spasiba. WhatsApp nomermi? WhatsApp nomer dost 703 389 58 43. Mirkide hawa, Mirkide ýaşaýar. Çekdi. Aý toýly alkaş senmi ýene geldiňmi? Bar ýok bolsana seň bilen gürleşmän. Çek diýip nälo? Toýly sen barda burnuňy birinji kuzawnoý etdirsene. Soň gelip gürleş daýda. Pul üçin kellesinden palçyk gurup guýup ýören adamlar gelip maňa ponýatiýa berýär, maňa nähili ýaşamalygyny öwretýärler. Kim kim haýran galýan-aý bular. Bigaýratlar o bir topar. Amin amin sag boluň. Arada içgili geldi efire. Ol toýly alkaş däl mirikili. Oňa diýendir öýtmäň o. Essalamu aleýkum. Waleýkim esselam, gowumy ýagdaýlar? Gowumy dostum? Şükür şükür gowumy öz ýagdaýlaň? Aý şükür Alla. Nädýäňiz gowumy? Işler, ýagdaýlar? Owa Allaha şükür gowulaý, Alhamdulillah. Öz ýagdaýlaň gowumy? Şükür Huda. Aý bolýada. Hany o Nur aga daglar ýokmy? Nur aga ýapdy ol zat edenok indi. Paka girjek gelýä. Inşallah olam bir wagt näme diýen. Sag bol, sag bol. Inşallah. Atajan Myradowiç, minnetdar. Bolýa, bolýa bir jan saglyk soraýyn diýdim daý. Minnetdar, minnetdar, sag boluň. Geliň-dä ýokaryk, çykyň-da, diňe men gürläp otyryn. Öň-ä bir gelýärdiňiz, zat etýärdiňiz. Garşy gürleýänlerem bardy, indi garşy gürleýänlerem ýog-a. Aý, olary goýsana. Hawa, Allagulyň öz işi bar. Ýok, tanamok dos. Bolýa dos sag-aman jaýora. Daway daway sag bol janyň sag bolsun. Minnetdar. Bolýa. Bolýa daway. Atabaýewa barada näme diýeýin dos Atabaýewa mejlisiň başlygy edip goýjak bolýa. Şony etjek bolýa. Häzir kaka Serdar Berdimuhamedowy näme etdiler? Ýadyňyza düşýärmi? Birinji häkim etdi Ahal welaýatynyň. Soň daşary işler orun ministriň orunbasary boldy. Salam aleýkum. Waleýkim esselam. Ha ministr boldy zat boldy soň üýtgäp gitdi-dä ol prezident boldy. Ana şeýdip şeýdip hamala iş edýän ýalak. Hiç edýän işlerem ýok. Bolýa-da. Waleýkim esselam, hoş geldiňiz. Gowmy ýagdaýlar Ali? Arma agam işler bilen. Bar ol, bar ol. Gowmy ýagdaýlar? Janyň sagmy? Allaha şükür. Abdylla gel-le Abdylla näme gaçyp gitýäň? Abdyllany çagyrdym welin gaçyp gitdi. Haý Abdylla. Aý bilemok dost kim bolmaly prezident. Habarym ýokdur wara. Abdullah ne gelmeýär? Bilmeýän näme gelmeýänini. Hoş geldiňiz. Taryp gowmy? Oňat Gowy gowy. Salam aleýkum. Şükür Allah özüňiz gowmy? Oňat oňat. Nätýäň haýdaýaň meni? Hä? Nädýäň haýdaşdyrýoňmy diýen. Owa owa ýuwaş ýuwaş. Allaha şükür gowulaý. Ýa malades. Malades inim bara alyp barýan ýollaňy. Sag bol agam sag bol minnetdar. Allah razy bolsun. Her her kes her kes sen ýalak bolubam bilmez boljagam bolmaz. Ýöne bilýän bilýä bilmeýän bilmeýä jigim bara. Sen ýalak erkek az azdyr Türkmenistanda-da her ýerde-de. Men şony aýdaýyn diýdim dayjy. Sag bol Allah razy bolsun. Biz diňe sebäp agam. Sizler bar boluň. Doga dileg etýän doganlarymyz Allah razy bolsun her biriňize. Goldaýanlar janyňyz sag bolsun. Biz diňe sebäp bolýas. Jan janyň sag bolsun görjegiň gowy bolsun jigim bara. Sag bol agam Allah razy bolsun minnetdar. Köp sag boluň. Köp Janyňyz sag köp bolsun. ýöne efirlerde bir zat aýtjaklaý şu Nemeçiler bar-a näme ýallakçylary biderek zerýa almaň nämeçe kelläňi agyrdyp. Gürlejekmi aýt goý nämeçe. Hawa. Dogry aýtýaň agam. Bideregiň üçin sen näme bideregiň üçin kelläňi agyrdyp näme sen oňa ýüz sapar aýdaňda-da şo bir zady aýdýar-a näme etjek. Olar Hawa seň agam. mazgyňy oýnamak üçin indi. Aý biz käwagt olara bir zat düşündirjek bolýas, ýöne dogrudanam olar bilýäňmi? Ýok. Adamyň beýninde bir adamda her bir adamda zat bar-da informasiýany kabul etýän öýjük bar bilýäňmi? Garşydan gelen informasiýany kabul edýär, gerek zadyny alyp galýar, gerek zadyny alyp taşlaýar. Bularyň informasiýa öýjükleri kabul edenok, gönümel ýanyny soň geçip goýberýär. Zombi-dä indi bilýäňmi? Talyp şu men bir zat aýtjaklajygym sen bara küýkä näçe sapar aýdaňda-da şo bir küýküligine gidýär şo gidende-de şo egrini egreltip gidýär elini. Onuň sen peýdasy ýok oňa näme etjek janyňy ýakyp oňa näme etjek düşündirjek bolup söýlemese aýryp bary sekdir diýýäňde öçürip görýäň Başga gepiňi etýäň gürrüňiňi et. Näme etseň oň kelläňi agyrdyp. Men şoňa düşünemok sizi men bara köp zadyna seredýände yzlaýanamda ýöne geregi ýoklaý olaň bara. Sen öz kelläňi öz nemeleňi ýakýaň. Liboý aktiwistlere seredýäňä hemme şolara janyny ýakýa. Ow çykarda goýber how aýt aýtjak zadyň näme etjek olar bilen deň bolup. Eşek bilen eşegi näme sen düzedibilerin öýdýäňmi? Žiznem düzetmeýän. Hawa. Ýo malades bara hakykatlary aýdýaňyz sag bol ömrüňiz bol Alla her bir zatda ýardamçy bolsun näme diýeýin jigim. Amin amin ählimize agam ählimize inşallah gowy zatlar etjek bolýas halkymyz üçin Inşallah Ýa ýuwaş düşünýän-aý sizi. Ýa düşünýän düşünýän size gaty gowy düşünýän saňa wapşe hemmesine-de düşünýän Nurusyna-da eýlekisine-de hemmesine düşünýän ýöne prosto ýöne meň aýtjak bolýanym olary alyp kelläňi agyrtma how. Senem öz kelle baş kelläňi agyrtýaň zerýa agyrtýaň şonuň üçin. Çişirýäň. Düşündir. Olar düşünýär hawa Zeri, olar bir ispisalnyý edýär saňa. Seň bölmek üçin gelen näme gerek? Göni udalit aýyr. Gepleşme. Ana şonda ýeňersiň. Şonda ýeňersiň sen. Awa, olary agam bilýäňmi, haýwanat bagyna daňyp goýmaly. Ol režim ýykylan soňra, ine çagalar ulalanda sereder ýalak. Serediň, oguljygym, gyzjygym, serediň, şul diýilýänem Gurbangulynyň mezhebinden. Ol kletkanyň içinde saklap bir antikwariat hökmünde bir žiwoý muzeý daro görkezmeli ine bular zat diýip. Režim ýykylan soň. Sen sen şo şony şo şo nämä baraňsoň bara olar seň bara niriň ýalamana kaýyl bor olar ýaly adamlar olar. Awa awa. Düşünýäňmi? Bigaýrat olar. Menä meselem Awa. açyk duşmanlyk edýän lýuboý adam bilen birine ýa-da gowy görüljek bolup aýdamok. Duşmanmy duşman boldy. Oýnabam bolanok. Ýok olara Olar gowy oýnaýar. Ýok sen näre men awa ýok sen häzir aňryk baryp sen prezident bolaýaň dedim sen prosto men aýtjak bolýanym sen garşy gelip Şolar Hudaý hakdan ejesini bermäde kaýyl how. Şolar ýaly adamlar how olar how. Bigaýratlaý. Öz aýal doganyny şeýdip ýören adamlar ozam näme diýjek how sen. Ýöne prosto ýöne men saňa dogry zat aýtjak bolýan. Geregi ýok alma gepleşmede how göni çykaryp goýber kelläňi agyrtma olar ýaly üçin. Ana seň kelläňi agyryp seň mazgyňy oýnaýan zat şol ana. Sen başga gapdaldan sen gowy alyp barýaňda seň kelläňi üýtgedýär olar ýeke. Hawa. Dogry aýtýaň agam. Geregi ýok olaň. Näme etjek? Olara geregi ýok. Öz nemäňi aýt, içi ýansyn, köýsün doganski. Näme edýänizi etsinler doganski. Alma doganski. Sögmäýdi agam ýaňy şu aýal maşgalalar zat Ýok. görýär eýse. Gaýrat et. Ýok. Ýok, bolýar, bolýar ýöne prosto ýöne men aýdýan-da ýöne şular şular men aňsat. Ýöne gaharym gelýär käwagt şolary alyp diňleýän Hawa, olaryň nämesini hemme diňleýän. kimiňem gahary gelýär, meňem gaharym gelýär. Aý, almasaňam diýýär, gorkýarlar, gürleşenoklar zat diýip, şeýdip, aý käwagt diýýär. Aý, Aý näme gorkýaňmy diýýär. Ýok, näme üçin gorkaly? Lýuboý adama-da gürleşip bolýar. Bilmeýän zadym bolsa aýdaryn, bilemok diýerin näme. Hiç kim 100% hiç zady bilenok-a. Bilýän zadym bolsa aýdaryn, bilýän diýip näme. Bir Talyp ýyl sen gorkýan Talyp sen gorkýan bolsaň şeýdip ýüze çykyp sen geplemersiň-ä ony hemme kişem bilýär. Ony sen aýtmak geregem ýok ony saňa özüňkini. Olar seni ýöne prosto sen temaňy bölmek üçin gelýärler olar. Aňyrdan ispisan ugradylýar. Hmm. Hawa. Olar seň seň temaňy bölmek üçin ispisan ugradýarlar. Nämä gerek ony? Diňleme, öz kelläňem çişirýäň. Häzir bunu çyk gelýän. Ýöne Allah kuwwat bersin aý jigim men-ä ýöne prosto aýdaýyn diýdim-äý men çykaraý jigim bar ýöne şolar ýaky nemäni alma näme etjek kelläň şişirip öz dinemäňi aýlap. Sag bol Allah razy bolsun. Aýtýan sözüň. Daway janyň saglygy işiň ugruna jigim bar Allah kuwwat bersin saňalaý. Minnetdar agam sag bol. Elmydama seň saňa saňa elmydama Allahdan dileýäs jigim. Allah razy bolsun sag boluň agam. Salam Jemjan gowmy Talyp. Aleyküm esselam gowy Allaha şükür siz gowmy. Aleyküm esselam gowy gowy Allaha döneýin gowy bizem. Nätýäňiz işleýäňizmi sag aman. Gowy Allaha şükür aý agşam taksiçilik etýän. Ýaşulular öý içerler aýt tüweleme. Şükür şükür Tüweleme. siz gowmy. Hawa Allaha döneýin gowy bizem. Işleşip ýörüs gowçulyk. Saglygyňyzy dileýäs doga etýäs size. Sag boluň. Sag boluň. Allah razy bolsun. Bu ak ýollarda Allajan özi gorasyn. Hawa işleriňiz ýol alsyn. Minnetdar inşallah köp sag boluň doga dileg etýäňiz sag boluň Allah razy bolsun. Orazada-da köp doga dileg Hemmämizden etdiler. hemmämiz. Hawa. Umra-da gidenler bar Orazada. Döneýin gowy. Wideo çekip zar edip jaň edip. Doga edýändir seň üçin tehejjütde zat diýip, Mekgä gidip, Medinä gidip. Bu uly iş o adamlar, ne görýäňmi adamlar nähili doga dileg etýärler. Olam gowy zat. Hawa. Inşallah. Yzgar bilen ýer gögär, alkyş bilen är gögär diýýär. Nesip bolsa işallah ilerläp gidersiňiz jigimjan. Allah ýaryňyz bolsun. Inşallah inşallah amin amin Allah tagala bütün musulmanlara kömek etsin. Amin. Büyük sabır bersin Allajan. Amin sag boluň. Bilip aňyrsyna ýetip yzyna garap, hawa, ters depip duran eşeklerdenem. Sag boluň. Olar mahluk. Dogry aýtýaň. Myhmanyň dogasy dileg bolurmyş. Bizem Ýewropadan doga iberýäs saňa. Hawa, Ata Watana. Seferdäki adamlaryň dogasy kabul bolýandyr. Hawa, senem doga et. Inşallah bolar. Inşallah bütün hemmämize Allah Tagala kömek etsin seferde bolanlary. Kynlaýyp şu wagt görýäňiz-ä. Ýalak näçe sany adamlar öz taşlap çagalaryny uly çagalaryny görüp bilmän zat etmän käbiri dagy 15 ýyllap, 20 ýyllap çagalaryny görenok. Eý menä bara. Meň ejem meni 5 ýyl görüp bilenok welin 6 ýyl. Ejem meň bilen gürleşende, Waý, on bäş-ýigrimi ýyllap nädip çagalaryny taşlap bilýär käbirleri. Bolýar düşünýän, puldur zatdyr, ýöne ol çaga ahyryn o. Bilemok. Ejeler üçin has kyn. Kyn, kyn, ýaman kyn bolýar, Allah gorasyn. Guşlaram uçup gidýär höwürtgesine, bir ýyldan aýlanyp gelip ýoluny tap, öýüni tapyp barýarlar, şolaram şo öýe höwes edýär, göwün etýärler, öýüm diýýär. Ynsan ogly-da has bir akylly zat ýaradylan zat-a. Beýtmeli däl-ä. Hawa, dogry aýtýaňyz. Äý haýyrlysy bolsun inşallah hemme zat gowy bolar. Ýüregimiz, niýetimiz. Hawa. Ýagşy niýet ýarym döwlet diýýär. Hawa. Nurjana-da gynanýan. Klasdaşym, klasdaş dik gürleşýäs oň bilen. Partadaşym. Nurjan kim dogan? Gelinje. Nury. Hä, Nur aga. Nuran, Nuranna, hawa. Hä, hawa, Nur aga birazjyk ýadady. Ýadady, ýadady. Ýadadýaram ýöne. Hawa, aý stres zat ol bul. Nur aga da Geçerler, nesip bolsa. Hawa, bul aktiwistleriň e, janyna berekella, 4-5 ýyldan bäri çykyp gürläp ýören adamlar malatsy, ony ýeri çydaýar, zat etýär. Biz bir ýyldan bäri edýäs. Gaty kyn o adam bilen işleşmek. Her kimiň bir pikiri bar, her kelleden bir ses çykýar diýerlermi? Hawa, hawa. Inşallah. Şu gün düýşümde Serdar Berdimuhamedowy gördüm gije ýatyrkam. Meň bilen görüşdi. Hawa, iş barada gürleşipdik şoň bilen. Iş zat, gel işle zat diýip maňa düýşümde gördüm şony. Wallahi edýän şu. Aý men kän görýän. Pygamberler ýorgudy bolsun. Gören däl ýoranyňky diýýä, gowulyga ýoraly. Hawa. Men kän görýän olary hä düýşleri. Prezidentler zatlar kän bolýar. Gowy düýşler kän görýän. Inşallah gowy bolar. Allagulam arada gowy bir düýş gördi. Inşallah özi erde istese aýdar. Inşallah. Göreniňki däl, ýöreniňki diýýä. Hawa. Prezident hem iliň hyzmatçysy bolmaly-da. Owa, prezident halkyň guly bolmaly. Biz oň guly däl, ol biziň gulumyz. Ol halk üçin işlemeli. Biz o biz ony rza etmeli däl, ol bizi rza etmeli. Dogry dälmi? Aýtýan Biziň aramyza gelmeli, halymyzy görmeli, myhman bolmaly öýlerimize. Hawa. Iýmek içmek däl-ä hemme zat. Ene wertolýotlary bar, samolýotlary bar, gül ýaly. Aýlansyn, görsün, atyzlarymyzy görsün, oba ýerlerimizi görsün. Bir düşlesin il arasyna. Dogry aýtýaňyz. Aý, näme? Olar diňe gije adam ýok wagty çykyp aýlanyp bilýärler şäherde zatda. Haçanda hiç kim ýok gije, naşnoý magazinleri görmäne çykýar. Kim çörek bişirýär, daýzalaryň çörek tamdyrlaryny zatlaryny ýykýarlar, çörek bişirýänleriň çöreklerini rugsat berenoklar satmana. Garamaýak halka degip bilýärler diňe. Görelde indi garyndaşlaryna degip bilýärmi? Açyk eden jenaýaty bar. Serdar Berdimuhamedowyň çykany, çykanyň ogly. Açyk eden jenaýaty bar. Şony aýdarys, göreris edýärmi hakykatdanam. Barmy haçä bu birazjygam bir şularda adalat ýa ýokmy göreris-dä häzir. Aý, jigimjan. 15 ýaşly gyzy, 15 ýaşly gyzy öldürdiler o maşyna kakyp. Gözüňize getiriň. Elbetde ölen adam gaýtmaz. Ýöne iň bolmanda haçä bu bara eden adam bir jezasyny çekmeli-dä o. Ýa prezident diýip bolýarmy? Şol ýaly. Talyp sen näme üçin aýdaňogaý şo gowy taraplaryny näme üçin sen aýdaňok diýýä. Gowy taraplaryny Türkmenistanda alty sany kanal durman dem alman gürläp aýdyp dur. Minusyny aýtýan ýok. Talybada bir kanal açyp bersinler şon ýaly talyp kanal diýip. Ondan baryp talybam aýtsyn. Talyp minuslary aýdyp dursun. Minusam biri aýtmaly-a. Hawa hawa. Dogry aýtýaňyz. Watan açsaň arada men bir watandar etdim. Näçe diňe arkadagymyz zat diýip 200 den gowrak sapar aýtdy. Diňe arkadagymyz eýle arkadagymyz beýle zat diýip 200 den gowrak. 200 den gowrak şony diňe arkadagy öwdüler. A siz pikir ediň aýdymlary. Nähili aýdymlar aýdyldy? Arkadagymyz barada, Arkadagymyz zat diýip aýdym aýdyldy. Näçe sany aýdymçylar aýdym aýtdy. Şol aýdymyň hemmesini bir zbor etseň, bir albom çykarmyka diýýän. Ýa dogrymy? Dogry. Dogry, dogry. Şolar ýaly. Dogry. Borjymjan men aşakda tomaşa edip görüp oturaryn. Bolýa sag boluň goşulyň. Iyi ýaýynlar size. Sag boluň. Bolýa. Arkaňdarys talyp. Bolýa. Inşallah sag boluň. Salam aleýkum agam. Waleýkim esselam gowmy ýagdaýlar? Gowy alhamdulillah gowmy özüň talyp? Hawa şükür şükür elhamdülillah sag bol. Maşallah maşallah. Aý şu zat çakjala meň diýjek bolýanym. O doganlar bar-a. Aha. Aňyrda ýöreden doganlary. E, garaz, zat, adwokatlar geň görýär-de şu edilýän zatlary bilýäňmi? Birine dört sany statýa berlen. Şo dört statýaň üçüsi Biri Ihwanul Muslimin diýýär, birem Hizbut Tahrir diýýär. Indem bul ikisem bir-birine garşy gelýär bilýäňmi? Bir adam nähili bir wagtda hem Ihwan, hem Hizbut bolup bilýär? Bilýäňmi? Iki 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 ynançda bolup bilýär-de bilýäňmi? Hawa. Geň na bilýäň adalat ne häzir şol adamlary eger hakyk adalat bolsa çykarylmaly la bir adam iki iki akydada deňine bolup bilenok bilýäň soňam biriniň namaza başlanyna ýaňy bir aý bolanda entäk ol hizbut näme ol başga zat näme ol bilýäň bir bilerlik derejede däl la ol bir aý bir aý namaz okan adam ol düşünmeýär hiç zada-da. Entäk ol zadam dogry aýdyp bilýändir diýemok-la, bilýäňmi? Süreleri bir dogry aýdyp, dogry okap bilýändir diýlenok, ýöne näme? Bular ýaly töhmetler dary. Kän-ä dost, töhmede atylyp türmede oturan adamlar kän-ä. Kän, kän, owa. Olar bilýäňmi näme etýäler? Tapawutlanan zat eden adamlar bolýar-a. Aý bir oturyp öýüňde-de jemleşmegem bolanok-a Türkmenistanda. Prosta bir dört-bäş adam bolup otursaň öýüňde, al Allany zikr etseň, zat etseň, göni seň öýüňe gelip seni basýarlar, äkidip ýygnaýarlar. Kän sluçy bolýar olar ýaly. Nirikide. Owo, sop. Diňe sopy bolsaň bolýar, sopy. Hawa. Sebäbi gorkýarlar-da. Bul adamlar ertir güýçlenler bir adam sany köpeler bulara garşy giderler diýip gorkýarlar şondan. Bulardan gowlukdan başga hemme zada garaşybermeli dost. Diňe gowluk ýok bularda. Hemme zat bar. Dogry diýýäň ha. O näme o? Ol aýaly Arzuw Arzuw gelnejäniň ejesini basdylar-a türmede. Nähak ýerde. Siz beýlekilere näme diýjek o? Ulakan aýaly nähak ýerde basdylar-ow. Aýal maşgalany şeýdip bilýän bolsa diýýäňmi? Hawa, başgalara näme diýjek? Hawa, dogry diýýäň. Allah subhanahu wa taala ýüreklerini açsyn bara bir. Dine bolan söýgi döretsin bara bular ýaly bu muslimler ol bir ýaňy bir aý namaz okan adam ol näme hizbut tahrir men bilemok o nämedigini ol hizbut tahrir ihwan diýip maglumat gelýär ol açyp görýän bilýäň oň her gaýsy bir birine garşy gelýär o näme zat olar biz bilemizogam oň näme zatdygynam o düşünýäňmi ol ihwanul muslimin diýýär ýene näme diýýär. Owa, hoş geldiň Alişer eke. Salam aleýkum Bolýar hemmäňize. dogan jazakallah haýran. Wa iýaka wa iýaka. Inşallah görşeris. Barakallahu fikum. Wa fikum barakallah. Wa aleýkum essalam. Hoş geldiň Alişer eke. Ýüzüň tüweleme. Hoş gördük, hoş Ýüzüň gördük. garaly. Как вы там? Все Ýüzüň нормально, живы здоровы. Ha, Alişer eke ýüzüň garaly ugrapdyr maşallah. Gaýdyp syrma sakalyňy. Tamam, tamam. Kö, o, реально özümem как-то как бы Samson saçyny ýitiredi ýa, güjüni ýitiredi ýa. Вот именно şunuki teke mende hem какие-то чувства, да. Э, Спасибо, спасибо. Спасибо, кто э, вообще теплые слова пишет, да? Minnetdar, как говорится. Ну, у тебя тоже при, причиган конкретно мощный такой, ва, Да, как я ушак себе Труханова, да? я я Вот. я я гель купил. Я теперь буду гелем а, этот постоянно пользоваться. Мне сказали, что мне идет, когда так делаю, и я решил теперь так все-таки волосы делать. Все, menem вот этот стиль Вин Дизеля, бля, полный aýyraman. Menem тоже обратно туда. Ова, ова. С бородой, блядь, лучше, честно. Saçyň ýokmy? Lysy bolduňmy? Полный просто взял э, машинканы, şu ýerden и ýeňsäçe, короче, полностью. И вот это забил полный, бля, сам ýarym paket saç boldy içine сапог. Hawa. Aý bolýa-da. Вот тебя, знаешь, вот смотри, bizlerde такая вот, я не знаю, bilmen, ja, ja, jahillik diýme, başga hili, başga hili kandy kommentirde edeseň muny, то, что вот sen ine hazir, elhamdülillah, elhamdülillah diýseň, да, ты любишь свою zadyňa, веру, да? Religiýa, да? И, да, веру, религию, да, и bilseňmi, ты, когда что-то говорит, кто-то что-то спрашивает, да, иншалла, бисмилля рахман рахим, да, вот, вот hemme zady, вот через эту призму, да, ты смотришь и говоришь, да, на все это, да. Ýok, блядь, bu сразу ваххабист, бля, ýaňky tek ýaňy paçanyň soňky sözlerini eşitdim. O, все, ваххабист, ýene nime. A men e, больше всего где-то вот e, употребляю, да, köçe gürrüňlerinde, köçe sözlerini. Все, начинается потом zat. E, ýok, bu, блядь, e, nime aly? Ну, как бы e, приблотненный, ýene nime, там два понедельника. Да нет, то мы разные, о. И это хорошо, и это прекрасно, блин. Alişer Понимаете, aka, watandaşlar? ты помнишь, я в последнем видеоролике сказал, у каждого додика своя методика. Да. В твоем случае знаешь как, брат? У каждого Авраама своя программа, родной. О, блядь, а? Магара, где такие, где такие слова ты учишься, Talypjan, блин? Брат, я Belki. много тебя знаю, просто я не, не употребляю в своем лексиконе. Ты поэтому по ф- форточке понял же, как я тебя один раз, помнишь? Ну, если так, если так разобраться, да, э, мы этим, бля, сами сильнее, понимаешь? Да. В любом случае, да, в любой теме, да, э, да, мы э, где-то, может, и слабо bolup bilemiz, понимаешь? Где-то мы, мы не понимаем. А когда мы вместе, да, э, любой ýerden gelewersinler, понимаешь? Вот Kurany Kerimden gelse, бля, gel al Talyp, что он там сказал? Я не понял вот здесь. И, о, и ты его о, объяснишь и аккуратно на место поставишь. Этим мы хороши, понимаешь? Raşid Meredow barada näme bilesiňiz gelýän bolsa, sorap bilersiňiz, men size Raşid Meredowyň hemme zadyny aýdyp bilýän. Охо. Рашид Мередов. Да, я про него все знаю. Все прям. Потом, как ты думаешь, э, говорят, ýaňy tu meniň efirimde Leýla apa diýip bir bizleriň e, watandaşymyz bar. Она сказала, э, нет, наоборот, ей, у нее спросили, есть такой слух, то, что опять безвизовый режим gelemiş. Raşidiň ogly Gyrgyzystana Döwlet diýip ogly bar. Я не знаю, брат, надо поинтересоваться, но я не думаю, что они это сделают. Я, я 100% уверен, это, они этого не сделают. Это 100%, однозначно, да. Hawa. Вот вопрос у меня к тебе. Neme üçin daşary ýurtda pasport beren ýoklar? Не знаю, brat, почему berenoklar. Habarym ýok. Yani Ben bilemem. Ben bilemem. Neme üçin beren ýoklar? Потому что bizleriň tek aktiwny öz hakyny talap eden adamlar bolsa, в любом случае обратно gelmeli bolarlar, понимаешь? Короче, как бы jüjäni güýzde hasaplaşamyz diýen tek, şonuň üçin zat ederler. Beren ýoklar. Eger-de zarubejde berseler, hiç kim barmydy Türkmenistana? Aleyküm ve rahmetullah. И все будут активно э, говорить о нашей о наших проблемах. Я не знаю, brat, neme üçin pasportlary beren ýoklar, no men bir zady bilýän. Bular bize entäk hezillik bermeýärler. Bular bular absolýutno bermediler. Bular властьta boldugyça hiç kanaka ýagşy gün ýok bizlere. Hormatly watandaşlar. Рашид Мередов это ставленник Путина. Сердар Бердымухамедов хотел убрать его, но не смог. Он ставленник Путина. Я всю семью их не знаю, Мередовых. Я даже э, лично знал его брата, погибшего, который умер. Не погиб, умер который. Азат у него был брат. Мередов любит выпить. По лицу видно, бля. То, что он Merdan Badaýew. Merdan Badaýew bardy. Şolar bilen guda boldular bular. Merdan Badaýew bilen Raşid Meredow. Merdan Badaýew hem koronawirusda ýogaldy. Koronawirusda ýogaldy. Raşid Meredow meniň у меня брат старше есть же, meniň uly doganym от первого брака. Они двоюродные братья с Рашид Мередовым. Короче, его мама и моего брата мама, они родные сестры. А, смотри, э, его дети в Америке dogrumy hemmesi? Ýe, Türkmenistane. Üç sany gyzy bar Raşidiň, Şema, Mähri, Leýla. Üçüsi Türkmenistanda, ikisi durmuşa çykdy, biri okap ýör. Bir oglam Döwlet diýip Gyrgyzystanda ýaşaýar, Bişkekde. Bişkekde. On prorossiýskiý значит, dogrumy? Onuň Rossiýa. Rossiýanyň adamsy. Это считай, Niýazow wagtynda goýlan adam вместе с этими, dogrumy? Как там, вот эти были же, евреи. Ну, Жадан Храмов и Виктор Умнов. Жадан, Храмов. И он пережил Ниязову, пережил э, Гурбангулыны и сейчас уже zatda Serdaryň правлениесinde hem он его не смогли убрать, бля. Знаешь, влияние конкретное российское, bilseň bizlerde. Сейчас. Raşidiň ine öz jigisiniň ogly Raşide-de meňzeýändir. Ine Raşide meňzeýärmi şul oglan? Gözem gökdür görýäňizmi? Ýöne Raşidiň jigisiniň gözi gökdi-de Azat diýip ýogaldy. Nyýazki bolnisada hirurg bolup işleýärdi. Gowy adamdy görgüli bar ýöne kän içýärdi. Içikem öldüripdä şony. Karryýew diýip öň ministr bardy Türkmenistanda. Öň Karryýew diýip. Karaýewdimidimi ýa nämedi? Şonuň agtygy-da şo. Gazyň gazy tapan adam diýýär Türkmenistanda. Karoçi bular hemmesi aristokrat biri-biri bilen. Вот иногда слушай, блядь, men seniň zatlaryňy eşidemen-ä. То, что ты говоришь, да, вот içerdäki Alo. informasiýany, Hawa. это вообще, bilesem, içiňden geçer bara. Такой беспредел bara, такая. Бля, я не знаю, как это сказать, блин. Это просто страшная ситуация bar Türkmenistan içinde. Что они делают, блядь. Оказывается, bizlerde milliarderler bar eken. Seniň aýdyşyňa görä. Millioner emes, milliarderler, бля. Где борода? Нету бороды. Вырастет. Иншаллах. Будет борода. Pasport zat berse diýä, diňe ýurtda waýenniler galýa diýä. Galanlar hemme kişi çykyp gidýä diýä, eşitdiňmi? И это тоже второй фактор, понимаешь? Alo. Да. Hoş geldiň Durmuş. Salam aleýkim. Waleýkim essalam, hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Näl Talyp aga, Alşir aga, oňatmysyňyz? Gowy gowy Allaha şükür. Özüň näli dost, gowumy janyň sagmy? Aý bolýalaý. Saglykmy, ýagdaýlaryňyz oňatmy? Sag bol brat ýagşy. Işleriňiz Ýagşy elhamdülillah. Öz ýagdaýlaň gowumy? Aý bolýa işleriňiz ileri hä. Minnetdar dost minnetdar. Köp sag bol. Her zaman gören weli girmäne gorkyn bara dogrusyny aýdaýyn. Men öz adymdan giremok-a. Сделаем inşallah. Обязательно сделаем. Men sizlere bara bir küllükde bir zat berjek ha. Talyp aga. Haw. Bir küllükde Türkmenistandan bir zat berjek. Näme etseler etsin indi meni bara iki epläp götüne soksunlar. Özümem 55 ýaşymda. Eltip meni bara enesiniň amyna sokaýsylar mundan soňradam. Bolýar sögme gaýrat et ýöne haýyş edýän. Oglum hakda bir zat berjek hä bir üç günden soň. Serýozny zatmy? Gullukda bolup beren zatlar hemme zat. Gullukdamy? Bir gullukda Hawa hawa gullukda bolup beren zatlar. Bolýa bolýa. Meni çykar goýberiň agam köp bulaşmaýyn. Boldy boldy ýaşuly. Ataýew hoş geldiň. Ataýew N. Ataýew N. Buýur Ataýew. Boş bersene. Вот bilesenmi? Вот сегодня вот сижу, да, вот монтирую, да, wideolary, zatlary и прямой эфир э, эффективно zat, но, бля, он нерв пиздец alady, bilesem, честно. А видеоролик ты спокоен, понимаешь, и, и sen высказываешься и ставишь, да, да, есть начало и конец, а efirde efir, efir это конкретно bar. Он выматывает конкретно. Men вчера, э, вчера, блин, до 6 часов где-то, men, блядь, в других эфирах тоже. А ты sen к 6 часам заехал в те эфиры, бля. Бля, sen- И были те, кто гавкал, бля, но Nazar достойно ответleri bildik. Nazar Çüýrük barada bir zat aýdaýynmy? Karoçe, e, Nazar Çüýrügiň iki sany gyzy bar-da. Aha. Birem birä Şyhy Şäherliýewiň e, aýaly, beýlekisem e, Pişik diýip o zat bar. Myrat Pişikdimi nämedi şoň ady ýatdan çykdy. Myrat Pişikmi nämedimi şoň ady? E, i karoçe bul oglan söýüşýärdi ony gyzy bilen. Olam narhozda okaýardy. Nazaryň gyzy. Wepa Pişik oba. Wepa Pişik. Karoçe bul e, okuwyndan zadyndan çykarypdyrypdyr ony. Çyk diýip okamandyr, zat etmändir. Bir gün muny urupdyr-a bul. Urupdyr gyzyny. O zadam diýä Nazar çüýrükdi eli pyçakly diýä. Gurtlyň içinde eli pyçakly e, Enegülmi näme şoň aýalyň ady Enegül daýza edýän. Üçünji kursam отчисление etdi-de narhozda. Baryp gurtuň içine, nirde bul meýit zat diýip, prikин ищет. Wepa pişigi. Nazar çüýrük. E, brat, bu, bu, bu semeyka bar, Alişer. Aha. Я не знаю, как описать эту семейку. Э, наверное, даже в мультфильмах таких персонажей нету, брат, как они, бля. мы. А вот, э, вот Назар Чурик, да? Вообще, кто это такой? Что он, э, чем он занимается? В смысле, чем занимался? Брат, это клан их не называется чуйруками. Они сами, это, это клан такой у них. Чуйрюки. Чуйрюк, да, гнилые, понял? Ну да. Э, а вот эти э, Бердымухамедовlaram тоже çüýrüklerden ha? Häzir bir munçuk. Dogrumy? I'm on the live stream. I'm gonna call you back a little bit later, okay? I will show you, man. You see? Короче, хорошо, хорошо, узнаем. Я узнаю, иншаллах. Про Бердыева, про это и так далее. Да, короче, да, вот такая семейка, брат. Брат, про них olar hakda kitabam ýazsaň ýazybermeli. Про эту семью, брат, kitap ýazsaň ýazybermeli. Ne, bu Berdimuhamedowlaram тоже çüýrüklerden ha, dogrumy? Zaten их кто больше всего э, любит? Э, Geldi Käriz. Geldi Kärizow их любит. Пора. Он bizde sırrı. Wepa pişik, Wepa pişik Belaruside okaýardy. Отчисление bolup geldi i soň muny aldy-da i baýatdy. Женился на ней, потом поднялся. Nazaryň tohumy ol, Gurbangulyňky däl. Çüýrük tohum, Nazaryňky. Понял, Алишер? Wepa pişik приезжает с Беларуси, отчисление bolup. I baýa daro. А вот у нас э, кто еще, о, просто мне интересно, да, э, sen bildigiňi aýtsaň, да, сколько у нас этих э, долларов миллионеров и миллиардеров? Миллионеров не будем, миллиардеров. Milliarder это все его родственники, брат. Hajy, Şammy, Nazar Çüýrük. Представь, Nazar Çüýrük iki sany milliarder ogly bar. Şamyradam, Hajam milliarder. Özem milliarder-de. Diňe bir ýoluň özünden bir milliard dollar pul gazandy. Только с одной dorogi. Wo, wo, wo. E şu, şu awtoban e, Lebap, e, Aşgabat dogrumy? Hawa, diňe şo taýdan bir milliard dollar pul gazandy. Представляешь себе? Diňe şo taýdan zawodlary, zatlary, näçe pullary bar. On golodnyý pes bilýäňmi? Psy бывает, которые в старость dili zat sallanýar, a уже не могут gawkat bilýäňmi? Вот garry köpek, ýadan köpek. Вот такой он. On tirýegiň hasabynda ýaşaýar. Tirýek bolmasa on bilýäňmi, hiç zat edenok. Просыпается сразу. Gyjak çekýär i силу nabiraýt. Nazar Jöhi. A gde, a kana bile, öý, arkadagymyz giraýyny aýyrdy, ýok giraýyn ýobana w rot bile. Men şu вот это 2 milliard 300 e, zatda görkezediler da. По новостям передают, бля, 2 milliarda 300, блин, şo e, awtoban çekilýär, Ipek ýoly, bля, ýene näme. 2 milliarda 300. Men про это что-то снял, YouTube'da goýdum, и там э, один в комментарии написал, 10 километров вроде бы, да, 1 миллион в Америке diýip ýazdy. Знаешь, я не знаю, сколько там в Америке, но там 580, что ли, да, и goý 600 километр bolsun. Это столько, onça, так, это огромные деньги, о, 2 миллиарда 300, men, бля, могу пол Чаржоу снести, бля, сам такой Чаржоу могу, блядь, Алло, сделать, бля, сам. Salam aleýkum. Waleýkim essalam. Waleýkim salam. Hoş geldiň Batyr. Alo Talyp. How. Senem bir zat soraýyn ýöne. Meni diňle ýöne. Aýdyber, aýdyber. Eşidýäňmi Talyp? Diňle ýöne menem ýöne käbir oglanlaryň ýanyna gezýärdim, şonda eşidýärdim. Ýalanmy hakykatmy senden eşideýin diýende, sen Şammy bilen gezýärdiň diýip eşitdim. Gezýär diýende ine dost hökmünde diýende, Ýok, ýok, dost olar ýalan. hökmünde öň Şä bärdekä, ýa bir ýegenleri bilen gezýärdi diýýär, şondan köp zatlary bilýär diýip. Ýok, ýalan Men ýöne senden eşdeýin diýende. Ýok, ýa zat ýok. Hiç gezek oturyşykda zatda görünen ýokduň-a. Men gaýtam olar bilen uruşdym-ow dost Berkararda ýegeni bilen. Gyýbat ol. Men gaýtam uruşdym-ow. Hä, sebäbi ýöne meň Ýo, ýa. Ýo, meň özüm olar bilen oturyşdym welin, gara. Ýöne şu sen bärde, sen eýýäm aňyrda-da, men şonda eşdäýin, Talyp öň şo Şammy bilen, neme bilen gezýärdi zat, şondan köp zat bilýär diýip-laý, bilýäňmi? Ýok, dos, ine şu Dogrumy, telefon ýalanmy, bar-a, men senden eşdeýin diýdim. şu telefon bar-a, hemme zat şu taýdan gelýär Hawa, diňe. informasiýa. Aýdyp otyryn-a. Efirde diýen-ä, hemme informasiýalar şu telefonyň üstünden gelýär. Ha. Düşdüňmi? Ýok. Bol, ýok, men men olar bilen tananyma ýöne 2 ýyl boldy-la, kän bir däl welin. Men men onuň bilen gatnaşanym 2 ýyl boldy, şondan aýdýan-da. Sen gelmäkäň Talyp ondan öň biz bilen oturýardy zat diýip şolar ýaly. Ýok, ýok, olar ýa zat ýok. Men Şammydan eşdemok, Şammydan ýegenlerinden eşdemok, ýakyn oglanlaryndan eşitdim. Ýok, ýok, olar ýa zat ýok. Ýalan, ýalan gürrüňler olar. Ha, boldy düşnükli şondan da. Hawa, şolar ýaly. Biz biziň özümiz ne bärdäki nemelerde şo oturamyzda şolar ýaly ýöne bir neme şolar ýaly söz açyldylar. Men-ä ýöne ýamanlykda zatda däl welin men şonda zürledim-la şu talybam tüweleme. Şular ýaly köp zat bilýär zat diýdim ol olaram diýdi ýok oň ýegenleri bilen gezýärdi sen gelmäkäň ol öň gezýärdi şol şondan şo şo zatlary bilýär diýip. Men şondan diýip oturdym-la. Ýöne özüň görýärdiň ýa özüň görýärdiň a žiwoý. Hawa Aşgabatda Gürleşip görýärdiň. Käbirlerini görýärdim Aşgabatda ýaşamsoň näme. Ol zat edilýärdi, gidilýärdi. Aşgabadam kiçi şäher-dä. Hem po-lýubomu sataşylýar ol aňyrda bärde. Men görýärdim olary. Ha, dogry dogry. Ýola men-ä köplenç şu Şammy bilen sataşýardym ol şonda Şammyň özünden eşitmedim ýöne ýakyn häzirki ýakyn dost oglanlaryndan eşidip otyrdym-la. Eşidýän şondan diýdim-la. Ýok, ýok, ýok dost. Men gatnaşmadym. Allah gatnaşmadym. Batyr, Ha, boldy, bor onda. Bor onda Talyp jan, janyň sag. Janyň saglygy Talyp. Minnetdar sag bol köp köp. Kän ýok kän bir girip. Talyp bilen şolar Kän bir bilen girip bolan bolsa gürleşmek berlende bolanok bir welin ýöne ederdi. şondanam ähtiýat şondan senden bir eşdeýin diýdim-le. Hä sag bol. Minnetdar. Karoçi bilesämi, вот это надо просто понять. Eger-de sen ular bilen bolan bolsaň, sen bu gün bu ýerde nipşe ederdiň bizler bilen. Dogrumy? Hı? Смотри, я одну вещь скажу. Bu ýegenleriň zatlaryň dostlary, meselem, Hajyny alaly. Hajyň harakteristikasyny bereýin. Hajy для него, Hajy üçin namys diýlen zat ýok. Ol öz dostlarynyň aýallaryna göz gyzdyryp bilýän adam. Как можно с такими людьми дружить? Ну, у людей потребности к деньгам, значит, если с ними дружат, понимаешь? Да. Какие-то выгоды есть, бля. Не смотрят на это, значит. Вот, вот. Я тебе об, об этом и говорю. Его друзья переплюнули свою гордость, достоинство. Они ради материальной выгоды э, готовы жертвовать, блин, maşgalasy bilen, zady bilen. Я не знаю. Э, Şamman, Şamman bu günler Şewçenko metjidine barýar. Metjide zat edip, soňam gapdalynda kofeýnýa bar. Kofeýnde oturyp kofejek içen bolýar, zat eden bolýar. Brat, я обо всем знаю, где они делают, чем они занимаются, понимаешь? Я, я им за спину дышу, бля. Пусть, пусть bilesem halkymyzam bilsin, это, это хорошо, когда реально sen выходишь и говоришь, и bilesem столько просмотров alady и просто элементарно лайки, это говорит о том, что реально bilesem народ, он должен знать. Да, Лайк подтверждает того, что то, что halk недоволен. Да, 100%. Zat ýok-da ýani. Alternatiwa ýok bilýäňmi? Нету на самом деле альтернативы, поэтому единственный канал, aslynda я показываю ребятам TikTok kanalymy bärde oglanlara zatda. Her kim diýýär, "Eý, näçe prosmotryň, men podpisçik az" diýýär. Men eger-de adamlar gorkmadyk bolsady diýýän Türkmenistanda iň köp podpisçik mende bolardy. Prosta gorkýarlar, köpüsi podpiska daşyndan görýärler zat. Hatda TikTokda podpiskany görenoklar-a seniň podpisanydygyňy. Maňa nädip görsünler? Görüp bilmeýär-ä hökümet. Ýapyk-a wsё. Смотри, смотри, men elementarno, да, вот, sen вот когда efir закрываешь, да, сколько человек сидит, да, вот görkezedi, näçe adam girip çykany, сколько у тебя там? Где? Вот эфир когда закрываешь, потом ana zady beredi, analitikany beredi, сколько человек пришло, и kança pul atdy, kim atdy, вот это все показывает же, dogrumy? Да, но я не помню, брат, честно. Сколько? Вот вчера у меня 16 тысяч adam geldi, да? Maşallah. Представь себе. 16 тысяч adam geldi giden. И bilesem, большинство hazır на данный moment içine girmeden görüp oturan ene şu efiri. Desem. Hawa, hawa. Meselem, Dubaýda Maksat Gylyçyň toýy boldy. Daže şoň öýüne baryp, hajy içgili, içgili bolup, şoň aýalyna näme diýipdir bilýäňmi? Meň ikinjim boldy diýipdir. Görýäňmi, öz dostunyň aýalyna şeý diýip bilýä-de. Представляешь, brat? Biz ozabochenny, что ли? Öýlenenmi özi şo dalbaýobyň? Bar, bar, öýlenen, oglam bar ullakan. Gyzlaram bar, çagalaram bar. Kän o. Aý, adam bilýäňmi, brat, ýest nefis, nefis açlygy bar, garyn açlygy bar. Bularyň hem nebsem aç, hem garynam aç. Aý, brat, Nazar kakalary, Nazar idilli adam däl-ä, brat. S Ebu Bekirim dwaýom oni s odnoý dewuşkoý bile ýatyp turýardylar da o. Представляешь? Bir ezgidem edenoklar-a hiç zatdan. Знает, да, то, что, что ну, это как бы, вот это братья diýdiler, да, я не могу сейчас здесь сказать. Да, я знаю, Вот что, это, что за братья, да. Вот эти братья а, знают, да, то, что вот это треугольник barlygyny. Да, Бермудский треугольник, брат, 100%. A Maksat Gylçyk kim? Maksat Gylçyk Saparmyrat Türkmenbaşynyň lýotçigi bardy Muhammet diýip, şoň ogly. Kakasam şoň wagtynda gaçyp giden, pul ogurlap zat edip. Kakasy gelip bilenok şu wagtam Türkmenistana, ýöne ogly žit edýä. Şam meň dosty diňe özem. Wah. Näçe sany biznesi bar Türkmenistanda zatda. Keýp edip ýaşap ýörler. Kakasam rozyskda şoň. Понял? Сейчас, сейчас, э, смотри, Ýegenler vnutri Türkmenistan dogrumy şaz ular ne wyýezdnyý dogrumy? Da u них doroga zakryta no kak ya skazal nedawno Nazar Çüýrük ýurt daşyna gitdi Dubaýa men aýtdym altynjy gün gider diýip şo günem gitdi Dubaýa gitdi Nazar Çüýrük açdy Gurbanguly ýoluny näme üçin açdy häzir firma barlap aljakdyr Nazar Çüýrügem bolmaly däl firmada Sebäbi žertwa gerekdä. I sootvetstwенно Nazar Çüýrük žertwa bolmaýar. Ata ata podrýad ö Ata Puşkinem jogapkärçilik çekýär-dä bilemok. Ata podrýad bile. Eý toba. Ata podrýad bile. Ata Puşkin. E sen e, şo Nazar Çüriýe aýdyp oturantyň hä? E, Dubaýda biletsem arzan ris e, zada gostinsa girjek bolady karoçe. Hawa, E, Daže 2000 bir ýerde bir 2000 zat ýese tölemedi da. Hawa, daže şu wagtam bir dostlary bilen zatlar bilen daşary ýurda gitse indi öňküde edýäni milliarder iki sany ogly bar özem ýa ne znaýu ýego sostoýaniýe no on minimum millioner. Şo wagtam özi şody tölemän ýanyndaky dostlaryna töledip bilýä-de. I Abraý, abraý bilemler ýa nime özüne. Krahabor, krahabor, krahabor wyşşiý marki brat. Ondan daşarda. Ondan daşarda näme etýär bilýäňmi? Aý bolýaly. Ýa beş ne käbir zatlar utanýan aýtmanym, ne stoit pisat. Bolýa, proedem. Şolar bilen deňem Men primerno, Men men aýdyp, men primerno aýdyp bilerin düşündim. bular konkretno. Men bular barada köp zady bilýän, ýöne käbir zady dilim baranda utanýan aýtmana bilýäňmi? Eý diýerler, eý bular hakykatdan şol ýaly haramzadama käreý zat diýip adamlar. Nu, bilesem, bularda ni çesti, ni dostoýinstwo, понимаешь? Pul hakky nimeligini bilmediler. Düşünesem, Gurbanguly hem gidip, owa, surada düşük aýdady. Zatda, nimaly? Käbede gidedi, surada düşük aýdady, как будто namaz tam çitaýet on, bile. Poklonýa, это всё понты, bara. Otwečaýu. Klянусь. U prosto on svoýi ramki poterýal, bilesem nirden bilse bolady. Metjide barady ýa, otdelny bir özi kowýorda oturady. Ogly, neberesi i kalan hemmesi arkada. Molla, wklýuçaý molla naher arkada oturadylar. Oni tam ço-to çitaýut, oni, blýat, wot Çesno, wot et kowýor samolýotda oturadylar, dumuyut, bliže k Allahu şa, bliže, hemmesinden öň otursak, men bliže bolama. Dal, bile men söýünip oturmaýyn bara. Prosto bile jahil, jahiller bara. Men liçno Erdoganyň zadyny gördüm da, bir giden roliklaryny, blin on, bile daže namazda hem stroýu bile, wsya odinakowyý. Bu jamatyň içinde oturmaly bara, ponimaýeş, netu u nich etogo bile. Ну я не говорю то, что он тоже хороший, да, Эрдогана, но в любом случае, бля, он, он лучше понимает, бля, э, в религии, понимаешь, не понтуется, как они, бля. Aýşe Zahar, Näme meň namaza goýşum bardy diýip gürrüň etjek bolýarmy? Sen musulman däl agam. Ynanaý maňa. E вот это про дочку что знаешь, эй? Вот она сейчас э, тоже ее охотно уже э, задачка Продвигает, да? Барина. Во-во, сейчас ее тоже продвигают, раскачивают, короче, показывают. С экраном у тебя что-то. Э? Вау, что такое? Şu wagt gowumy? Все нормально. Göz degdi, brat. Кто-то плюнул ekran. Öyle. Da, şolar ýalak. Efirim hemme ýerden görýärler. Şu wagt WhatsApp-dan ýazyp otyrlar. Gülýäýmekim, kim, daže aşakdan ýazma. Ýokarda gülýär zat etýärler. Смотри, вот что ты думаешь о ней? Блин, сам забыл, сейчас я тебя что спросил, Талып. Я не знаю, я, я же сказал, Alişer eke, я думаю, что Atabaýewa Oguljahan mejlisiň başlygy edip goýarlarmyka diýip pikir edýän. Может вообще э, Гурбангулы хочет сам на покое, да, bilesem опять-таки дрифтовать там, atdan ýykylmaga tam, e, aýdym aýtmaga gitjek, gyzyny goýar diýip men düşünip otyrman, mejlis başlygy edip. Как ты думаешь? Или, или просто Сердар подвинься ma? Ýok, mejlisiň başlygy edip goýar. Birden bir zat bolaýan ýagdaýynda, ştoby özi soň prezident bolar ýalak. Özi wagtynda ol mejlisiň başlygyny tutup basdy. Öwezmi, Öwez agadymy şoňa familiýasy ady nämedi, nämedi şo? Да мен не знаю, их, их много içine сапог. Он ее как перчаток меняет, бля. Какая nime ya? Ты их знаешь, по фамилии tanysaň içine сапог. Men tanaman ara bile. Dobry Когда wieczór, ролик ребят. делаю, Salam чисто aleýkum. Öwezgeldi Ataýew, hawa. Waleýkim salam, eşidilýärmi normalny? Hawa, hawa. Ha, gowumy, ýagşymy? Hawa, Işler ýagşy. gowumy? Talyp efirleriňi görýän bir hepde on gün bäri, on bäş gün bäri. Malades. Aýtjak gepim ýok. Ýanyňdaky oglanyň ady ýalňyşmasam dost Alişermi adyň näme? Hawa, hawa. Да, Alişer gowumy ýa-da oňaçylykmy? Eyvallah brat. Alişer birazjyk gaty görme men mneniýamy aýdaýyn. Saňa bolýan ýöne efirlaňda birazjyk emosionalny seni wywodit etýärler ha. Sen emosionalny Получается. köp zatlara neme etme, sebäbi seň alyp barýan ýoluňam, Talybyň alyp barýan ýolam, ýene käbirlerimiziň alyp barýan ýolumyz dogry ýol, ýöne aramyzda kak nikak şakallar zatlar prisutstwt etýär, ondan gaçyp gutulma ýok. Ну, я такой, Milletparazçylyk брат. Hawa, milletparazçylyk etýärler, zat etýärler. Göwnüňe degjek bolýarlar, senem zawodit etýäň, şony etme, sen biderek nemeden çykarýarlar olar, rawnowesiýadan. Ну, э, иногда получается у них, а иногда нет, man. Э, я такой, чуть эмоциональный, понимаешь. Boldy, boldy. Ну, Meň bir soragym bar indi Talyba, saňa biram ýadyma düşenok. Ýene biri efire çykýardy. Gurbanmy, Nurymy, Nuragamy, Nurymy? Hawa, şol arada metjitde ýygnanalyň, metjide baryň. Şon ýaly zat. Talyp, men bar-a hiç kimiňkiligem däl diýsem-ä ýalňyşaryn. Men halkyň tarabynda, garyp, pahyr halkyň tarabynda, ýöne meň prosto soragym, почему вот обычный народ, скажем, 15-20 человек там собрались или 30 в мечети, что они скажут? Скажем, что они скажут? Свое мнение, и через 5 минут их заберут, да? Вот в чем прикол? Вот я вот это не пойму. Потому что больше 15-20 все равно не вышли бы. Правильно? Başga gerekde. Meselem häzir bilýäňmi näli o zat edýäs? Примерно, ну, podrazumеваем, да, как это все будет. Meselem häzir Aha. birden häzir spyşka turýar, 15 adam diýdiň-ä, 20 adam. Ol 20 adam ýene ýany 20 adam şeýdip adamlar jemlenip, уже hemmesi aýaklama. Sebäbi spyşka gerekde ýurduň içinde. Не, ладно, 40, скажем. Если всех этих 40 заберут, остальные там сразу умолкнут, потому что увидят, уже у народа лет 25-30 сердце схаванное, там никто не начнет. Если это начинать, если, скажем, ну, скажем, мечети, надо быть там среди них, а без этого обычно народ 5 минут дела их забрать. Не то чтобы среди них быть. Я лично men şu Türkmenistan aeroporta barsam men samolýodum Aşgabatda gonmajagam belli. Men alyp başga Нет, Ne в men Туркменистане ты, если это знаешь, самому близкому скажешь, через 5 минут, скорее всего, за тобой приедут. Потому что козел на козле там сидит. Поэтому нам- мы вычисляем людей. Ну, например, men arada video çekdim. Maňa jaň ediň diýdim. Ee, adam sany jemlen jemläli diýdim, zat diýdim. Meselem jaň etýänler bar. Ee, Az-azdan jaň etýärler. Belli adam sany ýetse inşallah hereket ederis hökman ederis. Ýöne edil şu wagt pakaştaki adam sany ýetenok erkek ýaly aýtýan. Ýöne inşallah öňümizdäki gurban baýramy bar. Biz öz etmeli işimizi ederis düşünýäňizmi? Biz hereket ederis biz durmaýas. Bu gün bolmasa ertir, ertir bolmasa birigün. Inşallah gowy bir zatlar bolar. Näme? Смотри, э, да, Näme э, zatlar давай, давай я, я тоже прокомментирую, да. Помнишь, э, именно men seň efirde oturanda, seniň efiriňde oturanda sizler вот это сказали, да? Men aýtdym, а главное, чтобы не разочаровались, ребятам aýtdym. Мой анализ aýtdym, ой, ближайшие aýtdym, о, пять лет, да, бля, ничего не будет. Ну, э, хочется, чтобы я ошибался, но, gara, суть ситуации şunaka. М, Народ э, не готов, он не хочет, понимаешь? Wagty ýok. Brat, Işde hemmesi. Düşünesenmi? Patrony izin bermedi köpüsiniň. hemme Şunaka kim situasiýa bizlerde. hemme kim bilýäňmi doýmalylar уже bilýäňmi? Doýarlar inşallah. Bu gün bolmasa ertir, ertir bolmasa birigün. Ýöne doýan adam kän. Просто Я ждут момента. извиняюсь, ребят, оборвалось. Все ждут момента, bilýäňmi? Это все bilýäňmi? Не сразу получается. Lenin al, al beýlekilerini al, ýani bilýäňmi? Olar hemmesi starались, starались, starались. Her kim bir zat etjek boldy. Şonuň üçin terpeniýe gerek. Mene terpeniýem bar, Allaha şükür. E, Maňa постоянно motiwasiýa berýän adamlar bar. Gaýrat ediň, goýmaň, zat etmäň diýip. Inşallah e, görüşürüz ýani elimiz geldigiçe soňa çenli näme etjek başga? Давай Понятно. ben сразу а- одну, а, bitte комментария jogap berin. Э, Дело не в народе, уебок ты Отвечаю, о, также уебок, да. Э, Во-первых, bizler halk etmese, bizler diýende это народ, да? Halk etmese, в в ком делаете içine сапог? В ком? В чем? Eger-de doýan bolsaň надо же говорить, dogrumy? Eger-de doýan bolsaň надо же, бля, бороться. Я, никто не призывает, блядь, вилы лопаты брать, ребята. У вас просто вам говорят, боритесь за свое, за свое будущее, за будущее своих детей, блин. Понимаете? Чем мне, что ли, делать или, блин? Алишер, я, это... В сторонке, блядь, я блогер. Я, э, bilemen, о чем я говорю, понимаете? Знаешь, тут какое идет? Моя хата с краю. Каждый живет, знаешь, моя хата с краю. И потом, когда больше миллиона народа, молодые, скажем, сильные, да, когда за границей, внутри что, одни старики и одни, которые Дети. под этой политикой. Сложно, это очень сложно, это, знаешь, организованно надо делать, организованно. А когда ты организованно делаешь, тебя все равно или вычислят, потому что у них деньги, без денег никак. Надо собрать своих, скажем, ну как минимум там партию создать. По этой партии там набрать ребят. Честными путями там, я извиняюсь за выражение, да хуй когда чего можно добиться. Честным Не путем. надо, брат, не материть, пожалуйста. Люди, женщины. Аймурат, смотри. Аймурат, я сам сразу свою позицию скажу, братан. Вот честно, да? Э, чтобы было все понятно. Я в Турции нахожусь. Düşünýäňmi. И э, я ни к чему не могу призывать. Я не буду этого делать. Понимаешь? Вот она моя позиция, братан. Талыбу уважаю как братишку. Нуры тоже. Дусю тоже. Всех уважаю. Но у меня есть свой взгляд на это, понимаешь? И э, sen вот это говоришь же, ну, до каких пор будете, будем вот это терпеть? Вот эту наглость, понимаешь, вот это, вот этот беспредел, бля, вот это унижение туркменского народа. Последний случай Такого в России... унижения еще в смотри, истории, наверное, не было у туркменского Не было. народа. В истории, наверное. Тысячу, смотри, больше Даже монголы, когда монголы нападали, сражались, умирали, да, но сражались. Но так, не сражаясь, умирать, свое отдавать, это самый низкий уровень. Смотри, запиши э, zatda Turkmen Voice Он вчера расследование сделал, да, он э, задает про наших э, полтора тысячи э, студентов в России, как их в, отчислили. Dört ýarym million, сука, заработали, понимаешь? Приглашение, да. По 3000, бля, с каждого, бля, студента брали. Это баксами, я говорю. 4,5 миллиона. Сколько их там, знаешь, просто отчисления berdiler. Понимаешь? И наш, вот этот, сука, народный, бля, я, men häzir sögüp oturmaýyn, я в гостях, да? Вот этот наш э, Гурбангулы, что он сделал? Просто ничто не сделал, понимаешь? Так унизили наших. Bilýäňmi, просто дискриминируют etdiler, бля. На национальной почве, нахуй, türkmenligi учим, понимаешь? Не это ли унижение içine сапог? Нет, блядь, молчат нахуй. Кто про это говорит? Кто их защищает? Кто сегодня про это, бля, вообще пишет, ара? Кроме вот там нескольких людей, включая нас içine сапог. Ладно, смотри, вот все вы говорите, да, каждый раз, демократия, демократия. А вот вы уверены, что вообще демократия существует? Я считаю... Ёпма, создать надо его, братан. Я, вот смотри, брат, вот сейчас вот dünýäde bolup geçýän wakalara seretýäň da. Aha, ana men şony aýtýan. O dünýäde bolup geçen zatlara seredýäň welin adalatsyzlyklara zatlary görýäň. Ýöne meniň bir görýän zadym bar. Hiç bir ýurduň häkimiýeti, ine şul ösen siwilizowanyý ýurtlaryň hiç bir e, häkimiýeti öz halkyny biziňki ýaly gynanokmyka diýip pikir edýän. Daže iň bärkisi diýjek bolýan zadym, ýaňy pasport meselesine geldik-de. Pasport diýilýän zat näme? Her bir adama položny zat dar ony ol talap edip almaly däl. Hökümediň bize bermeli zady şol mejbur ony bermeli, bermeli. Daže şonam biz umyt umyt edip bilýäňmi bir hili bir munçuk dost gaýrat et. Bir hili umyt edip bilýäňmi garaşyp şolardan pasport aljak bolup hamala bilýäňmi şu pasportdan berseler sag bolsun aýdarys, zar ederis bilýäňmi? Uly iş bitiren ýalak-da, pasport berseň uly iş bitiren ýaly Arada görýär pahyr. arada 250 dollar-da okuwyň puly 300-i galdyrypdyr-da indi Serdar Berdimuhamedow gol çekipdir. 300 dollar etdir talyplara. O barada-da wideo çekildi aýdyldy şol kösenip ýören talyplar zatlar bar diýip. Olaram haýyş etdiler wideo çek diýip etdik o barada-da. 50 dollarjyk galdyrypdyr welin halkymyz görgüli nädip begenip ýör-ow. Eý, şeýle bir begenýär-ow, eý, agam diýip, galdyrypdyr 300 dollar zat diýip. Biziň halkymyz gaty sada adamlar-ow, kiçijek zatlara begenip bilýän adamlar. Ýogsam konwertasiýa diýlen zat däl. 300 300 däl 3000 hem etmeli olar problemasyz. Düşünýäňmi? Ýöne konwertasiýa diýlen zat o lýuboý ýurtda haýsy bir bank sistemasy как положено işleýär. Olarda hemmesinde konwertasiýa hiç hili problemasyz işläp dur. Ýöne bizde Talyp, problem. sen bara gaty dogry aýtýaňda ýöne şo köp zatlary polny neme bilen aýdyp bolnokda primoý efirde oturanyň üçin bara doly köp zatlary aýdyp bolnok. Asly konwertasiýa ýa-da daže 1000 dollardan edende-de adamlaň aýdagyna gara prosto bidalaga narod отстанет от него да и вообще не будет хоть ты правь этим там Türkmenistanom 100 лет narod niço ne будет govorit adamlaň aýlygy 1000 dollar bolsa normalny girip çyksa öz öýünde arkaýyn ýaşasa Этот türkmenskiý narod iň sabyrly halklaryň biri bolaýmasa 100 ýyllam degjek zady ýok. No počemu ne deluýt это? Potamu şto halkyň özi şoňa rugsat berýär. Halkyň özi rugsat berýär. Pažalusta diýýär sen konwertasiýany ýatyr, aýlygy peselt, näme etseň et biz çydaýas. Net öýümizi satarys, 3000 dollar, 5000 dollar karz alarys, migrasiýa bereris, gideris. Wsё, ne нужные Ne soglaşaýşsa, wsё, da, idi pizduý otsuda. Izwini za wyraženiýe. Daşary ýurda gitýärler, her kim işleýär, öýüne pul ugratýar, wsё, tam ostayutsa odni bidalagi. Odni bidalagi. Brat, Şoň üçin esasy etmeli salowmaleýkimler. zatlar, Aleýkumsalam. bir plan düzmeli. Bez plana, wot prosto smotri, w Gowmy efire gowy общаться, türkmen можем tanadyňa год talyp meni. общаться, можем два общаться, можем три общаться. Надо, должен быть план, и по этому плану надо действовать. По-другому никак. Aýmyrat men saňa bir soragym bar Boldy brat. talyp. Э, Talyp bir Давайте, muçuk. ребята, Bir э, muçuk. bir Gezekleşip minut, gürleşeli. Каков, Gezekli Bir muçuk. gezekli. Каков, Boldy bir talyp bir sekund. muçuk. Давай şu, Şuň мужик, soragyna jogap berjek. Soragyna bir muçuk talyp. подожди, Haýyş bir muçuk. подожди. Brat haýyş edip ber şoňa E, haýyş Позвольте edip ему ber. сказать, да, всё-таки. Haýyş edip ber talyp. Aýdyber aýdyber. Seret, Aýmyrat, Türkmen. Da, Sen da, diňleýän. Rossiýadamy özüň şu wagt? Brat, özüň Oras. Türkmenistanda dogrymy? Aý, может, Türkmenistanda Rossiýada dogrymy? diňleýän. Ýok, bolýa, men aýtjak, menem Rossiýada, brat. Menem Rossiýada-da. Meň aýtjak bolýan zadym, karoçi meň sen karoçi orsça aýtdyň-da, ha, düşünýäňmi? Soň men prosto many çykardym, men doly diňläp ýetişmedim, ýokary çek diýip ýazdym, ýazdym, kän diňläp ýetişmedim-de. Meň aýtjak bolan türkmençe ýaňkyňy aýdyp ber, brat, men otwediňe jogap berjek. Karoçim, men bir zady bilýän, häzir seret biziň gaçgak türkmen halkymyz şu ýerde köp. Bilýäňmi, neçe müňler bar. Men dogry, men men öz ýurdumy ýamanlap aýdamok, talyp bilýändir. Meni tanaýandyr talyp. Men Düşündim, diýjek düşündim doly bolýan aýdyber. zadym, häzir Aha. dokument çykdy diýýär şu ýerde. Hawa, dokument çykdy diýýär şu ýerde. Oglanlar gitjekler kän, näçe müňläp. Düzedip berýän bolsa, wizasy dolan, näçe ýyldan geçip gören, ýenesi. Meň diýjek bolýan zadym, şol düzelýärmi indi sen Rossiýada bolup ýörseň, şony bir kyn bolmasaň maglumat berip ber Maňa türkmen dam bir oglanlary üçin. bersene soň. Şolar gitjekler bar, 30 müň, 20 müň, 40 müň çykarjak diýýärler, eşitýärler ondan mundan edil men-ä dogrymy aýtsam prosto şolara bolsun diýip saňa ýüzlenýän ýaňy orsça aýtdyň şeýle men diňledim Düşündim, şo düşündim. manyda aýtdymykaň diýdim-de men Gaçgak galyp, aşakdan çek indi zat diýdim-de. 60 müň, 70 müň berip indi düzetjek bolýaňyz dogrymy 30-njy aprele çenli? Ýok, Dogry ol 70 müň pul çykanok, o taýda 70 müň pul çykmaýar bärde, 70 müň pul çykmaýar. Näçe 70 müň pul çykanda-da çykmaýar gaçyp otada. galan bolsaňyz, söz almak Türkmenistana baraňyzda Aýmyrat. Diňleýän, diňleýän. Men saňa bir sorag berjek ha. Men Men indi bar. şu wagt dos oglana bir muçuk jogap bereýin ha. Şo gaçyp galan bolsaň, Türkmenistana baraňda, söz almak, skoree wsego problemaň bolar, men bilmedim ýöne. Galanyny. Her kim gezekli-gezekli gürleşsin, ýogsam efir Talyp. Bot ber bratişka. Bir muçuk. Hawa, Talyp bir muçuk. Durmuş, durmuş bir muçuk agam, brat. Tamam, Karoçim bir tamam. muçuk duruň, bir muçuň bilen düşünişip alaýyn. U тебя есть слово. Seret, meň aýtjak bolýan zadym Türkmenistana olar bir biziň türkmenlerimiz, biziň türkmenlerimiz Türkmenistana baransoňlar 52 deport edibersinler. Kaýyl oňa. Aha. Düşündirip bildimmi? Her kim hojalygy üçin geldi bäri işlemäne. Ha, düşündim, düşündim indi. Dogrumy? Hawa. Indi men saňa ýaňky diýen zadyňa sorag jogap berseň boldy meň. Düşündiňmi? Men seň orsça aýdan zadyňa saňa otwedini berdim, sen maňa şoňa sorag beriberseň boldy. Başga zat gerek emes. Başga zat gerek däl, Talyp. Neme? Aýmyrat. Dost, Türkmençe. düşünmedim, sen maňa otwet berdiňmi ýa sorag berdiňmi? Wopros ili otwet? Men şoňa düşünmedim. Sorag berdim, ýaňky seň orsça, orsça. Hawa, ortça, ortça sen aýtdyň-a ýaňy, ortça aýtdyň-a. Ýo men köp zat Men aýtmaýyn şony şoň. diňledim-de, men saňa Aha. şony türkmençe aýdyp otyryn. Hä, boldy indi Şony men korotko şu ýasna. dokumentliler etse bolarmy, bolmazmy? Talyp men bar-a oglanlar. Bagyşla, indem dokument diýýär. Men dokumentler etse bolýa, ol aňardan Rossiýadan çykaňyzda bolmanam arassa dokumentli çyksaňyz Türkmenistana baraňyzda problemaňyz bolmaz. Ýöne men seň diýjek bolan zadyň sutyna düşünmedim. Men hiç ýere alybilmedim. Deport goýarlarmy, goýmazlarmy, şony diýjek bolýaňmy ýa başga zat diýjek bolýaňmy? Ýok. Ýok, ony diýmedim. Seret, karoçim, sen ýaňy orsçalap diýdiň-ä, dogrumy? Men orsçalap üç-dört sany temany aldym-a, orsçalap üç-dört sany. Diýip, aýtdyň, dämi sen? Aha. Indi biziň bolýa hoý bolýa oňa düşünmediň diýerler men anyk düşündirip bereýin da seret şeýle anyk düşündirip bereýin. Näme üçin beýleki döwletleriň prezidentleri belli bir döwletleriň döwletleriň prezidentleri gol çekip otyr şu wagt şu ýaňky gaçgaklar üçin ýeneler üçin. Näme üçin biziň arkadagymyz Arkadagymyz, dogrumy biziň ýolbaşçymyz? Näme üçin biziň gaçaklarymyz üçin ýol goýmady? Biziň ýol goýmady. Mysal üçin men ýaman dawa aýtdym. Men TikTokda görüp otyryn. Bolýa men düşündirjek saňa. Diňläp otyryn men diýjek bolýan zadym. Men düşündim indi men düşündim sen diýjek bolýan düşündim. Men düşündim. Talyp häzir düşündirer ýöne menem düşündireýin. Diňlemediň da prosta hem ol zapis edip oturan bardyr. Men ýo men uje zapis edip oturan bardyr ýenedir men yzyny diňläp sen hat berdim merak. Seň berjek bolýan soragyňy men uje polny düşündim. Talybam aýdar häzir. Men çalaja ýalňyşdym talyp düzeldip goýberer. Biziň ýolbaşçylarymyz Türkmende şunýana gaçgak galdy ýa şular daşary ýurda gidip işleýä zat diýmek üçin seň halkyň bedny stranlaň spisagyna girmeli biziň halkymyz baý ýurtlaň spisagyna girýär biziň WWP-miz meselem 96 milliard bolsa 100 milliard dollar bolsa Şony halka böleňde hemmesi işleýän halka näme üçin biziň halkymyz 7 million diýip aýtýar aslynda 7 million däl 3 ýarymmy 4 millionmy ýöne şony 7 million 3 million adam işleýär diýýär 3 million adam işleýän bolsa şolaryň aýlyklary 800 900 dollardan diýýär wsё hwataýet prosto diýýär olar 5-10 sany nedowolny gidenler Ana şolar gürleýär diýýär. Görýäňmi? Bäş-on sany nedowolny. No dünýä bilende-de demokratiýa-da ýok, zadam ýok. Dünýä bilýärem-dä ine Rossiýada. Näçe ýüz müň sany gezip ýörüs. Bilýärler-ä. No im это ne wolnuet. Seret häzir. Это ne wolnuet. Olar bölüşip durlar puly. Puly bölüşýärler, wsё. Seret, häzir bir munçuk size bir zat öwretjek. Internet. Bir munçuk talypdan Aýmyrat. Aýmyrat, men sana bir zat aýdaýyn, o diýen tatka men jogap berip bilmediň-ä, jogap bermediň. Karoçi, men diýjek bolam, dogowor näme üçin baglaşyp bolanok, häzir na kartoçka berip otyr diýä. Men şeýle saňa gürrüň bereýin. Aýmyrat sen Moskwada bolsaň, menem Moskwada, agam meniň dokumentim aldy. Men şu dokument üçin Türkmenistan maňa azar bermesin diýip, tolko gatnadym. Bilýäňmi tolko gatnadym-da. Şeýle bir pullar çykdy, üç aýdan gatnadym ynanýaňmy? Ýöne men diýjek Iskusstwennä bolýan çykardylýar şo pullar, dogowor sen näme üçin kullanmadyň ýaly. Talyp men şuňa esgerler barada bir sorag Ýok, ol berjekdim. ýok pul Soň arkaýyn çykdy, liçka ýaz men saňa düşündiräýin, men Ýok. düşündim ýöne şu wagt prosta Serediň. nemede oturman. Do Ýaňky aýlyk Talyp barada ýene bir aýtdy. Ýa sorag men bar. liçka adama, Bolýar. liçka adama. Bir munçuk gaýrat ediň. Ha, liçka adama ýazmaýan men hiç wagt. Bir munt seret. Ine şu wagt Immigration Union-da şu saýtda zat tapdym. Türkmenistanda bir adamyň aýlygy ortaça 690 dollar diýýär. Wot widiş. Seret. Što это 690 dollar. 690 dollar näçe pul bolýar manada bölüp? Nirde, nirde, Talyp nirde? Görýäňizmi, bular daže bar statistikany berýärler ýurt daşynda, ine biziň ýurdumyzda pylança dollar aýlyk berýär. Daže berýän statistikalaram ýalan bularyň. Hemme zady ýalan. Ýurtda bir dollar 20 manat bolýan bolsa, erde 600 600 dollar adamlar aýlyk alan bolsady şu wagt menem daže gaýtmazdym Türkmenistandan, ýaşardym. Ýani Türkmenistanda şolar ýalak ýagdaý bar bolsady. Aýmyrat. Ýüklenip bolsady adamlar hiç kim gaýtmazdy, hiç kim çagalarynam taşlap gaýtmazdy. Berýän statistikalary ýalan. Hemme zady ýalan bularyň, düşünýäňmi? Hemme kim bilýär ýurt daşynda biziň ýurdumyzdaky näle diktaturaň badygyny, bütin hemme kim awtokratiýaň badygyny, adam hak we hukuklaryň bozulýanyny hemme kim bilip otyr. Ýöne bularyň diýen zadyna serediň, eger-de halkyňyz yrza bolsady ýaşaýşy bilen, biz näme üçin size goşulaly diýýär. Dogry dälmi? Biziň ýurdumyz bar. Hawa, biziň ýurdumyz. Hiç kime-de gerek däl o bizden başga, men size aýdaýyn. Biziň öz halkymyzdan başga hiç kime gerek däl, düşünýäňizmi? We biziň halkymyz Talyp, gaçmaly. Talyp bir minut agam. Talyp bir minut diňläň. Oň öň bir. Öň özem aýdypdym-a, sen biziň halkymyz üçin agam beýdip oturyň peýdasy ýok, çykmaýar hiçsi agam. Aý dos, Dogry, dogry çykar aýdaýyn agam, çykmaz senem ene-ataň şo Türkmenistanda zyýany ýok. agam. Çykar çykmaz peýdam degýämi boldy-da dos, men halkym üçin etjek şul işleri inşallah wagty gelende çykarsy gelse Wah çykar düşünýän, çykmasa sen onda prosta çykmasa. aýtjak bolýan zadym bir tiktok diýlen zada müň sany adam gelýär, müň sany adam gelýär agam, müňlerçenem kän adamlar gelýär. Ýöne prosta men saňa öňem aýdýan talyp. Biziň halkymyz bar ha, mysal üçin Türkmenistanda näçe aýlyk barsa şoňa görä kanagat edip oturybilýän adamlar. Onsoň häzir diýjek bolýan zadym edil menem dogrymy aýdaýyn häzir çykaly ýur Türkmenistanyň öňüne halkyň öňüne diýsem çykan güne-de saňa çykjak ýok talyp. Men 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 öňem dos aýtdym ha, seret men düzemelemde-de her men kimiň giremde edýän aýtdym işi saňa. özüne. Allah Tagala Talyp meniň edýän aýt amalym aýt dos. üçin meniň edýän işlerim üçin Maňa ejrim berer, düşýäňmi? Men çykar çykmaz işi ýok. Zato meniň peýda barmy, tolk barmy boldy. Galan zatlary özüm bilerin dost. Sag bol maslahatyň. Häzir men jogap jogap bereýin kyn görmeseňiz ýigitler. Ne peýda peýda ýok diýýär-de. A şto tagda peýda ýok diýip her kim onda oturyp berilýän zada kaýyl bolup onda şeýdip 50 ýyllar 100 ýyllar geçip hiç kim kelle galdyrmaly däl. Biz iň bärkisi Lýuboý milleti alaňda-da şolar kelle galdyrýar. Türkmen milleti ol hakyky woýenstwenny urşujy milletleň, köne milletleň biri. Bu türkmen milleti gul bolup ýaşandan, gul bolup ýaşandan ölenini gowy görýär. Lýuboý rewolýusiýany Hatda alyň. bu Lýuboý Hatda bu gul rewolýusiýa. etme türkmeni, gul etme. Sen Gitjekler diýýäň gitsin, ol, geljekler Aýmyrat, gelsin. Aýmyrat, sen diýýäň ony. Aýmyrat, sen diýýäň ony häzir, hä, mysal üçin. Seret, Wagtynda gidip gelseň, wagtynda gidip gelseň, hä, Türkmenistana Aha. wagtynda gidip gelseň, Türkmenistan hiç hili degenok seni. Dogrymy men gatnap gördüm, brat. Dogrymy hiç kim degenok seni, hä? Dogrymy Men her kim ýagdaýy Türkmenistandan bar ýürek gatlama, et. meňem ýagdaýym ýok. Ey, bir Indi sekund wagtynda gidip Meňem gelseň onda ýagdaýym ýok, 5 bilýäňmi 5 gatnap million halk diňe gatnap. daşary ýurtda Aýmyrat, işläp gidip gelip durmalymy onda 5 million брат, halk. Gazyň одну satylýan секунду, puly. Aýmyrat. Дай мне, дай мне сказать. Все, все, Какой, скажи, братан. братан? Nime şäp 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 desene bratan maňa gara. Haçanaça oturamyz? Bizerem ýapaly efiri wsýo bile owa. Bu traka gitsin menem owa kurýer kurýerçiligime edinmi? Ýa men bir zada düşünem ýok. Da bilýopmyz bize çykan ýolumyz. Öli bilemiz, koneçno öli bilemiz. Öldüribilediler это odnoznaçno bratan. No bilesenmi nime üçin şunaka situasiýa bize Как бы bilesem pod pritselom. Потому что sen ýok kokos. Düşünesem Aýmyrat ýok. Imенно şunda çykyp, bля bratan sen ne praw da bilen ýok, понимаешь? Kokoş. Haçanda ýüzlerce, miňlerce adam, bля ребята вы не правы dese, ene şu Berdimuhamedowlara. Ynan maňa bilesenmi, bizlere ugroza bolmady, hiç birimize bolmady. Потому что bizler bля bilemiz bля куда вышли. Понимаешь? Ну, az-maz cesaret gerek kokos. Do kakih porov bля rakom ýaşamaly, ty mne wot eto skaži. Lýuboý rewolýusiýany alyň, lýuboý rewolýusiýany alyň, soňuna çenli dirän, halk soňuna çenli çydan. Lýuboý rewolýusiýa bolanda serediň prosta daže bar, halk Özem soňuna çenli lýuboý lýuboý rewolýusiýanam mydama ýaşlar etýändir. Ýaşlar, ambisiýaly ýaşlar etýär. Ýaşlar görýär. Železnyý zanawes gaýtdymy, daşary ýurda çykdy, gördi, Türkiýe, Rossiýa, Ýewropa. Oni widyat, oni potom domoý priýežžaýut, goworýat, Et şto takoýe? Näme üçin ne men 50 dollar bärde aýlyk i to sen 2000, müň ýarym dollar berip işe girmeli, gde 50 dollar aýlyk. Oňam ýarsyny oňa muňa tutup galýalar. Eto prosto goworýat, na kartoşku hwataýet, na luk hwataýet, wsё tada, a zawtrşnim ne dumay, tolko şto te požrать. Ostalnom ne dumay. Ostalnom ne Смотри, dumay, kuda я milliardy uletaýut. просто самую концовку хочу тебе вот спросить. Şu be bile estafeta koýup gidemizmi beçelerimize? He? Ine ine şu situasiýany beçelerimize koýup gidemizmi? Men oglum ine şu saňa meniň bile gelejegi oňary bildiğim şu me suka Tursiýa git bile. Pokoleniýe bile ösü gelip oturan. On 20 ýyldyr gelip ýörepmiz Tursiýa, Rossiýa gidip ýörepmiz bile. Beçelerini adamlar 7 ýaşynda koýup 21 ýaşynda wstreçat edip ýörepler. E soň Поэтому bile bu ýan правильно говорит gaýtsyn da, Alişer. sen понимаешь, эстафета мы оставляем, бля, как трусы оставляем вот это Это, все своим это детям. еще, знаешь, Алишер, если даже создать, знаешь, Konkretny plan. Karoçim Talyp, После этого paka plana paka еще oraga gutarda Talyp. Bir Allah muçuk kabul gürläp etsin bolsun da karoçi. gaýrat et şol soňuna çenli Karoçim aýt. häzir bara men bir mut Kakoş. sözüm bölen häzir Kakoş oturjak on sözüni Talyp bölme girýär häzir gaýrat men et Kakoş. karoçim birazjyk swýaz ýitip otyrda. Eşdilýärmi Я sesim? говорю, вот сейчас тут, да, да, bir muçuk dotun men bir pikirimi aýdaýyn, gaty kyn görmeseň. Şu ýerde bizi diňläp oturan milli howpsuzlygyň işgärleri hem bardyr, polisiýanyň işgärleri hem bardyr. Olar türkmen däl ýalak özüni alyp barýar bilýäňmi? Öz türkmen halkyny bäş welaýatdaky türkmen halkyny diňe unižat edip, özleri türkmen däl ýalak. Ertir siziň hem çagalaryňyz şo taýda ýaşamaly ýa olaň çagalary başga milletmikä men düşünip bilemok. Şondan soňam biz planymyzy düzüp, Özümiz polny ine şu plan düzüldimi, şo plan boýunça ýöremeseň, hiç bir zadyň başyna baryp bolanok. Daže şondan soň by müjadele diýilýär türkçe, türkmençe ýadyma düşenok. Şu plan boýunça on ýyllap azyndan intek on ýyllap edilýär. Bu bu zatlar ýöne-möne bir ýylda, iki ýylda bitjek zat ýok. Ýöne on ýyllam etmesek, sen girmeseň, men girmesem, hijimiz etmesek, wsё уже Это знаешь, через гены проходят. Потом уже человек, наши дети, наши внуки, они уже подумают, все, это как должно быть. По-другому думать даже нельзя. Agamyrat, men saňa Tagtabazarda bolan bir şeý aýtjak. Özüm bar-a, 25 ýyl woýennyda işledim, Tagtabazardanam pensiýa çykyp gaýtdym. Men saňa dogry zat aýdaýyn-da. Tagtabazardaky soldatlaryň iýen zadyny görseň, agam, men saňa aýdaýyn, o adam-a adam, bir sany liliputyň öňüne çykarsaňam biziň soldatlaryň bir zady ýok, güýji ýok, adam soldatlarda üstün ýok, ýaşamana zady ýok, ýaşulynyň habary barmy, o zatlardanam habarym ýok, köpüsi özüni atýar, köpüsi öz elini kesip otyr, köpüsi bolnisa gidip otyr, olardan hiç birisiniň habarym ýok. Men entek talyba bar-a, Bularyň suratlaryny entek goýberjek, men çykyp gaýtdym, pensiýa çykyp gaýtdym o ýerden. Komandirçasyňam, hemmesiniňem bar-a, men suratyny goýberjek entek Türkmenistanda näme bolýar esgerleriň arasynda, olary bir görüň. Ondan soň sizler gepläňler. Men Ýöne şu wagtlar seň aýdanyň dogry. Orslarda Hä, ýene bir bir söz bar. munçuk. Ne bylo by sçastýa, da nesçastýa Hä, pomoglo bir diýip. munçuk. Hä, şu aşakdaky bar-a, usanýan. Kimem bolsa kimiň podpisçigini agzyňa bererin diýip aýt şoňa men Sögme, ol nädip sögme, maňa sögme, ýazmasyn sögme, talyp Kakoş. aşakdaky ýazýan Sögme, oko aşakdakylara ýazana üns nomerler. berme. Ýazana üns berme diýýän. Sögme ýene bir gezek sögseň aýyrjak. Serediň bir zat aýtjak. Gulluk diýdiň welin aga men bir zat aýdaýyn. Men 2010-njy ýylda Tagtabazarda gulluk etdim. Men bara Allaha and içýän, çasa geldim-ä Tagtabazardaka. Men seni tanap otyryn Talyp. Men Meni o ta wagtlar bara, şo wagtlar men okuw gutaryp baran wagtlarymdy. Men seni tanap otyryn. Hawa. Eý, ynanaýyň därow, şunça buhanka berýärdiler-de esgerlere. Kazarmaň içi gyşda bara sowukdan Buşlatly, kiçilli, üstüm odýally ýatýardylar-ow. Eý, men agzym açyk galdy-ow, haramzadalar şeýle bir ogurlap, ýumrup ýatyr hemme zady. Esgerler bar-a görgüli, welaýatlardan, Daşoguzdan zatdan gelen oglanlar gör, eşek ýaly işledýärdiler. Elleri ýara bolup, eý, men-ä bar-a şeýle bir nebsim agrady-ow. Bul haramzadalar, o wagtlaram biziň goňşymyz bardy, polkownik Begjanow, naçalnik razwedkaň başlygydy, görgüli ýogaldy. Bir jaň etdim welin, çasy göräý-dä, hemme zadyny düzetdiler-ow. Esgerler bor-a, doga edýärdiler-ow meň üçin-ow. Allah bar-ow, hemme zady düzetdiler-ow çasy-ow. Kazarma-da gowy boldy, naharlaram gowy boldy, palowam berdiler, arpyzam, tuşonka, ýok zatlar çykyp ugrady-ow. Allah şaýady-ow, oglanlar bar-a, Sen ne Allah ugratdy-ow bize diýýär-ow. Prosto men size aýdyp otyryn-ow. Şolar ýaly boldy-ow. Aglaýardylar-ow esgerler-ow açlykdan-ow, açlyk bardy-ow gullukda-ow, açlyk. Tagtabazarda gazam ýok, zadam ýok, takoý kösençlik bardy-ow. Eý, men-ä bar-a Şu taýy Tagtabazara düşemde men üç aýlap depressiýada gezdim-ow. Elim ýaly alakalar bardy-ow, şeýle alakalar gezýärdi-ow. Eý, men diýýän, nirä düşdüm-eý? Bir asyr yza galýar aňaryň ýaşaýşy-laý. Hiç hili kommunikasiýa ýok, zat ýok. Bor talyp, karoçi bara talyp bir mudam seret Alla emaýet hemmäňize janyňyz sag bolsun karoçim görjegiňiz gowy bolsun ýöne opço meň aýtjak bolýan zadym men ýurdy ýamanlap aýdamok ýöne şu ýerde-de oglanlar kösenip ýörme şony aýtjak bolýanda Bol men Aý başga dost, zat aýtjak ýurdy bolamok. bizem hiç Aýtjak kim ýurdy aşakdaky ýamanlanok. ýazýanlarda Şu men ýurdy podpisat ýamanlamak etdim. pozisiýaňy goýaýyň-da gaýrat ediň. Ýurdy hiç kim ýamanlanok dost. Ýurt biziň mukaddesimizdir, watanymyzdyr, topragymyzdyr biziň ýani janymyz gurban ýurdumyz üçin. Ýöne hol haramzadalar bar ýurdy gemirip ýörenler. Şolar bilen göreşip dur her kimem şu taýda. Her kimiňem. Hak we hukugy iýip otyrlar, şoň üçin görüşýär bärde, düşýäňmi? Hiç kim ýurt ýamanlanok agam. Wala ýurt başga, hökümet başga, şo pozisiýany bir çalşaýyň da indi şo bir zatlar aýtýaňyz welin aýdyp aýdyp ullakan adamlar wrode by bar. Gaýrat ediň. Boldy baryp diýip ýatjagam. Bolmasa geläý aşakdan-a meňe geliň bolmasa häzir men nesip bolsa diýip ýatjak nesip bolsa. Ýok boldy Hä Talybaň aýdyşýany. Indi diýýä. Ýurdumyzda hemme zat bar zat diýe-de prezidentiň bilen zady ýokdur şo zatlardan. Oňa-da men prezidentam ýamanlajak däl-de. Aý agam sen näme diýýäň prezident agam ýurduň meselem seň bir Hemme službalar bar eliňde, razwedka bar, soň polisiýa bar, prokuratura bar, komitet bar, hemmesi doklad edýär agam, günde daže bar prezidentiň irden doklad berýär, içeri işler ministri, howpsuzlyk her kim doklad edýär, goranmak ministri, näçe sany esger ýogaldy, näme boldy, her gün doklad edýärler agam prezidente ol, hemme zatdan habary bardyr, gaty arkaýyn bol. Ol prezident näme prezident bolýar ýurduň içindäki bolup geçýän wakalary bilmeýän bolsa. Bir gezek men ýokary wezipeli biri bilen gürleşdim. Men diýdim, näme prezidentiň garyndaşlaryndan ýok habary ýok diýýär o zatlardan. Nähili o habary ýog-ow diýdim. Habary bolmazmy-ow diýdim, öz garyndaşy diýdim. Bilmezmi-ow diýdim ol. Ýok Talypjan bilenok şol aýdanoklar, zat edenoklar. Onda kimiň aýby diýdim. Prezidentiň aýbymy ýa kimiň aýby diýip soradym. Перехвачу, Ýaşuly, Durmuş, Durmuş agam, bir minut, perehwaçu, pažalsta, menem bir agyz şu ýerde özüm leptamy wnesu, blin. Her gün geçlik, her gün Geçlik häkimler woýennyý struktura o or general bar-a ataly-ogul ikisine doklad edediler Türkmenistanyň situasiýasyny. Bir sekund bratok. Indi bizerde her gün sluçiý bolady. Ikitä ölüm bolsaýam Lebap welaýatynda, Taşauzda, Maryda, Aşgabatda doklad ediledi. Ikki ölüm, awariýa boldy, ýene bir zat boldy, ponimaýeş. I prosto men Ne ponimaýu bratok prezidentimiziň habary ýok ýene nämeden habary ýok ble mujiki sen wzroslyý lýudi bratan bir minut durmuş sen wzroslyý çelowek ponimaýeş sen ne nado gluposti mesti blät çekinip gorkup blät odýalyň tekinde ýatmaga gerek ýok bratan çorta çort diýseň adekwatny adama adekwatny diýseň ponimaýeş bratok Будь мужчиной, бля, хотя бы şörde içine sapok. Будьте lüd, бля, хотя бы людьми будьте, бля. Ne Men надо Türkmenistanda mужчиной brat, men Türkmenistanda, men hiç kimden gorkjak zadym ýok, men Türkmenistanda Sakardan men aýdyberiň. Arkaýyn. Всё, birinji peredaça aldyň, это хорошо уже. Вот birinji peredaça, zadnyýdan aldyň birinji peredaça. Teper smotri, bratan, daway maňa bir zat aýtsaňa, şu gün sen obaňda neçde adam bileseň ýurt daşyna çykyp gaýdanyny? Köp. Obada adam galmady. Obada adam galmady. Nimeden gaýtdylar şolar? Aşyr, men ony aýtmak islemedim saňa. Meniň bar-a, liçny özüm Poranberdiçiň döwründe talyp bilendir, o wagtlar gulluk etdi, talyp bilendir. Biz şo wagt bar-a, biz aldyýdyk. Men saňa ony aýtmak isledim. Düşdüňmi? Biz o wagtlar aldyýdyk. Birisi ölse ölmedi diýerdik. Bir soldat ölse, ýarym soldat öldi, özüni kesdi diýerdik, bolnisada ýatyrdy. Ony aýtmak isledim men saňa. Düşdüňmi? O zatlar aýdylmy, ýagşyla ýetilmi? Rебят, men bir zat aýdaýyn. Alişer. Ýa-da Talyp şu podpisçikleňden sorag ýazyp, meselem, glawnyý 5 sany sorag, 3 sany soragmy? Şol 3 sany soragy obsujdat edip, konkretny po delu, konkretny adamlaň realno gowy ýarasyna degýän zatlary obsujdat etsek bara. Meň pikirimçe şol gowy wariant gaýdýan sebäbi o taýda bolýan zatlary tagam hemme kişi bilýädä no nada iskать warianty kak s etih položeniý wyhodit pravilno nu po mne tak. Aýmyrat dogry aýtdy şony wara gizleýärler hemmesi Alşir gaty görme gizleýärler. Hemmesem bilýä ýöne köp adamlar bilenok şu Lebapdan Daşoguzda boşatýar köp ýerler boşatýa näme üçin boşady ertir biri gün şu Daşoguzyň Lebabyň adamlary yzyna baryp Ey если ты не хочешь за нами смотреть вот ты наш prezident da мы тебя выбирали хотя мы тебя не выбирали ýöne sen bize seretmejek bolsaň togda daý nam awtonomiýa biziň özümiz otdelno bolaly Daşoguz özüni eklesin Lebap özüni eklesin Mary özüni eklesin. Separatizm bratok. Aýmyrat, separatizm bolady. Koneşno, tak i skažut, no ýöne şolar özüni Hiç bir welaýat her kim aýrylmasyn. özüni Eger-de Lebapdan biri aýtsa, aýrylamyz dep, men srazu aýdaman, ýa s toboý ne soglasен i blä, seni separatist dep şitat edemen dimen. Düşünesäňmi, bratan? Şeý diýseler diýän, iru-giç ýöne şony diýerler-ä sen seretmeseň adamlara. Ýok nahu hemmämiz bileleşemiz owa kulagyny tekine goýup kulagyndan çekip düşüremiz postundan i wsё. Gurbanguly Berdimuhamedow Halk Maslahatynda bir gün keýpden doýup dollar pylança boldy diýip näme men bilemokmy bilýän goý kösensinler diýip ýören haramzada ol-ow siz kimi aklajak bolýaňyz bilenok diýip ol hemme zady bilýär-ow. Hemme zady bilýär. Aktiwistleri, zatlary, hemme zady bilýär. Kim aktiwist, näme aktiwist? Ýurt daşynda gürleýänler, hemme zady. Bul adam bara kritikany ne wynosit, wapşe nol. Kritika etmeli däl bular hiç hili. Şony kritika etmeseň ýigrenýär. Bu itden beter ýigrenýär kritikany bara. Ata-babalarymyz kösendi, goý indi bularam kösensinler diýip haramzada dämi ol-ow aýdan. Halk maslahatyna ol kim bardy ýanynda? Ýaýlym Berdiýew bardymy ýa Mullikow ýadyma toçny düşenok ýöne şol haramzada. Ýaýlym Berdiýew. Ýaýlym Berdiýew Naprimer haramzada bar. Maslahat maslahat berseňde ha. Sibiriň başlygy. Ýigitler. Gelenlere hem söz bereli. Leon geldi. Hemme zady bilýär. Olary gürletseň bar-a, ýerde bir zat üýtgese, olar hemmesi diri şaýat bolan-ow bu wakalara. Aýdyberiň, hoş geldiňiz, Anastasiýa. Salam aleýkum. Waleýkim essalam. Halypa gowmy? Gowy Allaha şükür, gowmy öz ýagdaýlaryň? Hemmäňiz gowmysyňyz? Gowy gowy Allaha şükür sag bol. Özüň gowmy dost? Şükür şükür Hudaýa şükür. Agam hemme aýdyp oturan gepiň dogry. Ýöne bular şu garany garalygyny gözi bilen görse-de şoňa ak diýip dur-da. Menem şoňa näme üçin muň ýaly diýip gürleýärler düşünemok. Salowmaleýkim. Giç ýagşy hemmäňize gowy ýagdaýlaryňyz. Gowy Allaha şükür gowy Waleýkim. Häzir Hemme zat gowy, hemme zat ýagşy diýip oturanlaryňam hemmesi daşary ýurtda näçe ýyldan bäri işläp ýör, şonda-da hemme zat gowy, hemme zat ýagşy diýip gürleýärler bular bara. Hawa, dogry aýtýaň. Näme üçin bular biziň pikrimizi kabul edenoklar, gelip bize sögýärler? Biz öz pikrimizi aýdamyza, biz närza, närza bolmagyňam belli bir sebäpleri bar. Bolýa ýerde bäş sany on adam bolsa närza. Bäş onam däl-ä bul, 50 yüz müňem däl. Million adam närza minimum. Näme çykalga tapmaly? Hökman gana bulanmalymy ýurduň içi? Şoňa garaşýaňyzmy haçanda adamlar biri-birini Şu wagtam Türkmenistanda edilen jenaýatlardan habaryňyz barmy? Hiç kelek ýok. Näçe sany adam öldürilip otyr. Hiç kim bilenok. Nirde pyçaklanypdyr, nirde ogurlyk edilipdir. Hiç hili bu statistika dostup ýok hiç kimde. Gizleýärler şony. Näme üçin gizleýärler? Adamlaryň rahatlygyny bozasymyz gelenok diýip aýtýarlar. Öz özümizi bizi aldaýarlar şoň bilen. Biziň rahatlygymyz bir wagt bozuldy. Biz hemme zatda proinformirowany bolmaly. Biz hemme zatdan habardar bolmaly. Ýurtda nähili zatlar bolup dur. Ýurduň içindäki üýtgeşmeler zatlar. Şu zatlary bilmesek nähili halk bolýarys biz o? Ýa ýalňyş aýtýanmy? Aý, men Talyp seň onyň asly alaňda adamçylykda seň onyň ýaňky dogry aýtýaň. Adamçylyk tarapdan seredeňde hakyky bolmaly zat, hakyky zat. No, o zat ýok diýseň ladna, olam bolmasyn hä. Türkmenistanyň içinde bolýa, seňki dogry diýip gezýäň, sebäbi ony diýmeseň, seň dogry diýmegiň bilen ýeke özüň çykyş edeniň bilen ýa bäş, on, Это niço ne ispravit, ladno. Hatýa by daşary ýurda çykaňda mert ýalak gürläp, mert ýalak öňüňe düşýän adamlar meselem bir plan düzýämi, şo plana gelejekde gaýrat edip şo plana gatylyň diýip men şu gün hem efire girdim ömrümde birinji gezek. Dalneýşem planlar düzüler, şo plana hatýa by hakyky patriotiçeskiý türkmen ilini, türkmen halkyny pikir etýän adam bolsa. Daşoguzdan başlap Lebap, Mary, Ahal, Balkan, Aşgabat bary. Aşgabat ýok, biz gowy ýaşaýas, ostalnyý welaýaty we kak hatite tak i dyşite ota tak ne kanaýet. И давай вот дальнобойщигам тоже мнениесini alaly насчет этого, что он думает. Как ты думаешь, Aý дальнобойщик Aýmyradyň aýdanyna nime diýseň? Häzir men Türkmenistandan girip Хорошо, otyryn. выслушай, Maňa näme выслушай меня, Алишер. Алишер, выслушай меня, да? Вот дайте мне Да-да. поговорить, да? Люди, люди просто испуганные. Знаешь почему? Türkmençe gürläýeli, brat. Люди так испуганные. Bolýa, men türkmençe gürlejek. Türkmençe Talyp, aýdyp men sana bilseňiz, kontaktyňy дальнобойщик. kontaktyňy ber diýdim bilen bermediň sen maňa bilýäňmi? Men sana köp zatlar aýdyp berjekdim, bar Telegram material bar. aýtdym-a, bratjan, meň Telegram Çykmady. akkauntym bar, meň sahypamda ýazyk hemme zat. Bolýa, men saňa bererin häzir. Aýdyber. Hawa. Soň wot halk halk gorkuly bilýäňmi? Häzir men bir zat diýip gürleýän-ä. Meni srazu yzarlaýarlar, tapýarlar. Ejem kakamy äkidip taýaklaýarlar bilýäňmi gözümiň alnynda. Soň kimiň gürläsi gelýär? Ispugunny halk. Taýaklamaýarlar brat. Sen sen göreňok. Ýok. Sen göreňok talypjan men saňa realnyý wideo wideo material bar skryt skryt kamera bilen skryt kamera bilen düşürilen wideo material bar. Düşünýäň dämi? Ugradaý. Wot saňa wot originalny originalny wideo wideo sýomka edilen zatlar bar. Ugradaý ugradaý. Ozan sen o ýerde oturan ýerinde Daşary ýurtda oturan ýerinde gürlemek aňsat ýa men bilýän sen halkymyz üçin alada edýäň görüp Aňsat dur däl men brat. hiç Asan aňsat däl hiç ýerde-de Hawa. gürlemek. Näme üçin bilýäňmi? Göz Sen daşary ýurtda diýip sen aňyrky planetada däl-a brat. Hemmämizem ýer şarynda dogry däl. Menem seň ýaly jandar. Meňem iki elim, iki aýagym bar, iki gözüm bar. Menem nerw işlem edýän. Adamlar gelýär efire ýüz sanak, müň sanak bu adam bilen gürleşmeli, zat etmeli. Men Iň gymmat zadymy wagtymy aýyrýan. Bul aňsat däl dos, hiç kile aňsat däl. Aňsat diýlen zat ýokdur. Adam bilen işleşip community person bolýar-da indi jemgyýet bilen. Hiç haçan ol aňsat zat bolmaýar brat. Aýdyber. Ýo men o zadyňa düşünýän. Ýöne sen aýdýan şu zatlar bolanok diýýän. Hakykatda men saňa wideo sýomkalar bar şo barada. Ine men saňa ýenam bir primer getirip berýin-de. Bir bir ubiýstwo boldy. Öldüren neizwestno kto öldürdi-de. Ýöne şo çaga şol oglan Şol obada taksiçilik edýän bir kireý edýän oglan ahyrynda taýaga çydap bilmän öldi şol bilýäňmi taýakda. Şo zatlaryň üsti ýapylyp gidilen ýerler kän. Dagy şolaryň materiallaram ýatyr. Oglanlarda. Mesele däl. Düşünýäň dämi? Şonuň üçin halk üsbugüni bir obany bir obanyň erkek erkek göbeklisi 20 ýaşdan geçen bolsa 20 ýaş baryny 45 50 ýaşa çenli äkidip odýala alyp gidip taýakladylar. Halk şeýle derejede gorkuda. I soň indi Habaryň ýokmy çydamalyň bu zatdan? bratok wot dalnobойщик da wot çesno da büyün taýaklydylar korkuzadylar erte gelediler seniň geçireseň meni da braçnyý braçnyý günüň ine munda dip aýnaňy tok prosto tokuldydan aýdady ty sen büyün gün emez didi mentlar sen aňyr komtada ýat sen aňyr komtada ýat didi şoňa razy bolasaňmy Soň do этого doýdýot, bilesenmi? Eger-de sen eger-de po bespredelu gelip şindi bespredeliçde oturan bolsa, bratan, erte birin uzat emedediler. Oňa hem karar. Gatak Susa gatak gidýär. Уже bilýäňmi postoýanno dýatel когда po odnomu mestu postoýanno stuçit bilýäňmi? On dobýot. Owa. Probýot. Probýot. Probýot ol. Owa, Aşgabatda meselem men Talyp, saňa zat aýdaýyn. Talyp, ýa naşýot, ýa naşýot этого Я насчет э, этого развитый человек. Я чего не видал, знаешь, в жизни? Чего не видал? Все видал. Düşünýäňmi men? Daş silowy strukturada işläp çykan adam men hemme zady bilýän adam. Sen maňa o indiki aýtjak zadyňa men rentgen ýa görüp durun. Seret brat. Понял меня? Общий суть. Düşünensiň-ä? Düşündim brat sen maňa men telegram men bilýäňmi telegram akkaundymy Brooklyn homie aşakdan ýazaýyňda haýyş edýän meň telegram akkaundymy şondan maňa çykyp bilýäň brat sen. Men häzir bir zat aýtjak size Aşgabatda ne Aşgabatda Barhanly köçe bar GOMyň orunbasary Şöhrat magazinçileri žaloba etýär. Ýöne ony ber muny ber diýip 5000 manat 5000 ber zat diýip territoriýasyndaky magazinlere nalog salýar aýda. Pylança ber zat diýip. Ondan daşarda Çary Kulowyň kafesi bolan bar Mirabiznoýda. Şu wagt başga adam satyn aldy şoň kafesini. Ýedi 24 işledýär. Onam şol Barhany orunbasary kryşawat edýär. Inşallah şonam nesip bolsa şo Şöhrat barada wideo çekip aýdarys inşallah. Häzir indiki wideom Azat Fo dagy, ondan soňky Milli howpsuzlyk ministrligini bir krug ederis ýene içinden haramzada işgärler barada. Ondan soň bular barada biz aýdarys. Şöhrat Barhany GOMyň orunbasary. Nalog salýar. Ine ýurdumyzyň ýagdaýy. Prawohranitelnyý organ diýilýän edaralar halkyň asudalygyny goramaly, halky ýurduň içindäki bolýan jenaýatlardan alyp galmaly, zat etmeli, ýöne bular gaýtam özleri jenaýat edýärler. 2021, 25-nji ýyl geldi, haly türkmen halky, türkmen hökümeti bilen. Девяностыми живет, бля, кто-то кого-то крышует, бля. И все, бля, и dalan alady, все. Какое развитияniň gürrüňini edip hormatly watandaşlar. Ýokarda oturanlar, бля, 90-njy ýyllarda ýaşap ýörüpdiler o. Кто-то кого-то крышует, бля. И şu ýerde e, zat geldi, Mäli aga geldi, и Emir Dubai geldi. Söz bereli. Mäli aga вроде бы öňräk Хорошо, girdi. хорошо, inşallah сделаю обязательно. Mäli aga hoş geldiňiz. Salowmaleýkimler. Waleýkim essalam. Hoş geldiň ýaşuly, gowumy ýagdaýlar? Hmm. Hudaýa şükür gowumy ýagdaýlar? Şükür şükür näme ýaraň agam? Aý ýok ogulaý prosta Hä sesiň bir hili köpräk gelip sesiňi çykarman otursaň neme diýýärdi. Ýok Hudaýa şükür gowy. Aý oglanlar siziň edýän işleriňize bu diýýän zatlaryňyza menä gollaýanam goşulyşýanam. Ýöne bu zatlary Meň pikirimçe bilemok ýöne может başgaçarak bir hiliräkde etmelimi belkim meň öz pikirimi aýtjakda может ýalňyşdyr. Şu bilýäňmi halk aýaga galsyn halk çyksyn ynha barmaly gelmeli görmeli diýilýädä. Bilýäňmi birinjiden-ä men öňem aýdyp gelýän bize oňňaly halk ýok. Bizde oňňaly bir öňe çykyp, üýşüp bir neme etjek halk ýok. Näme üçin? Olam o ýadyňyza düşýän bolsa, Nyýazow togsanjy ýyllarda Aýmyrat dagyny, ýene barky başga bir üç sany oglany publiçno atyp o telewizorda görkezdi-de. Bulam halkyň Gözüni aldy. Halk gorkak. Şondan bärem halk gorkup otyr. O ýerde ilim, ylym ýok, bilim ýok diýilýär-de. Esasy zat bärde halky gorkuzdylar. Oň üçinem halk siziň diýşiňiz ýaly o ýola çykyp, köçä çykyp ýa bir hakymyzy, hakyny talap et, Etjek halkymyz ýokda. Tim bolem bizde halk aç, suwsuz. A, garny aç bolsa halk agzala bolýa. Halkyň syýasat bilen hem işi ýok, konstitusiýa bilen hem işi ýok. Ol her kim öz hojalygyny ekläbilse razy. Şoňa biziň düşünmegimiz gerekde. Hawa. Öň onnoň öň Abdylla diýdim-dä men, Abdylla inim diýdim, birazajyk diýdim, talap ediň, okuw ýok, näme ýok diýip oturmada bir başga-da srednoaziatskiý neme edil siz ýaly aktiwistler zatlar bar-da, şolar bilen goşulyşyp belki bileräkde bir hiliräk edip işlärsiňiz zat diýsem, ol maňa aýdýar, agam diýýär, ol yskaskaň diýýär bärde aýtma diýýär-de. Bilýäňmi? Meň diýýänim oňa skazka bolýa. A men şu wagta çenli ony gollap geldim, hatýa každy den on spokoýnyý malyşi diýen bir peredaçyny berýän ýaly dile münýä. Potomu şto on kromy dawaýte dawaýteden başga zat ýok. Ştob dawaý dawaý diýmek üçin ilki özüň bir ştoto bolmaly. Bilýäňmi, komandir mydama öz öňünde bolmaly, yzynda bolmaly däldir. O, bilýäňmi, o bir stady ediljek zat barmy? Ine şu ýerde 600, 700 sany adam otyr. Şulaň realny näçe adam gidip biler öýdýäň? Gitse on sany, bar 50 adam diýeli. Galany prosto diňlemäne gelýär. Şou, bilýäňmi, bu edilýän zat, şu wagtky diýilýän zatlar siziň diýýän zadyňyz. 20 ýyldan, 30 ýyl mundan ozal hem diýilýärdi. Ýöne o o wagtlar ýa YouTube ýok, TikTok ýokdy. O Radio Swoboda-da ýa diýilýärdi ýa-da ýazylýardy. Bolýa ýaşuly, men size bir zat aýdaýyn. Ine öwünýänärak bolýan ýöne meniň edýän çykyşlarymyň hemmesem 100% rezultat bar agam. Diýmek znaçit agam men boşy boşuna zat edemoga. Öňler edilmedik rezultatlar şu wagt bar. Belki käbiri halamaz şu wagt aýtjagymy, ýöne dogra dogry diýmeli ýani menem öz edýän işime hormat goýýan agam. Ýa sag bol. Indi men hem şu ýerde dobawlю кое-что, Mäli aga, Abdullaýam, смотрите, в меру возможности edip oturan и он как видит делает и Не, понимаете, я не не говорю, я вам смотрите, всем, я Mäli aga, поддерживаю то, что вы смотрите, говорите. Я поддерживаю, то смотрите, я мы просто опять-таки, подожди, Алжир, Алжир, я подожди. договорю, Mäli aga, просто şu ýerde просто прокомментирую, да, siziň ýaňky aýdan zadyňyza. Смотрите, я тоже не идеален, я вообще не политик, понимаете, мне вот это далеко. Men, Ну бля, говори, говори, опять-таки, да, я, давай, 9 давай. классy gutardym 3 школда. Просто я вам хочу сказать, Абдуллана, может вам так кажется, да, как бы спокойной ночи, малыши, но Его тоже слушатели есть, понимаете, и это хорошо, когда нас много, понимаете. Да, может, men тоже по качеству, бля, э, может, уступаю, бля, öz egindeşlerim köpüsine. Но в любом случае удар в одну сторону делаем, понимаете, это хорошо. И это делает нас сильнее. Именно не меня, а нас. Вот, Не, подожди, Алишер, sen men я с самого начала я говорил, то, что вы делаете, то, что вы говорите, я поддерживаю. Я его поддерживал, я молчал, просто я свой мысль сказал, чтоб не только мы, туркмены, вот здесь сидим и говорим, надо немножко глаза открыть, с другими можно общаться, с ними можно, можно было бы работать, тогда немножко по-серьезному был бы. Dogry Понимаешь? aýtýaň, Mälik Вот Mälik это aga я dogry говорю. aýtýaň. No. Всё-таки как-никак biziňki ýaş Ha. gruppa-da, biz ýaňyrak çykdyk, уже bizden öň şeýdip göreşip görenler, naprimer, tot же Uzbekistan ýa Kazahstan diýeli. Ana, şolar bilen maslahatlaşyp bir gruppa neme etýär-de. Çaga bar-a, çaga dünýä inende, bir munçuk. Çaga birinji dünýä inende ýatýar dogrymy? Soň näme etýär? Emedekleýär, soň ýöreýär. Soň ýöränden soň näme etýär? Ylgaýar dogry dälmi? Hemme zat ýuwaş-ýuwaşdan bolýar. Men-ä ynanýan-da, men liçno motiwasiýadan düşemok. Nähilem bolsa-da men inşallah düşmerinem, çünki adamlaryň umydy bar. Liçno men özüm bilýän nähili poddežkaň bardygyny. Şoň üçin men şol adamlaryň ynamyny düşürmejek bolup soňuna çenli inşallah göreşjek Allanyň izni bilen elbetde. Allah Talyp, senden razy şony bolsun agam. seni, bizi hemmämizi umytdan düşürmek şolaň birinji niýeti-de. Boldy adamyň umydy bolmasa guş ganatsyz bolmaz adam umytsyz diýýär. Onam ýaňy Aýmyrat Umydyň bir bolmasa zat aýtdy-da, men şol oglanyň diýenini gollaýan. Bir aktiwist indi okey aktiwist bul politiçeskiý bir oppozisiýa dälde aktiwist bolsaňam bir öz öz araňyzda bir hili näme-de bolsa programmaňyz bolsada şu programma boýunça deýstwiýt etseňizde ine şu wagt Ýewropaň nemeleri geldi ýolbaşçylary Sredni Aziýa birnäçe dokumentler gol çekip gitdiler o gol çekmek näme Türkmenistanam bar şoň içinde. Şo Türkmenistany gollaýarlar şolar. Türkmenistanyň halky aç diýenoklar-a. Şo zatlaryň garşyna çykyp bilýän bir bir hatýa bir zabastowka ştob duýdurmak. Ladno demokratiýa hiç ýerde ýok. Ýöne biz öz ýetim öz göbegini özi çözer diýipdirler-de. Şoňa başga bir mümkinçilikler gözlemeli. Şo bir uran ýeriňi urup oturmaly däl-de. Ine tüweleme bar-a öz srednoaziatskiý, iň bolmanda Azerbaýjan bar. Şolar bilen işleşmeli oglanlar. Bir dünýägaraýşymyzy giňeltmeli. Şonda Mälik gowy aga bolar. seň seň diýýäniň gaty dogry ýöne Srednýa Aziýa Ýewropa däl bärde çalaja işleşip başlaýaňa kimiň olar işleýänini kim seň bilen bile ýalak bolup olar işleýänini bilip bolmaz Srednýa Aziýada Ýewropa däl Ýewropada realno aktiwistmi bolýa sen ýeňdiňmi ýeňdiň wsё olar turýa gitýä biziňki gaty kyn kynlygam aňarda dursun biziňkini podderşka etýän režim bar rossiýski režim bar şol podderşka etýä şol gitmese bizde aňsat aňsat zat edip bolanok. Hawa. Ýok men düşünýän siziň diýýän oglana Srednaziýa ýegni Ýewropa ýöne şu taýt gelýän Ýewropadan gelýän adamlar barna Ol gel bu Ýewropany şo prawaçalawek diýdi, ýene diýdi, ýene gördi, gelip geldiler ana. Bir topar gol çekip gitdiler. Lem, gaz barada, bile işleşmek barada. Şolar ana demokratiýa seredýän bolsa Türkmenistan barada Türkmenistan bilen hiç golam çekişmeliler şolar. Täze Ýöne gelenlere söz beräýiň diýýär. Täze gelenlere söz bereli ýöne täze gelenlere bir aýtjak zadym bar-da, Bagtygül. Talyba-da, Alişere-de, hemmäňize bir ýekeje aýtjak zadym Maňa arasynda goşulýaň ýokary oturýan gürlemejek pikirlenýän. bolsaň Bagtygül. Bir zat aýdaýyn, Talyp onsoň şolara söz beräýer arkaýyn. Sary. Şu bir zat pikirlenýän. Hawa aýdyber. Şu bäş-alty million türkmeniň içinde newželi bir 500 ýa 1000 sany hakyky mert, edermen ýigitler galmadyka hä? Äý şu Allatagalla Ölsem öleýin, ýöne şu halkymyň bähbidi üçin Allaň ýolunda ölýän diýip, şonýan ýigitler arasynda galmadyk ýalak, bäş-on sanagy diýeň, her welaýatdan on sanagy çykanda 50 sanagy. Newželi her welaýatdan 200, 300 sany adamlar çykmazka? Bar, ýatan ýeçeýkalar Olar kän. ýaly adamlar bar, olar ýaly adamlar taýýaram otyr. Olar biri-birini ýaýjak bolýar, olar ýaly adamlar oba gara sen aýlanyp bir nemesinde bir gürleşip ýa bir ýagdaýy hal-ahwal soraşyp neme edip gör agam olar. Et seni iýäýjek bolýa berýän soragyňa göräle. Ýöne bir zat bar. Olaryň gulagyna ýetmedik ýagdaý. Ine şu habarlar ine şu taýda bolup duran zatlar ýagny şu taýda bolup duran gürrüňler ýagny indiki boljak zatlar ýagny şolaryň tek habary ýok. Ýagny habary bar adamam bu taýda diňleýä gidýä boldy. Ertir çaýyny içýä işine gidýä. Şony birek birege aýdyşmaly şu zatlar birek birege Dogry aýtýaň diňe eşdirmeli birek ýagny. birege aýdyşyp byň soňuna ýetip bolýa. Siz pikir etýäň biz Hawa häzir. gorkýas aýna biz biz gorkýas olar bizden gaty erbet gorkýa ýöne halk galar öýdüp olar bizden has gorkýalar. Biziň Tä halk halk galsa diýilýän näme zadyň ederkäk nemesi diýýär. oba ýeri aýradyrow edil ol hökümet diýilýäniň ýerinden halk diýilýäniň nemesi aýry ýöne oba ýeriniň adamlary tek o zatlarada düşünenok dogry a ýene bir zady bar ýani men öň kime maslahat berdim şu zady oba nämäni esasy ulanýa imony ulanýa dogry dälmi bular ýaly ýutub diýdi tiktok diýdi o taýda çekenok we şuny Imoda imoda biraz diňlenýän grupba zatlaryň açyp biri. Iň imoda grupba açýaň neme diýýär ýagny gelýärler goşulýarlar gürleşýäň ýöne bilemok onda-da çagyryşda o zat etmeli nälem bolanda olary bir hili gizlin nämeli here çekmeseň olary bara olaryň edil nemesi açyk bolýar o taýda nomer meseleside. Her kim ýuwaş ýuwaşdan öz tanyş bilişlerini aýtmaly ýuwaş ýuwaşdan şeýdip. Ýagny ana wo imенно şeýtmeli ýagny birek birege eşitdirmeli. Her kim ynanýan adamyna soň gerek wagty hemmekimiz Uje bilýäňmi bagly bolanokda biri birine bilýäňmi şahym bolsa zadam bolsa. Özi herekete çykýar Hawa her öz kim öz özi öz edýär. akymyň öz özi döreýär akymyň öz özi döreýär nesip bolsa adamlaň öz özi ýöräp süýşýär nesip bolsa. Hawa. Oň üçin hiç hil utečka-da gerek däl neme-de gerek däl. Ýene bir zat aýdasym gelýär oglanlar. Seret Nury men çekildim diýýär hawamy. Bul bir giden adamlary umytsyzlyga getirýär öň umyt edip oturan adam Äý bollaýyn-da diýip, näme-de bolsa nemesi bir basgançak aşak düşýär, ýagny wolnasy, içki adamyň içindäki wolnasy-da. Şu zady adamlara aýdasym gelýär, şu taýda otura, diňläp oturan oglanlara, o kime neme bolsa-da. Men öz düşünjäm, ýagny Nury goýdy diýip bes etmeli däl. Ýok. Dalşa dowam etmeli. Gaýtyp, Dalşa gaýtyp dowam gowy boldy etmeli. Nuryň goýany. Gaýtyp gowy Ýöne boldy. gaýtam gowy boldy, gaýtam bir hilek nemäňi hasam bir hilek bir basanjak gaýtam öňe bökdürip goýardy. Ýagny içim içime syganokdaraý. Hawa, şu aramyzdan yza soň dönjekler bar bolsa, gowusy häzir gitsinler. Gowusy häzir gitsinler. Men gürleşýän Nury bilen. Nury birazjyk stresde, bir hilek içi Goýuň dynç alsyn inşallah wagty gelende o geler Nury aga kän wagtyny Ýo meň diýjek bolýanym ine bu taýdaky oglanlar meselem maňa ýa ýene birine bir zat bolup bilerine meselem diýýän gürrüňlemmiz bilen adamlara biz meselem neme berýämişik diýelde ýöne olar diýip diýýä ýany bizleri küşgürýäňiz aý ol saňa gerek diňe maňa gerekkä men menem edil menem küşgürmek niýet bilen diýemok bu zatda ýöne Şu zatda strahowkada duralyň inşallah bat alyp başlan wagty hawa her kim herekedin özüne gerekli herekedini eder her kimem. Eý oglanlar şu barada menem bir zat diýeýinle bir ondan men çykjak. Şu ine şo Nury waka bir çagyryş edildide halka ine metjide metjidiň ýanyna üýşeliň näme näme diýişdir. Şu zatlar bara bir konkretny bir aňyrdan boljak bolsa şo zatlary çagyryş etmeli. Ýogsam öňem bir gezek iküç gezeg-ä çagyryş edildi, iküç gezegem çykmady şu adamlar. Şonda bara adamlaň nemesi birhili bolýar şony. Konkretny Çykmaly wagty şonda çagyryş etmeli. Ýöne hiç zady bilmän goýman çyk çagyryş edýäň, biri ni tuda ni suda bolup dur, biri çyk çykmalymy ýa çykmaly dälmi? Kim Konsowka hiç çykdy, kimem kim gelenok. ýygnaldy bellem däl, çagyryş Şo etdiň, goýduň. Ha, şony konkretny konkretny bolan wagty çagyryş edilse, Şonda gowy bolar-da, meň pikirimçe. Bilemok, может Ýok, ol ýalňyşdyr. çagyryş bar azajyk birinjiden-ä gyssagly ýagdaýda edildi. O kime ýetdi, kime ýetmedi ol. Halk taýýar däl edil oňa. Ýagny Hawa. dogry bir 150 adam bilen hiç zat oýnamaýar o taýda hemme kişä-de düşnükli. Ýöne bir nemäniň Çagyryşam gerek bolmazmyka diýen nemeleň özüne ýetse, ýagny ine şular şular ýalak neme gidip dur, gürrüň gidip dur, ýagny şu zatlaryň aladasyny oba öňe sürýäs, ýagny şu zada etjek bolýas diýip adamlara ýetirip bolsa, akymyň özem gaýdarmyka diýen meň pikirimçe. Belki Ýok, Hudaýa. dogry aýtýaň, biziň halkymyz indi meselem biz erbet zat etjek bolýasmy? Ýok, biz erbet zat etjek bolamok. Biziň aladamyz e, ertirki günümizi gaýgy etmän, çagalarymyz bilen öýde tapçanda oturyp çaý içmek biziň aladamyz milliardlap pul ogurlamak däl-ä. Halkyň şonsuny etmeýän bolsaň, onda onda halkyny söýmeýän adam bolýar-da. Halkyny söýmeýän adam halkyny kösär, dogrumy? Halkyň söýýän bolsaň, halkyň söýmeýändigiňi uje 20 ýylyň içinde bildirdiň. Indi halk aýtýar, biz aja diýýär, şo kommentariýada okadym, biz aja, biz nädip çykaly diýýär. 20 ýyl Halkyňam aç bolduň, açlygynyň ýene-de özi daşyna günäkär. bolýaň sen. A Hawa, ýene halkyňam açlygyna özi günäkär. Şuňa kelle galdyranok, şu zatlaryň aladasyny edenok, şu zatlara ýagny pikir edesi gelenok, äý meň ertirim nähili bolar şu wagt sessiz otursam. Ýagny ony kelle işledesi gelenok. Men Hawa, bir zat azajyk pikir diýsem et, bolýamy? erteki gün sen bir E minut, bir Bir minut zat dost. diýsem bolýamy? Erteki gün, erteki gün, erteki gün biz biz düzetmesek, ýagny biz hereket etmesek, Allah saklasyn başymyza näme geljek? Dogry Allah aýtýaň. saklasyn bize näme oýun etdirjek bular? Imo bar-a, imodanam seresap boluň. Imo diýlen priloženiýe Adamyny spokoýno berýäler. Ýagny siziň perepiskaňyzam çykýar şo taýda. O ýo imony diýdim men al neme Abdylla i neme Talyp men imo diýdim ol imoda taýda o nomer gidýär a taýda ol uje öz nomerleri a uje kimiň kimiňlegini neme edýärler a taýda. Hawa imo howp howply priloženiýe imo gaty howply imo Gaty howply. Gaty Ýöne Talyp, How. Talyp, bir dilden zat dile diýsem geçirmeli bolýarmy? aýtmaly. Aýdyberiň aýdyberiň. Serediň ýigitler. Ine şul Talyp sen çykyş edýäň zat edýäň ine ýurduň içindäki köp zatlar maglumatlary alyp dursuň zat edip dursuň. Hakykatdan hem täsir edýär. Men onuň täsir edişini nirden bilýän-ä? Farhat Jumaýew öýdýän şul bir Türkiýeden tutulyp alyp gidilen oglan. Farhat Jumaýew bolaýmasa. Imanowmy nämede şol işe? Hawa hawa. Imankulyýew. Hawa hawa hawa. Ine şul men bir zady mysal getirjekde. Şol çykyş edip urýar-a. Şol çykyş edip urýar, mysal üçin, etrap boýunça, welaýat boýunça, welaýat, Türkmenistan boýunça çykyş edip urýar welin, şonuň birazjyk gödek ýeri sögünip gürleýärdi. Galan zatlary toçma-toç, sto prosentow informasiýa bilen gürleýärdi. Şo gürläp urýar-a, ýaňky şol informasiýada, şol çykyş eden nemelerinde görkezilen wideosýomkalar bolsun, zatlar bolsun ýa wideosýomka gürländedem, şo zatlar toçny ýerine barýardy-da, şol adamlar, ýaňky organyň işgäri bolsun ýa şol Özi baý bolan kişi bolup, o näde biderek ka deşik tapman başlaýardy, bilýäňmi? Ine şol halkyň halka täsir edip, halk uje informasiýa bermäni başlaýardy. Ýöne halk kelle götermäne hiç kimiň ýüregi ýok, sä ýüregi alnan ýaňy ýaşuly aýdyp geçdi. Edil şoňky ýaly. Düşünýäňmi näme? Aşakdan başlalyň, aşakdan ýokara ýetýänçäk. Aşakdan çizgi edip başlamaly. Farhat diňe esasanam Lebap barada aýdýardy ol Türkmenistan babadynda zat aýdanokdy ol. Dogry dälmi Alişer? Praýlno Ýo diýýärdi. Ýok Mary welaýaty oýunam kän gürleýärdi. Mary welaýaty boýunçam kän gürleýärdi. Şol iýminde şol o bir maşgalany tutup äkidilen soň polisiýanyň işgärleri goýberen wagtlaram bolda. Eşidip ýörüs bizem habar içinde. Farhat adamlary toplap Denowda hemme bir obany topladyp çykaryp gazy näme üçin öçürdiňizler dep miting etdiribilen adamlaryň biri. Al birneçe wideosy bar mende. Farhat şo näde bildi. Real näde bildi. Ýa bütün aýallar çykyp şo obanyň trebut etdiler. Häkim gel berýä karoçi. Prosta Ol diňe diňe bir oba däl, Alişer, ol diňe bir oba däl. Ol bes Lebap welaýaty boýunça çykyş eden ýerler, täsir eden ýerler kän boldy. Mary welaýaty boýunça da bilýäňmi? Da. Men soglasен sen bilen. Ana, roşka edýärlermi muzika goýup? Şu Karan Karan Dальнобойщик Farhadyň köp täsiri boldy. Şu günler garaňlar samo wot bilesizlermi bizleriň halkyň içinde samo aktualny zat içerden alnan informasiýa. Sluçylar вот это все вот interesuет halkymyzy da. I вот Farhat gitdi maalesef bize aldylar bizleriň aramyzdan. Amma Talyp geldi hormatly watandaşlar şonuň üçin prosto dawayte podderžiwat da i wsё. Будет hemmesi bolady asta ýuwaş. Eger-de sizler podderžit etseňizler. Hiç kimiň göwni kalmasyn bara bu bu iş bara on bu iş neblagodarnyý iş bu iş realno bu iş Понимаете? Her kim samое дорогое время wagtyny aýyrar şu zada. E, şu ýerde zat geldi, e, Merdan geldi, hiç söz bermedik. Merdan buýur, senem bu üstüne goşjak, aýtjak zadyň bolsa, buýur Merdan. Merdan 77. Bolýar aýyrýas. Näme goşulýaň? Gökdepe! Они специально поднимаются, чтобы, знаешь, место занято держать, чтобы следующие люди, которые приходили, не могли подняться. Bagtygül sen bar aljak ýaly efiri. Sebäbi sen gürläň. Emir Dubaý Emir Dubaý вообще bir zat dedimi? Men Dubaý. ne ne услышал. Diýdi başda soň ýitip gitdi ýa. Emir Dubaý. Bolýa тоже ubiraýyn. Awa. İyi Malloçik geldi. Malloçik hoş geldik. Gowy oglanlar oňatmy? Ýaňam bir geldim-aý men. Gowy gowy Allaha şükür gowmy? Ýaňky Mälik aga diýýär-ä, gelýä-de, gelýä-de aýdýa o adamlar gorkýa näme eýle beýle. Ow, sen gorkýa diýip adamlaň hussuny basma-how, sen gelip eýdip aýtma-how. Sen erkekmi özüň ullakan adam açyk bolmadadam diýme. Sen-ä olar ýaly gürrüň etme ekrana gelip. Gorkýa. Sen gorkýansyň, gorkmaýan müňlerçe adam bar-how. Sen o zatlary pikir edýäňmi? Niçeme adamlar bilýäňmi, ýaş çagasyny gidirip, ýaş ölümini gidirip ýörenler bar-how. Ýöne bir zat diýýär, Ýok, gelýär, halk oturýar, indi özüçe gorkudan gepleýär. geçdi how, Olar gork ýaly gorky gürlemäň diýilýän how. zatdan geçdi uje adamlar. Olar ýaly Gorky gürrüňizi diýilýän etmäň zatdan how. Hiç geçdik. wagt erkekmi, erkek ýoluňa ýöre how. Sen Talybyň ýerine ýa Alyşeriň lýuboýynyň ýerine bar ýa hiçiňem oturylmaýaň. Men ýöne Farhat diýlen oglana bar-a şeýle bir žalko men şol oglana bar-a. Prosto žalko. Essalamu aleýkum we Şol rahmetullah. oglanyň ýerini tutjak bar, ýerini tutjak. Ýerini türt ýerini tutjak Türkmenistanyň ýeke erkegem ýokdur. Men saňa siziň lýuboýyňyzadam aýdylýan men şol. Häzirki aktiwistlerde-de ýokdur şolar ýaly. Farhadyň ýerini tutjak bar-a. Gaty erkek oglandyr ol. Men bar-a ýaman guwanýan şol oglana. Ýöne aktiwistlere-dem aýtjak zadym, liboý bir ekrany açaňyzda bar-a, giden oglanlaryň adyny aýdyň oglanlaryň bar-a. Olaň bar-a Pažin adyny unutmaň-ow. Olar bar-a şol siziň ugruňyzda şolaram köýen oglanlaryň biri. Erkek oglanlaryň biri şol. Hiç wagt şolaň nemesini ýitirmäň-ow. Şolar bar-a elmydama ýatlaň-ow şolary. Farhat ogly Farhat diýlen oglana bar-a ýaman Türkmenistan üçin jan eden oglan-ow olar. Lebap Lebaba şatyr diýýär-a şatyr şatyram diýse Türkmenistanyň erkegi şol. Men lýuboýynadam aýdýan men şony. Hemmämiz bratok türkmen milleti, türkmen halky, Türkmenistan watandaşy hemmesi mert. Hemmesi. No, Ýok. Otçasti bar Mert, bize mert, merdiň Alyşer, biri. Alyşer, Alyşer, sözüňi kesýän. Mert, ýöne şatyr diýýärler-ä, şatyryňam erkegi şol. Lýuboýam meňki şonça bolunmy? Men şatyr diýen milleti bilmän bratan, çesni men. Bratok, sen Ýok, bara indi diýýärler-ä, diňle, ýok, diňle bir diýýärler-ä, Erkin bolup diýýärler-ä, bilmeýär. Diňle bir minut. diýýärler-ä. Diňle bir minut. Diňlesene bir minut. O bolup bilmeýär zat edip bilmeýär. Şu taýda bara şu ýaňydan bäri sesimi çykaramok welin Farhat barada aýtdym welin göni gelip aý eýle bolýar beýle bolýar bratok. Kim Farhat kim üçin çykdy ýola? Öz ynanýan ýoly bar dogry Halk dälmi? üçin çykdy. Özi özi birinjilik bilen öz hakykaty üçin öz dogrulary üçin çykdy dogry dälmi? Her bir adamyň öz dogrulary bar şu Hawa. dünýede. Dogry dälmi? Sen öz dogrularyň üçin göreşýäň-ä. Dogry dälmi? Dogry. Her kimiňem şu ýolda näme çyk näme boljagyny öňünden bilýär. Farhadam bilýär, Alişerem bilýär. Prosta Farhadyň eden käbir ýalňyşlyklary boldy. Näme üçin şoň arkasynda halk durmady bilýäňmi? Saňa aýdaýynmy? Bilýäňmi näme üçin şoň arkasynda halkyň durmadygyny, näme üçindigini? Aýdyp bilýäňmi sen eger-de Aýdyber, aýdyber, diňleýän. Näme üçin arkasynda halk durmady şoň? Näme üçin? Prosta senden sorajak da sorag sorajak. Näçip durubilmediginiň sebäbi talyp ony sen özüň bara bermese bermäň dedem sen ony bilýäň menem bilýän. Ýok, Sebäbi sebäbi, sebäbi ol bara seret şoň agam. ýanyna şoň şoň ýanyna bara hiç ýüz bolubilmeýär. Diňle-dä sen, birinjilik bilen-ä onuň alyp barýan Sen ýoly mysal üçin sögüp ejesine, bajysyna sögýärdi. Ol konkretno sögýärdi agam. Ol bara ol dogry däl agam şolar ýaly şu ýola gitseň olar ýaly sögmek zat etmek gerek däl. Menem sögýän ýöne men haramzada zat diýýän. Ejeň saň zat edeýin seň eýdeýin beýdeýin olar ýaly ýalňyş agam. Näilem duşmanyň bolsa ölen ejesi günäkär däl oňa düşünýäňmi agam. Menä şony priwest edemokdym. Öňem aýtdym şo wagtam aýdýan şony. Näme isleseňiz halaman bilersiňiz ol siziň şahsy işiňiz. Şo zady dogry däl agam. Liçne men priwest edemok ony. Şoň üçin Ýok. ony kän serýoznym almadyk Men köp ola adam. ta Talyp men o o ejesi ýa pylan sögünji barada gidemok ýöne prosto oglanyň yhlas edenini aýdýar. Hawa, etdi agam, etdi, elbetde. Ýani Allah kömek etsin, gynanýan şol oglanyň şo hala düşenlerine, oňa iň erbet pytkalaň birem etdiler şoňa. Ýani oň namysyna çenli degdiler haram. Hawa. Ol dirimi, ölümi men Ýa bilemok. men men Inşallah men diridir. ýaman et gynanýan. Men öz çagam ýalak gynanýan men şol oglana wara. Hawa, hawa. Şolar ýaly. Aktiwistleriň içinde men şoňa gynanýan wara patsana wara. Gaty gynanýan. Azat meniňe konkretno bara düýn altygaça oturyp bile ýatmadym düýn hum konkretno gel oturan isterseň Farhadam maňa izin ber. Farhadam tutulanda alty sany aýal maşgalanyň atlaryny berdi. Şol şol tutulandan soň käbir adamlar 15 sutka da etdi, zadam etdi. Türkmenistanyň içinden aýdaýyn şolam size. No eline düşseň Aý bilseň talyp talyp o taýyk düşeňsoň bara seni näme etmejek bolsaň etdirýäler ho ony ýöne hudaý saklasyn hiç kim başyna düşmesin. Şyh Myradow ýadyňa düşermi Şyh Myradow. Его на наркотики же посадили тогда. Да. И просто я хочу сказать то, что bu türkmen hökmedi namart. Samый Men konçennyý bara bilen Allah şaýat da, вот клянусь Allahом говорю, пусть Аллах не испытает меня языком, но если коснется, брат, men wallahi şolaryň eline diri geçmeýän. Men size Bir aýdýan. sen emes. Wallahi. Bütün Allah şa Allah dilim bilen synag etmesin, ýöne men şolaryň eline diri geçmeýän bara. Şony 100% aýdýan. Et 100%. Talyp, Maňa izin ber, uka, men asta ýuwaş çykyň, bля, мне пиздец спать охота. Сегодня пораньше посплю, завтра Aý bolýa-la oglanda ýöne ýaňky ýaşuly menä ýaňky ýaşuly geldide şeýle şeýle edene gorkak näme diý äý men aýtýan adamlaň ruhuny düşürjek bolýa aýdýamy ullakan adamlaý ruhuny düşürme how sen gelde birazjyk bolup gör-ä how. Äý Dogry aýtýaň dos, ýok gorka Do gorka onuňam däl-de görüşi ýöne şo, gorkýanlar analizi kän şo diýýär. bratan. Analizi şo. Adamlar her hili Понимаешь, bizler şu zady prosto bir-birimize ne soglaşatsa edibilemiz, no duşman ýok sen meniň pikirimde bolmadyň duşman şu zady koýaly pažalsta maloçik. Понимаешь? Eger-de bize şonaka bilen dewam etsek bize ne to što bir mneniýe gelibilimiz. Wapşe Alişer, bilesen ben salam efir aleyküm Alişer. Aleyküm salam. Söýüp kaçma toky beýenç. Ýo, ýatjak bolsaň bar sikdirde ýat-da kän gürläp laňňa-laňňa edip durma-da. Блядь, sizler bara сука кнопочный Ýa Rembo seniň ебаный amana в рот, goýdum. блядь. Э, ты, блядь, как лицо, блядь, бери, ты пизда, блядь, иди ты нахуй, блядь, здесь спи, блядь, урод. Äý paşol ty Aç ýüzüň suka. erkek bolsaň, osurrak, блядь. Ну вот. Долбоебы. Вас много, блядь, достойных Специально, да, мало, заходят блядь. такие? Да, да. Провоцируют специально, хотят на эмоции вывести. Не материтесь. Salam aleýkum Alişer. Sizler suka nedostойные bara блядь, черты. Ukymy kaçyrasy lazym meniň bara. Ladno men çykyň блядь, pizdes uky kim bar блядь. Bolýa talyp. Prestutko, Äý men prestutko, çykaraýjym ýöne ýaňky ýalaklary şeý diýen gaharym gelýär-aý diňläp otyrsyň ony. Ýok we agam her kim hemme zadyň zady ýoly zady özi bilýärler her kimiň öz ýoly bar geçýän ädimleri bar her kim özi bilýär hiç kimem günäkärlemesin hiç kimi daže Nury agada gerek ýerinde aýdýanam Nury agada gerek bolsa ýani hiç kim ýola çykanda her kim öz Ýok men Nury aga Nury aga barada sözüm ýok ýaňky ýalak gelýärdi-aý gorkýa halk diýip sen ol Özüň aýtmada how, halk bilen sen hemme zady Korkady, deňeme how, özüň. Moloçik. Maloçik halk korkup oturan. Daway çesny gepleşemiz. Ýaňy waýenny gelip aýdy giden zatlary bar. Bir giden adamlaryň efirden efire bize eşidemiz. No sut situasiýa bilesämi nime bratan? I supermenmi ili super geroý karoç tutla kto-to az biri geledi o i situasiýany üýtgededi. Oňaça u ýaňky bara korkup oturan adam mebelnida işlidi, moýkada işlidi. Düzelen soň barady. Hä, undan soň atyny itededi. O, malatsy, ýagşy edipsizler. Wsё, malatsy. Da net, bratan, on nakazat, blät, bolmydy. Bolmydy. Sizler edersizler. Men srazu gowarýu. Alşer, Alşer, Alşer sözüňi, sözüňi kesýän. Da, Sözüňi kesýän. Sen ädim mysal üçin, sen, senem sözüňi kesýän ýöne senem gorkýa diýseň, olam gelip gorkýa diýse, ondan senem ekrana çykyp ýa talybyňam ekrana çykarany sen biderek edýäň. Imенно sen birazjyk şony orta goýmak gerek. Halkyň ýüregine Ýalan, guýmak gerek ýalanmy seni. gepleýin men, bratok? Gorkýa diýlen Ýok. sözi aýyrmak gerek. Alişer, seret agam. Näme indi her kimi biz bilen deň pikirde bolmalymy? Goý pikir etsin şeýle, näme indi her adamyň pikiri bir bolsa bolmaz agam jan. Zyýany ýok, ol eýle pikir edýär, men başga pikir edýän. Biz her birimiz üýtgeşik bolanymyz üçin biz şu ýolda, düşünýäňmi? Eger-de her birimiz bir ideologiýada bolsadyk, ýagny Kurandan aýat bar meselem, Allah Tagala eger-de islesedi diýýär, bütin hemme adamlary islam ederdi, müsülman ederdi diýýär, ýagny düşünýäňmi? Diýmek agam bulam biziň synagymyzdyr. Her kim bir her kimiň bu ýolda başga düşünjesi bolmagy zady düşünýäňmi agam? Olar ýaly pikirleniň siz. Her kimi Mälik aga pikirlenip biler, Alişer pikirlenip biler, zyýany ýok. Sam glawnyý içindäki ýanyp duran ot, ony ýüze çykaryp göreşmeli, boldy, başga zat ýok ýagny. Men göreşýän bu ýolda, Alişer göreşýär, her kim başga usulda göreşýär. Meniň edip bilýän zadymy Alişer edip bilenok meselem, dogry dälmi? Dogry. Alişeriňem edýän zadyny men edip bilemok. Ýok. Her kim öz oňarýan zadyny edýär, boldy. Hwatit uje wara. Şonuň üçin mesele ýokdur bu zatlarda. 99 94-nji ýylda ilkinji sapar halk aýaga galdy. Bilýäňizmi? 94-nji ýylda. Habaryňyz barmy? Daže köşke ýöriş boldy bilesizlermi şonda köşke ýörediler ara ellerinde plakat bilen ow. Aždar hitrowkaly şonda halkyň tarabyndadylar aýaga galdylar. Şonda Kasymow Gajaryň arada tutulyp basylan haramzada bar. Şonuň kakasy aldap bulary siz bilen Saparmyrat gürleşjek bolýar diýip alyp äkidip içindäki talkowlaryň hemmesini basdylar. Şo taýda hitrowkaly zat oglanlar kän çykdy. Glawnyňyz bilen Saparmyrat gürleşjek diýýär diýip alyp gitdi şonda. 94-nji ýyla bolan waka şol. Köpüňiz bilýänem dälsiňiz şu zatlary. Ýo ýo bilemzok eşdemzok ony. Hawa. Soň alyjylar 2006-damy 2007-de ýogaldy. 550 sany adam otyrmy efirde. Gurbanguly näme etdi bilýäňizmi şonda? 2007-de halk aýaga galanda. Nu, Aždardagy ol zawody zady girew alan wagty Gurbanguly Krasnowoda gaçyp gitdi gorkujagyna. Krasnowodda gaçyp gitdi ol. Ol biljek zat. Gaty gorkak. Ol biljek. Hemmesi. Bizde bular ýaly titi dä pogonýalasy. Ýo bolýaly. Ýo bolýa oglanlar ýöne prosto ýöne biriňe gorkup geljek bolsaň ýaňky söz gerek dälde ýöne. Men şony aýtjak boldum. Ol her kimiň öz pikiri bar. Ýa näme edeýin men indi kellesiniň içine girip kellesindäki pikiri aýyraýynmy? Goý pikir edibersinler. Her kimi bilýär-ä halk dogry dälmi? Senem bilýär, menem bilýär. Alişerem bilýär, hemmämizi bilýär her kim. Menä uje obýasnýadym zadam etjek däl. Prosta oturýan bolýan käwagt öz sözümi zaýalaýan. Bolýa agam, dela ocenýuwatsa po namereniýam diýýär pygamberimiz aleýhissalatu wessalam. Amallar niýete görädir diýipdir. Boldy bratok, mesele ýok. Her kim öz işini etsin. Aýaga çolaşmasalar bolýar. Dogrymy? Hawa ýok dogry seňki. Boldy da. Ýalňyş diýjek ýok. Talyp. Ýöne meň Твоего pikirimçe позволения, братишка, я остаю ваш удалять, я, бля, пиздец кемарю. Ýagşy на связи. Давай. Обнял, Хорош, поднял. хорошей ночи. Меңзе, спасибо. Обнял, поднял, души. Bolýa, bolýa Talyp, janyň saglygy meni çykara. Давай, братаня, sag boluň, janyňyz sag bolsun. Allah дает, жена забирает diýýär. Пока жены нету еще. Menem Ýöne çykaraý Talyp. Bolýa, bolýa. halk diýseň ýöne garaşýar talyp bu zadaly. Suda garaşýarlar. Olar Musa aleýhissalam ýalak Allanyň kömegi bilen deňizi ikä böler ýalak ýa-da kim bardy başga Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýalak Allanyň kömegi bilen aýy nädip ikä böldi şolar ýaly bir mujiza garaşýar. Pygamberler ýok jan agam. Pygamberler gitdi gutardy. Ýani. Ýok, talyp, ony bara diýýäň welin bir zat bar dagy bärde. Sähel bir zada galmaly bolsa, ýagny obalar galýar bilýäňmi, meselem, un meselesi bolsun ýa arçynlyk meselesi bolsun, oba galýar, dogry dälmi? O zatlary edýär obalar. Ýöne bu zatlardan habary ýok adamlaň. Şu zady bir zat edip ýetirmek gerek. Şol ýetirmeli bratok her kim biri birine aýtmaly tanyşlar bilişler biri birine aýtmaly başga ýoly ýok. Hakyky. Baýhanow bir zat aýtjakdym-da dost saňa. Her kim obalarda zatlarda galýarlar ony şu biri biriňe aýdyp zat edip indi bir realno bir partiýa partiýa döredip şo partiýanyň içinde selamünaleýkum her kim şoň içinde bolmasa Ýygnanyp bolanok. Her kim gitjek Salam aleýkim. Waleýkim salam. Alýo, alýo, barýamy sesim? Ha, sesiň gelýär. Alýo, alýo. Gowumy ýagdaýlar? Seň sesiň biraz Allaha haýal şükür, gelýär. gowumy özüň? Ya gromkini açdym. Gowy, Allaha şükür, sen nähili? Alýo. Gowy, gowy. Özüň gowumy? Gowy, gowy, Allaha şükür, sag bol. Ýa ýuwaş, ýuwaş. Aýdyber, Aýbak. Näme, nähili bu? Siz nähili otuzynda Türkmenistana girjekdiňiz? Nä, bir gowy bir zatlar etjekdiňiz. Näme boldy? Aý, gowy zatlar bolmady, dost, gynansak-da, erbetleşip barýar günde-günden. Näme etjek? Bizem-ä elimizden geleni etýäs, ýöne sen näme etýäň? Ot, şu halkymyzyň gülläp ösmegi üçin nämeler etýäň? Seň eliňden gelýän zat barmy? Elimden gelýän şu wagt hiç zadam-a ýok eýsem. Pikirlenmeli-dä dostjan, ýani dostum. Goňşularyň bilen zatlaryň bilen bir kiçiräjik topar bölüşip zat edip nämeler edip bilersiňiz? Meselem stenkalara Gurbanguly güm bol diýýär. Şu kraska bilen ýazyp bilýäňizmi obada? Obada ýaşaýaňmy? Eý, meň elimden gelýän zat ýok. Meň bir dostum bar. Size balet edýär. Meniň özüm-ä toşny balet balet etmeýän. Salam aleýkum aga. Waleýkim esselam. Gowumy ýagdaýlar? Men Rumyny işleýäs-de, ýa şol Ýagdaý tüpeň edýän bratok, hä? Rumyniýada, ýa. Boldy bratoçik, sen ertir geläý onda başga wagt, bolýamy? Şu wagt bärde zat adamlar otyr dara. Soň geläý. Ertir gel, ertir gürleşeris. Tüpeň ýagdaý däl-e trezw. Siz Türkmenistanyň nemesini aýyp edesiň şu wada. Ýa Gundoganskiý nemeleri bar, olar Aý bolýar. Salam aleýkum. Waleýkim esselam. Talyp. Gowumy ýagşymy ýagdaýlar? Elhamdülillah gowumy özüňiz? Hawa şükür şükür sag boluň alhamdulillah. Eý men näl diýenli men ýurdum Birazjyk gatyrak gürleşsäýdä bizem eşideli sesiňi. Öňe diýen gowudy diýen sen indi Türkmenistany eýleň beýleň diýen bu bu seniň ýoluň ýalňyş ýolda ýöreýäň. Dogry dostum sen gaty dogry aýtýaň öň gowudy men öň gowudym şu wagt men gowy däl bolupdyryn menem ony bilýäňmi düýn oturyp oreşka iýip otyrdym ine şu wagtam bar oreşka oreşka iýeňde beýniň gowy işleýär diýýär menem oreşka iýýän welin beýnim gowy işläp ugrady I bir hili içimden öz-özüme sorag berip başladym. Talyp, sen şu wagt gowy däl, öň gowudyň diýip bilýäňmi? Aslynda dogry aýtýaň. Köpräk oreşka iýmeli, belki akyllanaryn brat. Ýok, ol her kime täsir etmeýär. Menem oreşka Hawa. iýendirin, günde iýendirin, sen aýda iýendirin, ýa sen günde iýendirin, men aýda iýendirin. Hawa, Gürrüň dogry onda aýtýaň. Ýöne o zat däl. Iýmek, içmek barada däl, ýöne men şu ýerde ýedi ýyldan bäri Türkiýede işläp ýörün. Pide sen görýäňmi sen Türkiýede pide lahmajun iýýän ýöne men o zatlary iýip bilemok. Seniňem görýäňmi pluslaryň bar eken menden ýani garaşsaň. Ýok. Men Türkiýede ýaşap ýörün diýen. Owa owa ýaşaýaň bilýän agam aýdyber. Sen näçe näme iýenini sen bilmeýäňä. Men diýen sen bagtly adam diýen pide lahmajun iýip bilýän men Iýip bilemok şo zatlary diýen. Seňki ýalak süýji süýji pideleri lahmajunlar görýäň menem bir zatdan mahrum galdym. O Durmuşyň däl. lezzetlerinden. Iýmekden Sen içmekden garyn doýmaýar. Ýöne durmuşdan durmuşdan gürrüň berýän. Hawa hawa. Durmuşda yz goýmaly özüňden soň gowy işler edip. Dogry dälmi? Miras goýmaly. Sen näme üçin ýaşaýaň bu dünýede? Çagalaryňa çagalaryň bolmaly zat etmeli çagalaryňa-da özüň barada bir zatlar goýsaň peýdalanyp bilýäňmi soň senden soň ölüp gidenden soňra peýdalanar ýaly dogry aýtýanmy? Şol dogry aýtýaň. Hawa ine meniňem şol pikirde dost. Menem şo pikirde. Belki häzir men bir zatlary üýtgedip bilerin Allaha şükür. Ondan soň belki men ölüp gidemden soňra-da adamlar peýdalanar bilýäňmi? Bir ýani şu zatlary etmegem bir maksat edinmek ol gowy bir iş dünýäňmi? Diňe Maddy ýaşamaly däl-de dünýede bilýäňmi, manewem etmeli, duhownyý naprawleniýe bilýäňmi, içki din käbir adamlar dinler, i şu zatlary bir balans edip gowy bir zat goýasyň gelýär-de yzyndan soň bilýäňmi. Inşallah bolaram dos şo. Ýuwaş-ýuwaşdan bolubam barýar. Meniň aýtjak zadym Indi ýurtdan-a nägile ýerim ýok, Allajana Aý jan agam, ýurt näme, biz nä ýurtda nägilemäý, nägile adamlar-aý siz-eý bir bar-a. Ullakan adam-ow, bir näme gürläp ýörsüň? Park gowerme ýöne meni bir mut men. Çykaramok sen gürleýän zadyňa seret, ýurtdan biz ýurt barada bir zat gürledikmi? Ýok, ýurtdan nägile diýip pikir etýäňiz-de siz, o däl. Şu Türkiýede ýaşaýan men. Näme bu gün baryňyz doňla ýagdaýyňyz gowy ekeni näme näme içýäňiz-ow? Baryňyz içgililer gelýäleý bul efire diňe. Altynjy gün açmalymy näme efiri? Bolýa soň geläý sen. Ýok, ha, ýok, göwnüňe hoş ýakmaýar, şoň üçin çykaryp bu hakyky ýürek. Otok sen içgili how, näme hoş ýakmaýar? Men içgili adama näme düşündireýin how? Talyp, talyp, bir mut şuň bilen, bir mut aýdyşaýyn şuň bilen. Bir mut diňläň şuny aýdym men ondan aýtjak şuňa. Ýo men ilki seni diňlejek dostum, seni diňlejek, hany sen aýt ilki. Türkiýede men ýaşap ýörün, dogrudanam ýedi ýyldan bäri. Men Sen her gezek efire gelýäň-ow, her gezek ýadadyk ow saňa saňa düşündirip bara. Kim Her maňamy? gezek Gysgaça aýdagam, gelýäň. gysgaça. Gysgajyk Hudaýdan aýdagam, bol. Sen And Hudaýdan içme. and içme, men seň sesiňden tanadym-ow, näme aldaýaň-ow, gaharymy getirmesene, näme bilemokmy seň kimdigiňi-ow. Sen and içende bir hemişe gelýän diýip and iç, birinji gezek gatyldym seň efiriňe. Äý And iç. birinji gezek gatylarsyň o. Eý şuň sesini tanaýaňyza o. Aýdaýyň adamlar men samsyk görýämi Men näme bul. diňle men aktiwistlere göreşýedim men öldü diýip çykardylar. Diňle and iç erkegem bolmaýyn seniň sözüňi ýakmazam Garaş sen erkegem bolmaýyn. aktiwistleriň göreşýädiň diýýäň dogrymy? Ha hawamy? Hawa. Hawa znaçit sen efire goşulypsyň a öň näme üçin ýalan sözleýäň? Seniň efiriňe birinji gezek geldim. Sen öň gelýdiň. Men seň efirime gelip gelmememden däl, sen efire goşulýaň wobşim umuman diýän, efire goşulýaň diýän. Sen häzir näme ýalan sözläp ýörsüň-ow, bar ýol gursana şu taýdan. Samsyk görýämi näme edýän ýagdaýy otyr gowlap bar. Ýo ol ukuda ol Talyp oňat häli ýagdaýlar. oýanyp Oňat bilenok. oňat Allaha şükür özüň oňatmy? Oňat. Tanadyň meni? Ýok. Bu Türkmenistana girjek, etjek, etjek diýeňde bir sorag berjekde, öňden bärem şu. Sizleriň öňüňizde soň ele halkyň öňünde biri ýöremeli-de, olam lider diýli. Lider seçildimi? Hawa, sen lider etjek bolup ýörün-ä men. Arada-da gürleşdiler. Ara sen Ýadyňdan çykdyňmy? Ýok, sorama jogap beräýdä. Ýok. Sorama jogap berene. Serýozno men senden gürleşip otyryn. Arada gürleşdik seň bilen kameradan. Senem men bardyryn brat diýdiň. Bir 5 adam, 10 adam çyksa menem öňe çykjak diýdiň. Ýadyňa düşenokmy o zatlar? Şu wagt näme ol? Zadnýa berýäňmi? Ýok, men senden bir zat sorap otyryn-a. Menem Lider saňa aýdyp bellenildimi? otyryn, soragyňa jogap berip otyryn. Näme çalt ýatdan çykardyňlaý gürleýşimizi? Belet. Sizler şo ýaly gezeňizler ýöreňizler şo lider seçibilmän öýdüp öýdüp hä? Bratjan senden gowy lider barmy-ow? Sen tek başyna bir Ýok, ordusun paka sen bar. Sen bar paka. Öň bilemiň Farhat Durdyýew hem sen ýaly köp öwünýärdi. Hä, men ýaly kän öwünýärdi-ow. Soramyza jogap beribilmän akylly bolan bolup. Aý bolýa Şuşturlyk dost. edip. Aý sen akylly bolansyňda şonuň üçin jogap berip bilýän däldirde. Berýän soraglaryň manylydyr belki. Şonuň üçin jogap berip bilýän däldir. Her kimiň IQ-sy seňki ýalak dälde. Menem ýaňy ýakynda oreşka iýip başladym. Belki inşallah bir iki üç aý oreşka iýsem seňki ýalak bolaryn brat. Näme etjek Allah Tagala her birimizi aýry ýaradypdyrda. Diniň beren oreşkalaryndan Saň iýme sendäki paka. bar akyl mende bolup bilmän. Mende bolup bilmez. Näme etjek? Adam-da Akylyň hemmämiz. barmy Ýöne seniň? Men saňa bir-birimiziň sorag berdim. Akylyň, bir-birimiziň eger akylyň ýalňyşyny bar bolsa lideriň dogrularys-da. aýdaýda. Hä? Kim seniň lideriň? Lideriň adyny aýdana kim seň Meniň lideriň? liderim Mysal üçin dost. halky çykar dawaý diýeňiz-ä. Halkyň öňünde çykmak üçin hemme syýasatda hem bir lider bolýandyr. Owa, Lideriňiziň liderim. adyny aýdybileňzog-a. Mysal üçin halk çykjak, sizlerem aňardan bir dalbaýok al geljek, ene bu lider, ene şuň ýoly bilen ýöredik. Şul etdi, şul çykardy diýjekmi halky diý. Näme üçin sen şu wagt biziň liderimizi Hä? kemsitdiň? Näme üçin? Ýok, lider diýen adam birinji ýüzüni açar. Bir munçuk. Ýüzüni açyp Sen şu gürlär. wagt Ene men sen şu wagt men Türkmenistan şuny ýaly şuny ýaly etjek, şuny ýaly Eşidýäňmi? diýmelidir-ä. Sen şu Dogry wagt dälmi? bara men e, erbet sögübem bilýän saňa, obosnowadam edip bilýän, bilýäňmi näme Sen maňa üçin? näme üçin sögýäň? Diňle bir munçuk, men saňa näme Adalat üçin isleýän, sögjegimi hak aýdaýynmy? hukuk isleýän, ýok, hak hukuk Ýöne isleýän adam sögmez. Diňle-dä ho, sen ho, Sögýän diňle däldir. ho, dä, diňe gürläp otyrsyň. Diňletjek bolma. Hak hukuk isleýän adam Sen sögmez. Sen sen Soragyň näme üçin jogap berer. sögýäň Sen onda adalat dalbaýop diýdiň isleýäň, ýa dogry tanamaýan dälmi? bilmeýän adamyňa näme üçin dalbaýop diýdiň? Seniň şu wagt Näme üçin sen? Lideriň adyny aýdyp bilmeýärmi? Ýok. Soň nädip sen halkyň öňüne çykyp Dursana bir gürlemäge munda. öň Sen näle Lideriň tanamaýan, adyny bilmeýän aýtmaýarsyň. adamyňa dalboýop diýip ýörsüň? Kim bolýaň sen onda şundan soň? A men saňa aýdyp otyryn, sen Ýok, adalat isleýäň, dogry eşitýäňmi? dälmi? Kanun isleýäň. Eşitýäňmi sen? Men Sen her bir Men saňa watandaş şu wagt bir sorag her berdim, bir sen daşy watandaş öz agzyňdan çykan sözüňe jogap berip bileňok. O gelip menden sorag Her soran sen bolýaň. watandaşyň agzyny şeýdip ýapjaksyňyzmy? Eý, sen agzyňy Mysal üçin ýapma. aýdaýyň, Iki hökümet sekund men ýaman, sen bir hökümet ýaman soragyňy diýeňiz. öz agzyňdan çykan sözüňi Çykan bolsaň, sen halk üçin çykan eşitýäňmi? Näme üçin men bilen Gygyrmasana. bolar bolmaz zatlar diýen. Eý, bar ýöresene. Tutýaňyzlar ha. Eý, sen Size öz gelmese prikol tutýaňyzlar ha. sen sen Talyp, samsyk bolanyň Talyp. üçin saňa Ýok, iş prikol Talyp. edip otyryn. Prikol Talyp. tutýaňyzlar ha. Bar Talyp. ýöresene, Bir jibir minut bilen. diňle. Seret. Ýok. Men ony Ondan etmeli kemsitmedim. däldiň Talyp. Ýo, Seret, diňle. diňlesene Ýok, bir düşündim, bratanya. seret. Men düşündirip düşündirip ýadadym o bul samsyk bar-a. Entäk lideriň dalboýop diýdi ýaňy görýäňmi? Eýýäm tanamaýan, bilmeýän adamyňa entäk lideriň kimdigini bilmän oňa dalboýop diýdi. Bul adamdan näme garaşjak sen, bratok? Ýagny, men häzir meselem diýsem Türkmenistanyň indiki prezidentine sögsem, onuň kimdiginem bilemok, onuň näme niýet bilen gelýäninem bilemok, dogry dälmi, planyny bilemok. Näme üçin ol eýýäm uje sögüp otyr? Diýmek bul adam uje geljek adamdan närza. Ýagny düşündiňmi şu taýda pozisiýa näme bolýanyny? Ol Ýok, adam ol şu geljek wagtky adamdanam närza-da bolup biler, ýöne onuň howlukma nämesi bar-da, ýagny Ýok, sögüp otyr ol ol. adam birazajyk aljyraýar, adam aljyraýar, ýagny ol strese düşüberýär, adam birhili gorky edýär, ýagny bular özleri adam goýjak bolýarmyka? Ýok, dostum, biz bizde adam goýjak ýa oň ýalak pylanyny goýjak diýen nemämiz ýok. Halk özleri açyk saýlaw eder inşallah, halk goýar. Kimi göwnüne ýarasa goýar. Dogry, oň üçinem o nemeler, kadrlar gerekdir, o kadrlaram Halkyň özi saýlajakdyr, ony o barada şübhe ýok. Men diýjek bolýan zadym, ýaňy eýýäm entäk lider bilenok, zat bilenok. Ýok, ol ýöne Dalbaýok diýip gorkudan ýagny, sögýär. ýagny Men sögüp bilýän bu ýaňky gidip adama, duran agzyndan çykan sözüni özüne garşy ulandym. Jo sorag soradym, ýöne jogap berip bilmedi. Näme üçin men Ýok, bular ýaly olara adamlar berlen bilen ok. wagtymy gidireýin-aý? Olara berlen ýagny düşünje, ana bular hawa öz adamsyny getirip goýjak bolýar diýen gorkunç E düşünje bu Günow goýlanda. eşitýäňmi? Salowmaleýkimler. Waleýkim essalam. Waleýkim salam. Talyp jigim eşitýäňmi? Indi men saňa bir zat aýdaýyn, ýaňky gatylan oglan bar-a, Hawa. Nurmyrat Bazarow diýlen oglan öň Türkiýede aktiwist bolup ýördi. Prezidentiň enesine dil ýetiren. Meň Hä. ejemi diýýär sikip otyrlar diýdi, bilýäňmi şu taý diýmelem däl-de. Ony Hä, Azatlyk düşündim. teleradiosyna Sag bol agam çenli aýdanyň çykdy. üçin, minnetdar. Diňle bir minut, Azatlyk teleradiosyna çenli çykdy ýaňky oglan. Indi bilemok nädip ony günäsini geçirdiler, galanyny ýygnap basdy diýýäňiz-de, ýok etdi diýýäňiz. Hä, görýäňmi Gaty hökümediň kän gepledi ýöne iki şol oglan ýaşuly prezidentimize gaty erbet dil ýetiren oglan ýa Nurmyrat Bazarow ýöne ýaşap ber ol. Düşündim. Etýän bilemok. Azatlyk teleradiosynda-da bar-a lişni şol oglan aglap stadionyň içinde lýuboý ýazaýsyn aşakda tanaýanlar. Ýalan bolsa meň şu diýýän. Onam ýene bir soragym bar. E ýöne welaýat millet aýrymçylyk diýip düşünmäňdä. Näme üçin daşoguzlar şuny ýaly bolýar? Ýo, adam adam hemme ýerde. Aglaba daşoguzlar-aý, aglaba daşoguzlar. Ýo, ýo, her ýerde gowy adamam bar, erbet adamam olar ýalak. Ýo, onuň dogry. Podhod ýalňyş bolýar. Şu wagt. Onuň dogry ýöne aglaba men aktiwistleri diňleýän aşakda oturyp bol, eý, ýaman daşoguzdan şon ýaly köp çykýar. Äý, her ýerde adam gowy bar, erbet bar, onuň üçin ol ýaly zat diýmek ýalňyşlyk bolar. Ýani men o zada garşy. Millet aýramlygyna, welaýat Ýok, millet aýramok, ýene-de aýdýan, men söýýän Daşoguzda kän ýaşap gaýtdym, duzuny iýdim, çöregini iýdim. Ewalla, depämiň üstünde ýeri bar, ýöne alamat şondan çykýar-a, seredip oturýan. Ýaňky Nurmyrat Bazarow bar-a, prezidentimize çenli sögen oglan-a. Talyp men bir zat aýdaýynmy Sen dost? tanaňok ony, sen soň çykdyň-a Talyp. Aýdyber, aýdyberiň. Aha, şol oglan ýaňky etdi bilýäňmi? Ýaşula dil ýetirdi. Meň ejem diýýär, sikit durlar diýdi, zat diýip, o stadionyň içinde aglap, Nekulturnyý milisler elinden tutup gaňryp alyp gitdi ýaňky oglan. Hawa, sögüş sögmäliň gaýrat ediň, bolýa. Hawa, Bolýa, nekulturnyý ýok, men adamlar. olar ýaly adama Gep düşündirjegem bolamok, zadam etjek bolamok. Ol Bezgramotny adam bilen nämä gerek gygyryşmak ýa oňa bir zat düşündirmek? Geldi, sögdi, zat etdi, Ýok, kanun Aýmyrat bar sen. jigim, diňle, men düşündirjek bolamok, meň diýjek bolýan zadym, şol oglan diýýän köpüň içinde aglap stadionda milletiň içinde. Soňam elinden milisiýalar gaňyrtdy, wideosy bar-a oň, açyň ana ynanmasaňyz. Ýutubda Şoň dur üçin şol. erkek ýalak özüniň kimdigini aýdylanok, şol Ýaşuly ýalak näme masgara bolany üçin. diýip diýeň? Ýöne men şu Lebap barada bir zat aýtjak. Daşoguzlardan şon ýaly Bir muçuk kyn bolmasaň şu Lebap Daş Daşoguz ne şu Daşoguz diýýäň Lebap Türkmenistanyň bar esasy esa men Lebaplary esasy patriot Türkmenistan esasy Lebaplary görýän patriot. Menem Ilki şeýle bilen görýän Lebaplary. ilki bilen şolar çykdy. Menem Lebap. Çärjewliler, Lebaplar Eý gaty gowy adamlar o prosto ine marylylar bar käbiri lebaplylar ine şu wagt şu efirde-de şatyr Asla patyr Lebap. diýip sökýär. Olar bar-a realno prowokatorlar. Halky bir-birine düşürjek bolýarlar-da. Ýöne Razdeläýeli Marlen sen asly. Hawa düşür, bir düşür mut sözüňi biri-birine. bölýän. Baýmyrat, Baýmyrat bir mutjyk garaş. Şu Daşoguz bolmaly mümkin-de gaty görjek bolýan näme. Ýöne men diýjek bolýan köpüsi Daşoguz çykýar şuny. Hawa, hawa. Salowmaleýkim. Köpüsi şony. Waleýkim Men edil özbekler nä diýemok türkmenlerinden çykýar Ýok, ýomutlardan çykýar. Daşoguzlaň aglaba bölegi şundan çykýar diýen nämeden nä Men görýän-de men bulary diňleýän şony. Sebäpden aýdýaň näme sebäpden şony Sebäbi men düşünemok. şular aktiwistleri diňleýän men aşakda oturyp. Aglaba Daşoguz men Daşoguzda köp çörek iýdim diýen 6 ýyl boldy mataýda. Gepleşi aksendinden tanaýan-da gör. Ýok, şony sen berip pese düşürip aýtdyňmy ýo millet saýladymy Ýok, näme ýok, üçin ýok, beýle? ýok. Eger eger men aýdyp durun duzuny iýdim, eýwalla maňlaýymyň üstünde, depämiň üstünde ýer bar Daşoguzly gaty sylaýan diýýän. Ýöne näme üçin şony ýaly ýalakalyk etýäler? Ýalakaň näme bolýar-aý? Aý men nä ýalakaň eşitmedim ony ýaly sözi. Pathalim. Türkmen ýallaka. Pathalim. Pathalim. Pathalim sözi. Daşoguzdan Garadan pathalim. Daşoguzdan çykýar. Seň Köpüsi özüň Daşoguzly. Begenebek Aglabasy. nireli özüň? Aksendinden tanaýan men o. Şondan Ýok, aýdýan. Begenebek nireli sen özüň? Aý men menem Ahalyň oglany ol ýöne aýt aýtjak bolýan. Efir başga ýere çekýär. Birinjilik bilen Hawa, ol şon seniň ýaly şahsy gabat gelen indi pikiriň. bar-a. Şu efirde Talyp seň özüň bir uslowiýa goý. Meň efirime girýäňizmi ýigitler, gyzlar? Şu ne daý bog, Lebap, Daşoguz şon ýaly gürrüňler Ýok, ýok, etseňiz, ýok. hawa, Aýmyrat, men çykarýan. saýlamok. Nähili gürrüň Aýmyrat, et, ýok, sen saýlaýaňam diýemok, sen dogry aýtdyň, ýöne sen dogry aýtdyň diýsem, Ýöne saýlamok diýip dogry aýtdyň sen. Ýöne Lebap, Hawa, hawa. Daşoguz, Mary, eý, bäş sanak welaýat. Indi sen şu Türkmenistan ýurduny hakyky Türkmenistan etjek bolsaň-a sögüşme. Bolmasa sen sögüşseň, her kimiň öz ýeri bar-ow. Lebaplylar gelip Aşgabada gelip. Ýaşuly diýibem prezidentimiz sögdi diýýän ol ýaşulyň sen pygambermi agam sögmez ýalak. Kim ol ow? Ýa Ýok. sögesi gelse Men söger. Men ýaşuly haramzada diýýän. diýip bilýän ony. Ýaşulyny. E tamam, tamam men kabul edeýin. Diňle ýöne bir ýagdaý bar. Ýaşuly diýlensoň ýaşuly diýlip aýdylýar-da, indi ýaşuly diýdim-de. E ýaşuly Prezidentimiz diýýän ony. Şondan ýöne. Men Ýaşuly diňle Talyp, men o tarapyň adamsy däl, men halkyň adamsy. Düşündiňmi? Ýöne ýaňky etmesi bolanok Nurmyrat Bazarow düýn näme o prezidente dil ýetirip sögünip hapa paýyş gepläp oturan düýn näme Ýöne şu Ýaňy taýda etdi bir ýyl bäş bolandyr. welaýat bäş welaýat aýrymçylyk edip näme edýär-a dogrymy dünýä türkmenleri şu wagt birikjek bolup bir boljak bolup Hawa, şeýle nemesini görkezýär welin, biz bäş welaýaty bir neme edibilemzog-aý, bir bir biz bir bir türkmen diýip bilemzog-aý olara-laý. Magtymguly. Olam welin ýöne şu wagt her kim Turany öňe sürýär-ä, ýagny şony aýtjak bolýan, ýagny dünýä türkmenleri eý mümkin däl-ow olaryň bar-a birek-birege neme edýän zady-da, bir hormaty. Görýäň welin. Ýok şu ýerde oturanyň 99 prosendi bara Baýhanow ne ýurduny hakykatdan söýýä bir prosendi söýýän däldir ýurdunyň ýykylmagyny isleýändir Sogan ýöne dert 99 edýä eý prosendi Balkandan hakykam adam çykanoý dogry aýdýaň bir ýarym bolaýmasa TKM Ýöne sogan. dünýä türkmenleri dünýä türkmenleri sanasaň ol mümkin däl o ýöne şolaryň tiktokda goýýan nemelerini profillerine seredýäň welin oň aşagyndan goýulýan ýazylýan nemeler her nemeden bar darow gaty kän millet barda o taýdaly ýöne baram türkmen diýip neme türkmen bolup gidýär ýöne olar hersi bir aýry ýurtda ýaşaýar diýjek bolýanym şolar birikjek bolup durow bäş welaýat birigip bilenow meň şoňa janym ýanýarow. Salowmaleýkim. Assalamu aleykum ve rahmetullah. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Kak ty Gowumy ýagşymy? Elhamdülillah, elhamdülillah brat. Sen ýagşymy? Da elhamdülillah ýagşy bratan. Asta asta Amerikada ýörüpmis. Maşallah maşallah. A şu Alişer'in de var ta Alişer gitti mi ya çıktı mı ya? Çykdy çykdy o. Işlerim bar dedi çykdy. Dogry aýtýaňyz. Eger-de häzir ýene bir adam gelip meniň efirimde. Ol welaýat eýle, bul welaýat diýse, men göni aýyrjak ýani. Ol nädogry bolýar. Ýani birine sögse zat etse. Şundan soň bir saparam sögmek ýetik bolýandyr ýani. Bir sapar kim sögse göni aýyrjak efirden, predupreždeniýe-de ýok, zadam ýok. Dogry indi şeýdeli. Soň ýogsam bara maňa milletparaz diýerler, zat diýerler. Haçan meniň ýüregimde zat ne milletparaz köp Gowmy talyp? Musulmana hiç haçan ol kaçestvo bolup bilmeýär. Hakykatdan musulman diýen, Allaha iman eden we pygambere iman eden adam hiç haçan bir adamyň yrky ile di zady bilen, ýagny gelip proishoždeniýasy bilen hiç haçan zat etmeýär. Çünki hadys bar. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdan, kim diýer öz milleti bilen, tiresi bilen özüni beýgeltse diýer, baryp diýer, kakasynyň o zadyndan tutsun. Ýagny tutsun diýer baryp şony. Şonuň üçin o zatlary etmeli. Aýdyberiň. Brat bu aslynda milletparazlyk Türkmenistanyň içinde o käfirler tarapyndan edilen başda uly fitne fitne iskuşeniýe bolşoý iskişeniýe ştob meždu soboý karoçe türkmeni agzy bir bolmasynlar düşündiň aslynda türkmen halky agzy bir bolsa ýagşy boljakda. Žadan dagy şo kitaplar zatdyr. Hemme kitaplarda öňki ýazylan kitaplarda seretseňiz hemme ýerde Žadan dagynyň goly bardyr. Biziň kitaplarymyzy, biziň taryhlarymyzy, hemme zadymyzy şolar, ýagny mekdepdäki öwrenjek, uniwersitetdäki öwrenmeli zatlar, hemme zatlary şolar berýärdiler bize näme aýdylmaly, näme aýdylmaly däl. Şonam ýatdan çykarmaň, ýagny mekdepde okan kitaplaryňyz içinde şolaryň göz astyndan geçen zatlar, ýagny olaryň diňe bize näme bilmegimizi isleýän zatlary berdiler. Ýagny biz näme bilmeli, ondan daşary bilmeli däl. Düşünýäňmi? Programmalary çenli. Ýagny bu biliň şo zatlary. Biziň ýurdumyzy dolandyran adamlar şolar. Daže täzelikde ýogaldy-da indi şolar näçe ýyl bilemok. Radan Hramow, Umnow hemme ýerde kitaplarda daže Türkmenistanyň konstitusiýasynda ýalňyşmasam ýa nirededaý şol ýa-da kodeksdemi toçno ýadym düşenok şoň familiýalaryny gördüm men. Ow aýdyber. Eşidilýärmi agam? Eşidilýär eşidilýär. Gowmy agam? Nähili alyp Gowy Alla şükür barýaňmy sagman? Hmm. Şükür bolja. Aýdyberiň aýdyberiň. Meňä meňä soragym zadym hiç hili bir işiňize hiç zadyňyza bir goşulmak neme niýetim ýoklaý. Prosto geçip barýadym ýaňy gördüm. BG Nepes diýä. Diňe şoň birje sözüne ýalňyş düşündim ýeke men däl aşakda okuýan bolsaň näçe sany adam ýalňyş düşünipdir şoňa. Näme diýdi? Daşoguzlylar şonýan kän özbek däl diňe türkmen diýdi. Indi agam näme edeli Daşoguzdaky türkmenler göçsünmi başga welaýata näme etmeli bolýas? Göçmelem dä hiç zadam etmeli ana şo aýtjaklarym köpüsi şol ýaly bilimsizmi ýa düşün düşünmeýärmi şu zatlar köpüsi şuny ýaly gepleýärler men häzir atlaryny aýdyp beren şu aktiwistleriň kanallarynyň içinde çykýanlar köp kileň daşoguzly Men nä otuzynjy mikrorayonda ýaşaýan nä aksendinden bilip durma daşoguzly. Men Kim hemmesine men diýip diýdim. aýdamok, ho, men halkyny aýdamok. Ýöne içi aglaba çykýanlar Daşoguzdan çykýar. Agam gatam görme welin horaz hemme ýerde deň gygyrýandyr ýatdan çykarma şony Daşoguzly men Hudaýa şükür utanamak Daşoguzlylygymdan. Malades, malades. Ýöne Daşoguzlar barada aýdyp biljek zadym Türkmenistanda iň myhmansöýer halk Daşoguzlydyr. Myhmansöýer ýok, depäň üstüne Ýüz orun prosent aýdybilýän şony. Men bara kiçi wagtym Şabatda düşýädim suwa. Daşoguzda biziň gowy ýakyn tanyşlarymyz bar. Daş Şabada zada gidip men köp boldum kiçi wagtym Daşoguzda zat biziň ýakynlarymyz ýaşaýar Daşoguzda şäherde. Ýaman myhmansöýer. Ýöne ol seniň öz şahsy pikiriň, ýöne indiki sapar şeýdip gelip ol eýle bul beýle zat diýdirmeýän hiç kime-de. Ýagny şu zat Bolýar men ýalňyş gepläne bagyşla. Halk. Ýöne men aglaba görýän Daşoguzdan çykýar. Bilýäňmi sen sen Bolýar agam goýber şu temany gaýrat et soň ýene. Sag bol sag bol Talyp agam Alladan gaýtsyn malades sag bol. Hawa menem Hiç bir halka erbet. Men daže bara şu wagt ynanaňda men Amerikada her milletden dostlarym bar. Meni bilýänler bilýär Amerikada ýaşaýanlar. Men ýewreýlerem bar içinde dostlarym, zatlarym bar. Meselem men erbet millet diýip bilmeýän. Erbet adamlar bar. Ýöne erbet millet ýokdur. Şony ýatdan çykarma. Lýuboý milletdenem bar dostlarym. Sag bol sag bol agam sag bol. Malades malades agam. Tagam biz dinimiz şoňa buýruk berýär. Allah Tagala diýýär. Allah Tagala Kuranda aýtýar. Käfirler bilen diýýär, ýumşak bir şekilde gürleşiň diýýär. Razgowarýuýte s nimi mýahkym obrazom. Şekilde gürleşiň diýýär. Ýagny düşünýäňmi? Allatagala bize ynanmaýan adamlar bilen şeýle gürleşmäni buýurýar. Allatagala bize ynanmaýan Biz musulmanlar bolup öz aramyzda şeýdip gürleşsek, onda näme garaşjak başga? Bir-birimizi göwnüne degsek, zat etsek, onuň üçin bolmaýar. Ýa men milletparaz adammo, men 6 ýyl doguldy diýdim diýen depämiň üstünde ýeri bar, halkyny gaty söýýän, Hudaý bar. Ýöne seniň aýdan sözüň ýaňky näle zat etdiler. Gelip her kim närazylygyny bildirdi. Seniň aýtýanyň nädogry diýdiler, zat diýdiler. Ýani sen sen diýjek bolýan, sen başda bilýäňmi diýdiň, aý daşoguzlardan çykýar. Sen başda başga zat diýdiň. Soň gelip diýdiň, ylymsyz diýdiň. Sen iki iki söz aýtdyň, bilýäňmi? Onuň üçin bular gelip nälerini bildirýär. Sen aýtmadyň göni ylymsyz diýip. Sen geliňde daşoguzlardan çykýar diýip, daşoguzlary erbet etdiň birinjilik bilen. Ikinjiden, ikinjiden sen aýtdyň, Halky ylymsyz diýdiň. Görýäňmi sen ikili aýtdyň. Şoň üçin. Ýok ýok ýok. Şuny ýaly geple. Sen ne diňle sen bilýäňä seňem kanalyň ellä. Men diýdi. Ýa Abdylla ata geldimi? Men otuzynjy mikroýonda aksiýendinden edip durun özüm köplenç siziň kanalyňyza gelip gepleýär. Siziň garşyňyza geçişýär. Aý bol. Ýalňyş ýalňyş gepläp otyr ýöne şol daşoguzyň oglany ýa. Ýene-de biri bar iki sany atlaryny bilemokda näme bolup girerler. Aý agam nätdiňaý Men muny ýene diýen hemmesine daşy. diýemok aro. Gyzyl ýaly Ýok adamlar hemmesine haýda. Seret agam hemmesine diýen dälsiň ýöne men 100% bilýän 100% ejeň şul oglanyň garşysyna gidýänleň paçti 50 prosentiniň ýarysy ahallylaý biz diýemzok açyk ahallylar garşyňa gidýä seň diýip. Men özümem ahallymy. Seň özüňem ahally bolsaň onda diýdä özüňkinem näme bi bir milleti pes görüp garalap Bizde bar otyrsyňa ýok bilimsiz diýemok. Alo. ýene Ýok näme. ýok men diýmedim-ä bize Alo. biz Alo arassa alo. diýmedim-ä. Men ony a Ýa oňa spor spor gerekmedi näme üçin dep sorak berdi Ýok, ýamon bärde ýagşy bar, diýeni ýok. uçdy gerek däl. Näme üçin Begana dedi. gerek. Men Näme oňa üçin otwet diýmedim men ýalan diýmedim Prigraniçnyý raýonda ýaşaýarlar şundakan bolady srawno ine Ahal, Lebap ine bizde Lebapda Farap graniç deden raýonlar şondakan bolady ýani bu Merdanmy kim e kimi aýyplapsylar o nime üçin dep sorady sebäbi karoçe sebäbi prigraniçnyý raýon u ýana geç barady nowy zat ýani u ýan Taşauzla bispanto unakan gürrüň edeni nim üçin dedi. Sorak berdi, Почему это tak goý? Prigraniçnyý raýon, это bывает tak, wezde tak. Hitrowka bolsun, aýry özleriniň zady bar, Taşauz bolsun, Lebabyň Faraby bolsun. Это она есть tak. Priroda şundaka, dwor şundaka, raýon şundaka. Oňa prosto ony obsujdanýa ne stoit da dejek bolana i bunun üçin bazart edip hiç kim hiç kim göwnüne degeni ýok bu ýerde. Prosto Но люди korotko не так ýasno. поняли, понимаешь? Люди Da, не люди не Да, так поняли. потому что Lü он неправильно вопрос поставил, bilýäňmi? Если бы он поставил Evet, бы evet. вопрос, он неправильно поставил, и люди соответственным образом они düşünmediler. Aha, Olar как будто aha, бы bu aha. diýdi, oppa, bu näme bizi kemsitjek bolýamy, nätjek bolýamy? Şonuň üçin Aha, ýok. aýtdy, Ýok, ýöne geçen kemsitmemez bu. Beganyň beren soragy почему tak dedi, если tak razobrat, почему tak? Это приграничный raýon da, zatdan biraz indi oskорбление emez-de, şonda doglan şanda raýon graniçit z drugimi. Ýene bize Ahal geledi, Eýran, Saraks, zat, ýene özümiziň türkmenler tek, stolica, geleden prisoýuz, это история da, из-за это tak, больше ничего. On ho't Taşauski bolsa hemmämizem aýdyşyňda bir bende ýani sonuçta. Birimizin bir ýerde üstünligimiz bar, bir Bu ýerde temany kemçilik. ýapaly. Hawa, şonuň üçin men Waleýkim salam. закрыть эту тему. Приграничный из-за этого, больше ничего Hawa. нет tam. Şu temany ýapaly gaýrat ediň. Ýaňky Tamam bagyşlaň brat. aýtdy, sorady, Tamam. eger-de göwnüne degen bolsa Ýok. bagyşlaň diýdi. Ýok, BG Evet. ýaňy sorady, Bagyşlaň bagyşlaň. ýene-de Olam bir diýýän mertlikdir bagyşlaň ýaly. diýip. Prosta. Ýok, BG BG ýanda zazorny aýdan ýok, кто понял zazorny принял. Он просто почему tak dedi. Это Näme üçin приграничный insan? raýon из-за этого. Näme üçin beýle bolýar dedi. Да, короче, Bolýar, почему brat. это так? Закроем, да, тему. Это очень узловато. Tamam, Я не хочу tamam, время brat, уделять этому tamam, слишком. tamam. Daway. Eyvallah. Menem şonuň üçin только присоединился, чтобы закрыть Daway, temu. şol onda. Eşitýäň Talyp? Ha. Dost neme diýjekdim, indiki efiriňde meselem öňünden aýtýaňmy ertir sagat pylançada ýa birigün pylançada efir açjak diýip öňünden podpisçikleňden esasynda bolewşi woproslary alyp on sanan ýazyp. Şony obsujdat edeli dost, kyn görmeseň. Konkretny konkretny waproslar Bolýa. zatlar. Eýwallah, Bolýa, eýwallah. watandaşlar, ine şu wagt 519 sany adam otyr. Maňa näme barada indiki efirde nämeler barada aýdyp bereýin size. Näme zat barada bilesiňiz gelýän bolsa, zakaz alýan sizden şu wagt. Aşakdan ýazyp bilersiňiz. Naprimer ine men aýdaýyn birinji bilen. Birinji bilen ine her hiljek o DWT partiýa bar zat bar. Ýutubda görýäň prosmotrlaryny 2000 prosmotr, 1000 prosmotr, 500 prosmotr. Люди не интересуются, знаешь, как они там общаются или как рассказывают, вообще не интересно. Молодежь потому что, хотя они много чего правильно говорят, много чего. Но мы молодежь. Молодежь bolany üçin şoň üçinem biziň özümiz, özümiz meselem otdelnyý partiýa sozdать etmeli, otdelnyý partiýa. Toçno tak же sen Amerikada gezip görmüň. Sen Amerikada gezip gören bolsaň saňa wapşe şony ýeňil şo sozdать etmek şo partiýany. No adamlardan meselem partiýa sozdать edeýinmi, etmäýinmi, etsem näçe adam podderžka eder zat diýip ýazýaň opros geçirýäň ýüz müňmi, 50 müň adammy Her kim biri birine aýtsyn tiktokda golosowat et senem durýaňmy потому что bärdäki oturan bäş sanak ýa 600 sany adamyň 600 sany adam ýaşanok Türkmenistanda daşary ýurtda biz 700 müň bir million sanak bolup gezip ýörüs bir million sany diýmek bilýäňmi nähili güýç bolýar ol bir million bir million adam bilen i hemmesi hem işeňňir adamlar hemmesi pul gazanýar puluň bolmasa partiýaň bolmasa Hiç zat üýtgedip bolnok, oturyp efirde gürläniň bilen hiç zat edip bolnok. Hemme zady prozraçnyý işläp. Halk halk gollamaly men aýtdym-a. Serediň Abdylla meselem. Abdylla kömek ediň. Alişere kömek ediň Alişeriň çagalary bar. Näme bul oglanlar wagtyny aýyrýar siz üçin. Abdylla şo kompýuter almak isleýär. Kömek ediň Abdyllaýa. Kimiň nämä güýji ýetýän bolsa. Siz üçin çykyş edýär-ä. Abdyllanyň efirinden tok ýokmy? Bar. Elbetde, kak minimum obalarda zatlarda bir adama haçä bir şoňa peýdasy degendir. Edýär-ä şul oglanlar. Şoň üçin goldaw boluň-da, kompýuter aljak bolup ýör, kompýuteri ýok. Işlänok şu Abdylla. Alişere kömek ediň. Ediň, gaýrat ediň-de, ýani. Düşünýäňizmi, hemme zady size aýtdyryp aýtdyryp etmeli. Allah haky üçin sadaka berseňiz bolýar-a, halk üçin edýär-ä olam. Kömek ediň. Şony aýt aýtmaly Aýmyrat aýtmasaň pät minut ili ças efir otkryl zawtra wse lýudi svoimi delami zanýaty Ha, şony gaýrat ediň. aýtsaň hawa Abdyllaýa wideo ýazyň, goýýaň. IBAN oklasyn, kömek ediň eliňizden gelýän kömek ediň, näme üçin edeňzok? Näme üçin Biri biriňe kömek etmeseň bolanok, Men biri sizden biriňe hiç kömek ýeňeden hiç etmeseň. zady islämok, maňa hiç zadyňyzam gerek däl, Allaha şükürler bolsun. Ýöne Türkiýedakiler has kösenýär. Türkiýedäki aktiwistler kösenýär. Realno men size aýtýan, olar gaty erbet kösenýär. Olar internedem açmaly, efirem açmaly, Ondan soň size-de kömegem etmeli, her hili zatlar etmeli. Men düşünýäňmi elimden gelýäni edýän tak tak. Ýöne meň elimden köp zat gelenok. Çünki menem rea näl diýsemkäm, ograniçen bilýäňizmi? Ýa özüme ýaşamaly ýa-da wapşe öz iýjegimden alyp galmaly edýän. Şeý şo derejä gelýän ýani pasym. Sag bolsunlar. Allah razy bolsun kömek etýän doganlarymyz bar. Ýöne wsýorno bilýäňizmi etmeli şol Abdylla Alişer dagy gaýrat ediň. Dogry aýtýaň. Salam Prosta hemmäňize. Bägül diňlälim. Salam salam. Talyp bir zat sorajaklar şu oturan oglanlar gürläp çykyş edýän oglanlar Türkmenistanda gezip ýöreniňiz barmy? Türkmenistanyň içinde. Men düýn Baýramalyda otyrdym, görmediňmi efir açamda? Ýok, düýn men ýokdum-da. Düýn Baýramaly oturdym, şu gün men ine samolýot bilen Nýu-Ýorka gaýtdym. Düýn ine Baýramalyda efir açdym-a men. Baýramalyň zadynda, noçnoýyň ýanynda otyrdym gije. Hiç kimem adamam azar azar etmedi, adym tutmady, azaram bermediler. Gaýtam polisiýaň işgärleri hiç kim azar bermesinler diýip daş-töweregimi uzar edip, görüp ýörite adamlar gelip prowokasiýa edäýmesinler şu talyba diýip, men oturyp arkaýyn efir açdym-a. Näme boldy? Talyp şu wagt Bagtygül näme üçin berdikä soragy diňläp göreli. Türkmenistanda oturanňyzamy diýýär. Ýok hijimizem oturamyzok şu ýerde Türkmenistanda. Howwa ýok indi men diýjek bolýarym siz şu taýda otkryt gürleýäňiz daşary ýurda çykaňyzsoň. Türkmenistanyň içinde oturyp nädip gürläňzok. Düýn onuň talyp Eee sen gelip şu Türkmenistanyň efire içinde gürlemek çenli üçin men saňa jogap bereýin. Türkmenistanyň içinde Bolýa gürlemek üçin gürlemän duraý bäş öňünde minut şu ýerde menden soragymy gürleşip bereýin-de. düzmeli. Planyňy düzmeli. Planyňy düzmän Türkmenistanyň içinde bolup nädip gürleşjek? Ýok. Sen bärde boş planyň sen kime gerek o? Sen Görýäňmi? bärde boş Sen nirden planyň. bilýäň efirde bar Häli planlar efirde Aýmyrat, gürleşilende? doganjygym, Durunsana. Bagtygül, sen Seret. bar-a, sen Ha. özüň-ä birinjilik bilen adamlary sylaňok. Şutak geldiň, saňa aýal maşgala diýip sesimizi çykarmadyk. Sen adamy sylaňok, garşydaşyňa boş diýip ýörsüň. O näli boş adam, näme üçin o boş? Nirden bilýäň o boşdugyny? Seň planyny Ýo, meň bilýäňmi indi bu seň adamyň? boş diýýänim, ýo, meň boş diýýänimiň manysyna gara sen. Men häzir seň gepiňe ynanaýyn bolýa. Seň diýşiň ýaly halkam alaýyn, çykaýyn, hä, şeýlemi on sany adam alaýyn, on bäş alaýyn, nu, Hawa. karoçe, çykaýyn-da. Hawa. Sen meň arkamda durjakmyň? Ýa menem aždaryňky ýaly garnymy ýyrtyp ýatmalymyň soňunda? Doganjygym, sen şo taýyk meň üçin çykýaňmy? Men men saňa Men diýýän aýdaýyn, diýip çykýaň. Talyp gaýrat et, şu Sen Bagtygüle men Sen jogap ýo, beräýin. sen diýýä. Sen diý, men Talyp bilen gürleşip otyryn, sen jogap Bolýa, berme maňa Aýmyrat men gaýrat edip. gürleşeýin-ä brat, ýa saňa Diňle atmaşyň. oglanlar, siz bar-a, serediň siz şu gürläp başlaňyzda diýýäňiz-de, ine biz halk aýaga galmaly, halk içinden her kim indi obada çykyş etmeli, çykarmaly, indi biz bolýa şony şeýdip çykardyk naprimer, hä? Onnoň biziň arkamyzda kim durmaly? Naprimer, Aždar urşanda, Arşar Aždaryň elinde nähili ýaraglar bardy? Özüňiz bilýänsiňiz, şo döwürde ba adamlar. Üstümizden näçe bomba ýagdy. Her kim öýüni taşlap gaçyp gider boldy. Doganjygym, men saňa bir zat aýdaýyn. Birinjilik bilen-ä men şul meň üçin hiç kim meniň gara gözlerim üçin ýa meniň gara gaşlarym üçin hiç kim çykanok şo taýda. Biziň aýtjak zadymyz, eger-de siziň Türkmenistanda siziň haklaryňyz we hukuklaryňyz doly berjaý edilip ýaşamagy isleýän bolsaňyz, Eger-de ösen ýurtlar ýalak, adam hukuklary bar ýerde, meselem, ýurtdan arkaýyn girip çykmagyňyz üçin nämeler etmeli? Ýagny, şu zatlary etmek üçin aýaga galmaly halk. Şonuň üçin aýdyp otyrys biz. Meň üçin çykanok, jan doganjan, men günüm gowy. Ýa-da beýlekili başgalar bar. Allaha şükür, Ýewropada ýaşaýanlar zatlar. Hemme kim öz durmuşyndan razy. Bizem şul Indi menem seň senden ýalak, şony soraýan. seniň seň ýalak aýal doganlarymyz, çagalary gowy geljekde ýaşasynlar. Sen Türkmenistanda baryp maşyn sürüp bilýäňmi? Hawa. Näli Talyp sürüp senden bilýäň? soň men gaýrat et şuňa jogap berjek gaýrat et. Näli sürüp bilýäň maşyn sen? Prawa alyp bilýäňmi? Ýok, prawamam bar, sürübem ýörün maşyn. Sürüp ýörsüňmi maşyn? Näçe ýaşyňda sen? Hawa. Aý, meň näçe ýaşymdadygymy biljek bolmaň. Nä, Meň nädip ýaşym, aldyň? ýaşymyň näçedigini hiç kime Bolýa. bildirenok, ýöne men Bolýa, nädip maşyn aldyň sürüp prawany? ýörün-ä. Prawany nädip aldyň? Okap aldym. Goýsana dogan. Professional. Prawa okap alyp bolýamy Türkmenistanda? Näme ýalan sözleýäň? Ey. Näme üçin ýalan sözleýäň Men dogan? Sen, prawa. sen ýalan sözleýäň. Ýo, Sen men näme prawany üçin? okap almadyň, Ýo, sen men pul näçe berip ýyl? aldyň. Men näçe ýyl? Men näçe ýyl sürüp ýörenimi bilýäňmi maşyny? Näçe ýyl sürüp ýörsüň? Hä? Men şu Aždaryň urşuny Salowmaleýkim. bilýän bolsam, Aý üstümden ony menem bombaň bilýän, ýaganyny men bilýän 33 bolsam. ýaşaýan şu ýyl. Menem bilýän şony, men mekdepde okaýadym o wagtlary. Hawa, şo zatlary bilýän bolsam, znaçit men Doganjygym, men saňa bir zat aýdaýyn. Türkmenistana aýal-gyzlar maşyn sürüp bilenok. Olara gadagançylyk bar. Bärde hökümediň adamlary gelip geçen özleri aýdyp otyrdylar. Aýal maşgalalar aljyraýa, awariýa edýär, zat Aýtjak diýýär. bolýan-a. Men saňa diýjek bolýan zadym, seniň ýalak egindeşleriň, aýal maşgalalaryň Türkmenistanda maşyn sürmäne rugsat berenoklar. Ine şonuň üçin aýak almaly. Düşünýäňmi? Seniň kemsidýärler Türkmenistanda, aýal ýalak, seni adam hasap edenoklar, seni kemakyl görýärler. Ine saňa bahana aýak almak üçin. Başga saňa bahana gerekmi doganjygym? Bolýa, menem senden şony sorap otyryn. Indi men şo Men şony şeýdip alyp çykdym-da, hä? Hawa. Seň diýşiň ýaly. Onnoň meň arkamda kim durýa? Sen durýaňmy? Halk Ýa durýa. gapdalyňyzdakylar durýa? Halk durýa doganjygym. Halk durýa? Hany? Hawa. Şo halk durmagy üçin çykyşlar edip otyrys, gürleşip otyrys her kim bilen gelip özümi tanadýas. Doganjygym men çykyp çykmak mesele däl meniň barma ýöne meniň şo tak barmakam meni meni howada uje alýarlar bilýäňmi? Şo zada düşüniň. Hawa. Meniň ýa-da Nurynyň aýagy baryp öňe çykmagy gerek däl. Eger-de çykjak bolsa halkyň özi içindenem çykýar, aýaga galýar özi. Düşünýäňmi? Biz diňe sebäp bolýas şu zatlara. Ýurtda bolýan bikanunçylyklary aýdýas, edýän ogurlyklary aýdýas, häkimiýetiň näli halka garaýşyny aýdyp berýäs, halk bilen edilýän bikanunçylyklary aýdýas. Şu zatlary Ýok, sen aýtmaňda-da, sen ony aýtmaňda-da biziň halkyň içinde hemme kişi hemme zady görüp bilip ýaşap Nirde bilýär ýör. doganjygym? Nirden bilýär? Hemme zady. Ýok, nämäni bilenoklar-ow? Nämäni bilenoklar şony Men aýdaýda talyp maňa. jogap beräýin kyn görmeseň şu Bagtygül Sen dogan. goşulmaýda gaýrat etde men talyp bilen Gaýrat gürleşip et men otyryn. ýok men saňa Sen prosta bir zat gaýrat et. jogap berjek ýaňy sen Seret talyp men näme şuň içinde neme edýän. Waleýkim Indi ol esselam. bary ýeke sen çykyş edeňokda Salowmaleýkim. hä. Waleýkim Ýutubda-da esselam. çykyş Duraý bir edip munç. otyr. Aleýkim selam. Gowmy ýagşymy? Gowy bir munç garaşaýda. Aýdyberiň dogan men sizi diňleýän. Aýdyberiň Meň Bagtygül. sesim böldüňde. Meň sesim böldüňiz-de. Aý ýaňky. Karoçi kim nämäni bilenogaý şu Türkmenistanda bolýan zadyň. Bolýa. Siz ýöne Bolýa dogan. aýdyp gidip otyrsyň. Bolýa. Hemme kişi bilýä diýýäň dogrymy? Onda näme üçin çykyp Hawa. göreşeňzok? Bolnisalardaky Men eden etdilikler bilen, rak keselli adamlary nädip soýýarlar, roddomdaky eden etdilikleri näme üçin şu zatlar barada aýdaňzok? Ýa bolsa bolubersinmi? Öl ölen adam ölübersinmi? Nädip ol aýal maşgalalary pul alyp otyrlar, analiz alyp zat edip ýalandan size onkologiçki kesel bar diýip, ony 2000, 3000 manat, 5000 manat pul alyp şu zatlary aýtmasaň, näme üçin şu zatlara ýol berýäs? Şony, ýo, şony men saňa diýip otyryn-a. Men diýýän, halk çyksyn näme etsin diýýän. Men halkyň nä bäş sany, on sany adam alyp çykaýyn-da. Onnoň halk arkasynda sen durýaňmy? Men size aýdyp otyryn doganjygym, her kim çykmaly, diňe bäş-on adam däl. Bu edýän çagyryşymyz näme üçin biz metjitde otuzyny aýaga alyň diýip aýtdyk bilýäňizmi? Şol metjitde hemme kim birden aýaga alsa näçe müň sany adam bolýar düşündiňmi? Şo näçe müň adam göni çykyp barar ýalyk etdik biz şoňa barsaňa bäş adam sen on adam diýip däl metjitdäki adamlar üýşüp barsyn diýip aýtdyk. Onsoň näçe adam bardy? Men näbileýin men näçe adam barany kän adam bardy ýöne galmadylar. Znaçit bişmändir halk entäk. Ýöne biz umytdan düşemzoga. Ýa halk aýaga almady diýip goýamzok. Dowam edýäs. Bul wagt gerek hemme zada bilýäňmi göni birden bolanok Sen hiç zat. dowam edeňde-de seň bar iň barysy edibiläýjek zadyň bar ýaňky aždaryňkaly birini öňe itersiň itersiň at oňada berip bilseň şoň ýa ýaragynyň ýarsyny berersiňmi Ejeň oňam ertesi güni garny sallanyň ýatandyr ortada. Men aýdyp otyryn doganjygym men hiç kimiň ýarag eline alyp barmagyny islämok. Meniň şu wagta çenli ýarag alyp göreşmegiňi baryň ýarag alyň zat ediň diýip bir ýerden eşitdiňizmi? Hiç ýerden eşiden dälsiňiz. Men diňe demokratik şekilde hemme kimiň aýaga galyp köşke barmagyny we prezidentiň şo taýda wezipesinden gitmegini üçin çagyryşlar etýän. Menem beýleki Naprimer, naprimer, şu sen şo prezident gitsin, prezident gitsin. Prezident gidende indik geljek mundan gowy bor öýdýäňmi? A nirden bilýäň, Hä? ber, belki gowy bolar. Saparmyrat, sa ýo, Saparmyrat bakada şeý diýýärdiler-de. Ýo, diňle. Saparmyrat bakada şu gitsin, şundan soň geljek gowy geler diýýärdiler. Şu wagt Saparmyratdan soň şo bir sistema dowam etýär, dogry dälmi? Hawa, ondan sen mundan Türkmenistan soňam dowam demokratik. etmejegini näbilýäň? Serediň, şo sistemany döwmeli, demokratikany, demokratik döwlet bolmaly. Bir adam ýurduň ýolbaşçysy we şu wagt Türkmenistanda, meselem, Gurbanguly bir karar berjek bolsa, daş-töweregindäki adamlardan hiç kimden maslahatlaşanok. Isleseň energetik meselesi, isleseň başga pudaklar boýunça Gurbanguly diňe öz bilýänini etýär, düşünýäňizmi? We öz islegine görä ýurduň içinde özgertmeler edip otyrlar. We meniň O diýjek bolýan zatlary sen zadym aýtmaňda-da halk bilip otyr. Aý Taýy. doganjygym hemme zady halk bilýär onda. Näme onda men otur Hawa. oturyp çykyşam etmäýin onda halk bilýär kösenýär oba kösenibersinler diýip hiç zat etmän oturybereýinmi dogan nähili gürrüň etýäňizaý wrode bara. Ýo, sen nä köşge baryň diýýäňiz-ä. Köşge Hawa. baraly. Näme, näme bilen baraly? Elimiz pilli baraly, çalşakly baralymy? Ene Ermenistanda näme ýarag alyp çykdylarmy? Ýa Gyrgyzystanda, Serbiýada ne täzelikde halk aýagaly näme awtomat, grantomýot bilen RPG bilen bardylarmy doganjygym? Näme gürrüň etýäň sen? Rembo kinony köpräk görüpsiň öýdýän wara. Ýo, Rembo kinony biz göremzok. Rembo kino biziň durmuşymyzyň içinde gezip ýör-ä. Aždar näme bilen çykdy? Hemme zat bilen çykdy dämi Aždar? Men bilemok men näme bilen çykanyny. Alyp göteren galasy näme şoň? Näme indi Aždar olar ýalak zat etdi diýip indi näme biz oturmalymy? Indi çep ýeriň Onnoň Saparmyradyň çep ýanagymy urduň. Saparmyradyň Seret gelneje. Saparmyradyň alyp barýan ýolunam häzirki prezident alyp barýar. Çep ýanagymy urduň, çep ýanagymy. Indi sagymam goýaýyn, ur, munam ur diýeýinmi, näme edeýin? Oturaýyn bolmasa, aý ogurlyk etýäler. Aý aňyrda çagalary öldürýäler. Bolýa öldüribersinler. Aý her kim bilýälaý bor diýip. Hä Ýok, elim sen şo taýda, sen şo taýda şeýdip gepläňde-de şo zatlar bolup dur-da içinde. Aýlanyp dur. Aýnan Saňa şol aýdan zadyň Saňa bir ýöräp zat dur jene. aýdaýynmy? Saňa bir zat Aha. aýdaýynmy? Aýt. Men bar-a, şo hasabat bolar-a kyýamat günde, inşallah, senem gelersiň şonda. Men şonda şu Hawa. taýda 600 sany adam otyr-da, sen aýdarsyň şu Hawa. wagtky aýdýan sözleriňi, menem şo taýda şaýatlyk ederin. Men diýerin, Ýa Rabbim Hawa. diýerin, Ine, ýurdumda zulum gidip otyrdy we menem Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdyşy ýalak, Zulmuň sesini çykarmaýan dilsiz şeýtandyr diýerin. Ine, saňa-da diýerin, ine, şul aýal doganymyz maňa gelip, Näme edip biläýjek zadyň barmy, şu zatlary aýdaryn men. Şonda näme diýip jogap berjek sen? Jogap berip bilersiňmi? Hawa, bererin. Nädip jogap berjek sen? Sen nähak ýerde Men sen, nepraw sen. Ýok, senem onnoň şonda meň garnym silkilip, meň iki sany çagam ýetim ýatanda, sen onnoň gelip şoňa seredibiljegiňe söz beribilerdiňmi? Men seni o, men seni näme garnyňy silkeräräk näme diýdim men saňa? Baryp öldürip özüňi Ýok, sen şu wagt diýdim. baryň, çykyň, köşgüň öňüne üýşüň diýýäň dälmi? Owa, Bizem sen näme? köşgüň öňüne üýşsek. Owa. Türk köşgüň öňüne barsaň öldürýärlermi seni? Ýok, köşgüň öňüne süý, nä halk süýşüp barardanym, Hawa. nemeler, esgerler çykmazmy? Prezidentiň daşyny goramak üçin. Näme ederler şu esgerler zatlar çyksa şo taýda? Aý, bilemok. Hany pikirlenip gör hany. Ýok, sen häli Köre aýtdyň-a. mälim dämi näme Sen, etjekleri? ýok, aýt-da, sen häli näme diýdiň? Şony eşdesim gelýär men senden. Ýok, şo köre mälim dämi şolaň näme Ýok, etjekleri? ho, köre mälim däl, Prezidenti aýdaý. gorarlar dämi? Aýdaý, Ýok, aýdaý. prezidenti gorarlar dämi? Näme bul? Ýok, Sen prezidenti görýäňmi, sen ikili gorarlar dämi? oýnaýaň. Sen daže aýtmana-da gorkýaň. Diliň baranok Aý, aýtmana. Görýäňmi ýok, sen men näme aýtmaga ikiyüzlüsin. gork. Sen Men ikiyüzli aýtmaga adam. gorkam. Sen ikiyüzli adam. 200. Bilýäňmi näme üçin? Ýaňy sen näme diýdiň? Meň çagalama näme diýjek? Sen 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 bilýäň bulara garşy gitseň seni öldürjekdigiňi, şonam aýtmana daže gorkýaň. Gelip maňa para bärde durmuş barada bir zatlar öwretjek Men bol. ony bara Hä, aýtmaga sen gorkamok. Men ikiyüzli saňa adamsyň. hälden bäri saň men saňa hälden bäri diýip otyryn. Men aždaryňky alýan arkama adam tirkäp barsam diýýän. Hawa. Şeýlemi? Men saňa Hawa. ýarag al zat diýip Prezidenti baramok. goramak üçinem onnoň ana şo aždary goramak üçin, aždary almak üçin sallatlary ýygnadylar-a, bilýäňmi, näçe sany sallat ýaralanyp geçdi. Meň üstümde näçe sany skoro bilen sallat alyp geçenlerini bilýäňmi sen? Ýok, bilemok. Hä, bilmeseň indi ýerden saratdanym o gör şo taýlary. Men Onnoň şo saňa sallatlar häzir sen edäýjek zadyňy aýdaýynmy indi? Ýene-de azyndan şonça sallady gidirersiň. Men priçom Halkyň doganjygym? içinde. Doganjygym, Sen sen has halky. seniň diýen Ýok, halky zadyňa, sürüp. seniň diýen Sen diý, zadyňa şu sen. wagt pikirlenip otursaň, hemme zat Mhm. bilen kaýyl bol, hemme zat geçip gidijidir. Ýo, men kaýyl Soň bolýamok. sorýalak sen diýen. Men niçe, meň diýjek bolýan zadymy aýdaýynmy indi Talyp saňa? Aýt. Meň diýjek bolýan zadym bir entek boşlar bar da içinde. Aý hakykatdanam Talyp dogrusyny aýdýar, gideliň-ä, ýörüň, ýörüň. Bararlar ejeň. Şeýlemi? Sallatlaram o bar sürerler bar çasdaky maloý sallatlaram. O Olaram prezidentiň soldatlar daşyny go bir o Deňle, soldatlar bäş minut seniň diňle. seniň meniň Şonda garyndaşlarym. Aždardan dursana. Aždaryň üstünden näçe salladyň ölenden habaryň bardyr seň. Men Häzir toşny sen şo jalan maloýlary gidirersiň etäýjek işiň. Men saňa bir zat aýdaýyn. Şol esgerler bar-a, çykjak esgerler, organ işgärleri. Olaram seniň Hawa. seniň ýoldaşynyň garyndaşlary zatlarydyr. Näme seniň öz halkyň saňa garşy waýenniler saňa garşy geler etýäňmi öz eskeriň zadyň? Hä? Ýok. Geler, Talyp, geler dogry Hawa aýtýaň. gelerler. Geler. Geler. Gelmez. Geler. Aždarda Aždarda näçe sallat geldi? Näçe Bolýar. sallat gitdi o? Waýenniler Häzir gowy tema açdyňyz. Ine meniň şu wagt gowy görýän temam. Waýenniler barada ine şu waýenniler. Türkmenistanda näle näçe müň sany närza waýennileň badyndan habaryňyz barmy? Meselem, waýennileriň jaýlary berlenok, birinjilik bilen. Ikinjilik bilen, waýenniler meselem, aýlyklaryny alyp bilenoklar, gowy aýlyk berenoklar olar. Hiç hili it ýaly ýaşaýarlar. Bir ýerden sürýärler başga ýerik. Şol adamlar bize Durmasynlar garşy şo çykarlar taýda. edýäňmi? Talyp durmasynlar şo taýda. Gitsinler nirde berilýän bolsa şo tak gitsinler. Näme Biz üçin? heleý bolup gidip, biz heleý bolup gidip işläp üstümize kriş etdikmi ejeň? Ýa. Gitsinler işlesinler şo taýdan Dursana dogan, alsynlar sen olaram. seniň nä diýýäniň Hı. nä dogry. Lýuboý bir ýerde eýerde seret. Sen seret, ol adamlar watany gorap ýören gullukçylar dogrymy? Janyny orta goýup, aýalyndan, çagalaryndan aýrylyp, alty gün, daže ýedinji günem ýalňyşmasam obeda çenli razwody bar, zatlary bar. Bul adamlar hemme zady goýup gidýärler, işleýärler, Watan üçin hyzmat edýärler. Watanam bulara eýe çykmaly dälmi? Bularyň iýjegini, içjegini, hiç zatdan kem kösenmeli däl-ä olar, dogry dälmi ahyryn? Olar Watana hyzmat edýär-ä, Watanam näme etmeli? Öz gullukçylaryny goramaly, Diliň bilen aýtdyň-da indi şujagaz mätäç ýerde. etmeli däl. Ýöne Watan näme etýär? Biziň hökümedimiz. Hiç zadam edenok. Okam ýok, bokam ýok. Ana Organ sen şo diliň işgärlerem bilen şeýle. aýtdyň da indi şolar şo Organ. halka watana kömek edýäs diýipjik ýene prezidentiň daşyny goramak üçin bararlar. Menem Ýok, bärden ýok. köşgüň öňüne adam sürüp bararyn welin onnoň ýene Aždaryň durmuşy gaýtalanar bärde. Ýok, ýok, doganjygym. Sen sen ýalňyş pikir edýäň şu wagt. Liçno men saňa aýdaýyn. Şu wagt erde adamlar aýaga galsa bara dogan. O iskra gerek. Ynan maňa. Wallahi diýän, sen bular ýalak hiç bir ýurtda o zatda görmersiň aýaga galyşyk. Bilýäňmi näme üçin? 33 ýylyň energiýasy ýatyr bul adamlaryň içinde. 33 ýylda edilen zulümler bar doganjygym. Näçe müň sany adam türmede oturyp çykdy, nähak ýerde. Iki ýyl berilmeli bolsa adama on ýyl berdiler. Şol adamlaryň garyndaşlary dişini gyjap oturan. Organ işgärleri bar. Halkdan halka zulüm edip basdyryp börenler. Näçe sany adam basdyryldy türmä bigünä ýerde. Olaryň garyndaşlary zatlar. Şul adamyň hemmesi bara bir güne garaşýalar. We ol gün gelende sen şonda görersiň. Ýöne men dileýän Allatagaladan meniň diýýän zadym bolmasyn. Ýöne eger-de şo zat bolsa bara halkyň içinde şeýle bir erbet zatlar bolar. Ýöne Allah gorasyn şo zatdan. Ýöne şo zat gelip barýar. Näme üçin bilýäňmi? Çünki açlyk barmy? Bar. Adamlara zulm etýälermi? Bar. Adamlar ýurt daşyna çykybilenoklar. Her hili kösençlikler bar. Iş ýok, zat ýok. Käbiri içgä urdy. Aýallar ärlerini taşlap otyrlar. Ýurt daşyna giden erkekleriň aýallary özüni oýnaş tapyp zat etýärler. Bul adamlaryň energiýasy bir gün polibom ýarylar, düşünýäňmi? Şu zatlar Poliboma bir gün bolar. Şu gün bolmasa-da ertir bolmasa-da sen şu wagt diýýäň-ä, men men sebäp doganjygym. Men baryp eliňe ýarag alyň zat ediň diýemok. Men konstitusiýony Türkmenistanyň konstitusiýasy näme diýýär? Her bir adam protest etmäge haky bardyr. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň içinde bar. Eger-de konstitusiýanyň içinde hak bar bolsa näme üçin men ony etmeli däl? Näme üçin men konstitusiýanyň maňa beren hak we hukugyny baryp etjek wagtym hökümet maňa garşylyk görkmeli? Şol esgerler meni öldürmeli. Näme üçin? Soraga jogap berip bilýäňmi? Men olara Berjek galdyr-da meni. E sen nirä mundan beter nirä galdyr? Arşa galdyraýynmy seni? Ýok, men özümi görkezmän dur. Gara, ýok, sen ondan seň diýşiň ýaly edip ondan biz çyksak. Hä? Şu energetika biz geldi-dä ine. Men bardym ine. Hawa. Kim goraýar arkamyzy? Senmi? Men priçom o? Men näme? Men üçin çykýaň? Men prezident boljak diýýänmi? Sen prezident bol. Çyk oňa, sen çykjakmy men çykjak? Sen maňa prezident boljak diýmeseňem sen şu wagt itýän sen-ä iskra berip oturan sen-ä bize şeýlemi? Men iskra däl, men Ýurtdaky bolup geçýän wakalar abla nasylsyn iyimi? Ýa janly da otyram. Nereye bu? Bakü, Türkiye. Türkmenistan. Türkmenistan. Azerbaycanmış. Ýok Türkmenistan abla. Düşündirip bildim indi. Doganjygym seret men saňa aýdyp otyryn. Bulwara. Görüşürük abla sag bol. Diýjek bolýan zadym Sen çykmasaň çykma, sen belki durmuşyňdan razysyňdyr. Ýani bilemok, ýöne seň ýaly närza adamlar kän bara, maňa çykýanlar. Hawa. Ýani düşýäňmi şol adamlar näme üçin närza? Hudaýyň beren gününe şükür-ow. O, sen şükür edýäň, olar şükür edenokdyr belki. Näme üçin şükür edenoklar? Ýok, şükür etmeýäni, şükür etmeýäni men alyp çykjak diýeýin-dä saňa. Hawa. Hä? Şo iskrajygam mende bar diýeýin, men barjak diýeýin. Hawa. Hawa. Biziň ondan ikimiziň ýaratjak zadymyz näme şo taýda? Ýaňky ýaly maloý çagalary getireris dämi sallatlary? Men seni oda oklamaýan. Men eger-de şu Oraza baýramynda näme pikir edýäň, men adam çykaryp bilmerin öýdüp pikir etdiňmi? Ýagny adam sany, meselem maňa-da çykýarlar adamlar jaň etýärler, men etjek, zar etjek diýip. Näme üçin men olary oda oklamadym? Men diýip bilerin-ä bar, Ertir iskra dörediň zat ediň. Menem diýip bilerin ony zat ýöne men hemme zady ölçeýän men hiç kimi riskowat etdiresim gelenok sebäbi menem jogapkärçilik çekýän her bir adam üçin ýani düşünýäňmi menem gowy görýänem bar ýigrenýänem bar ýöne gowy görýänleri näme üçin men oda oklaýyn olaryň ertir gargynjyny alaýyn maşgalasynyň dogry dälmi menem pikirlenip hemme zady ýedi ölçäp bir kesýän düşünýäňmi genje men bir özümem däl bu ýolda meniň ýanymdaky maslahatçylarymam bar islamda maslahatlaşyň diýipdir men maslahatlaşýan edýän hemme hereketlerimi düşünýäňmi men prosta Bir görünýän bir adam, ýöne görünmeýän güýçlerem bar bu işiň arkasynda. Siz düşünýäňizmi? Ol hökümediň içinde işläp ýörenler bar. Ýani şu maglumatlar nirde gelýän bir pikir ediň-ä. Ýurduň içinde bularyň özüne-de garşy adamlar bar. Bul hökümediň, bu diktaturanyň garşy. Olaram diýýä, häzir bul Gurbangulyň gitmegi däl, bütin sistemanyň ýykylmagy gerek. Ýani sen diýýäň-ä Saparmyrat gitdi, Gurbanguly geldi. Sebäbi diktatura dowam etýär. Gurbanguly nähili geldi? wezipä Mejlisiň başlygyny basdyrdy. Näme üçin şo barada bilýäňmi sen Öwezgeldi Ataýewi nädip basdylar türmä? Aýypladylar ony hamala bir nohur gyzy zorlap zat etdiler diýip. Gurbangulynyň wezipä gelmegi bikanuna. Sen bikanun gelen adamyň kanuny doly berjaý edip ýurdy dolandyrjagyny nirden bilýäň? We biz şu wagt sen diýýäňä sen nirden bilýäň ondan soň geljek näli bolar diýip. Elbetde men bilemok. Ýöne biz kak minimum bir gezek barlap görýäs. Nädip barlaýas ony? Häzir bir gezek aýyrýas eger-de dowam etse indiki sonda geljegi onam ýene aýyrýas. Ýöne iň esasy zat birinji sapar etmek şo zady. Sen häzir belki sen gollaýansyňam ýöne içkiň içkiň duýgularyň saňa käbir zatlary aýdypmana rugsat berenokdyr. Seň özüňem janyň ýanýar, seň özüňem bilýäň daş töweregnäki kösenen adamlaram bilýäň zat etýäň, ýöne käbir zatlary aýdyp bileňok, sebäbi gorkýaň. Eger-de gorkmasaň men senden bir sorag sorajak, hemme kişiniň bilýän Arkaýyn soraber. Men diňe Hudaýdan gorkýan. Hawa. We Türkmenistana sen diýýäň-dä ine, şu ýaňy diýdiň-ä siz ýurt daşyna diýdiň. Ine men şu zatlary Türkmenistanda baryp aýtsam, ýurduň içindäki bolýan bikanunçylyklary, men näme ederler Türkmenistanda? Aý bilemok, edeň gelip aýdaňda göräýeris-dä bileje. Ýok, sen görýäňmi, sen aýdyp bileňok daže, sen. Aýtmana gorkýaň. Entek Ýo, men bile, ýo, men, men näme bileýin sen? Sen Men gelip seň bilen Türkmenistanyň içinde bara gelip göpläniňde, sen Görýäňmi näme genje? etjeklerini men näme bileýin Men hökümetiň? sen sen bilen men bara ýaňydan bäri saňa wagt aýyrdym, gürleşdim, ýöne sen hakykaty aýtmana bagyşla onuň bolýa. Hakykaty aýtmak gerek däl, o hakykaty hemme Ýa, kişem men bilýär saňa oturan aýdaýyn, ýerinde. bolýa, men saňa aýdaýyn, eger-de men Türkmenistana barsam, meni şu wagt näme ederler bilýäňmi Türkmenistanda? Dilim-dilim dograrlar. Näme üçin dilim-dilim dograrlar bilýäňmi? Sen ýalak aýal maşgalalaryň hak we hukugyny goranym üçin. Ondan soňra bir adamyň ogly ýitip gitdi ýurt daşyna, şonuň hak we hukugyny goradygym üçin. Kömek etdim adamlara, şonuň üçin. Meniň günäm näme? Diňe şul efire çykyp gürlemegimmi? Allatagalanyň maňa beren hak we hukugy gürlemek. Näme üçin meniň hakymy we hukugymy ozar edýärler, ograniçiwt edýärler? Näme üçin men gürlemeli däl? Kim olar meni gürletmez ýaly? Ýa men kanunçylyk, kanuny bozýanmy? Eger-de aýaga galyň diýýän bolsam, diýmek, znaçit konstitusiýada bar olar ýa-da. We sen gelip maňa bir zatlar aýtýaň. Sen bilýäň bu zatlaryň meň başyma näme geljegini, ýöne sen gürläbileňok. Entägem gelip meň bilen gürleşjek bolýaň. Sen birinji hakykata aga ak diýjek bol gelinje. Seň bilen men aslynda-da tagam deň gidip gidişip bilmeýän çünki sen aýal maşgala. Düşünýäňmi men sen o zadam däl opponendimem däl. Ýöne sen eger-de şu tak galan bolsaň, eger-de hakykat aýdan bolsaň, ýaşyňam uly diýýäň welin, ýaşyň uly bolsa gelinje ýüregiňdäki zatlary çykyp aýt. Alladan gorkýan bolsaň Alla Alla saňa dogry sözlemäni aýdypdyr. Üçünji günä yslamda bilýäňmi näme? Ýalançy şaýatlyk etmekdir. We sen üçünji zatlary ýalançy şaýatlyk edýäň. Sen bilýäň näme boljagyny meň bilen. Ýöne sen aýtmana gaýratyň çatanok. Ýöne gelip efirde gürlejek bolýaň. Özüňi birinji özünden başla düzedip. Soň daş töweregiň bilen iş bolarsyň. Bolýamy genje? Ýo, sen maňa on ýaly gürlemede men senden Men saňa sorap hakykaty otyryn. aýtýan. Men Näme men ýalňyş menem aýtdymmy? saňa hakykaty aýdyp otyryn-a. Men Men aýdamok senden hakykaty. sorap otyryn. Bolýa dogan bar men Ýo. seň bilen gürleşjek zadym ýok. Ýo men aýdaýyn-da Talyp, Talyp Brat, men ona aýdaýyn-da смотри, bir. это сейчас borly время тратить, пустой трата Ýo время. ýo şu bu bu Bagtygül gelneje sen aýtdyň Allahdan gorkýan zat diýip şükür edýän zat diýip sen bizi kim gorasyn zat diýen wagtyňda bir akylly musulman ýaly gürleýäňde Allah subhanahu wa taala seni gordaýar. Ölüp gitseň zat gitseň çagalaryň hem şu Allah subhanahu wa taala ryskyny berip ketdeltirýär. Düşündiňmi? Ýo. Kim goraýar zat? Allah subhanahu wa taala goraýar. Hawa, Gorkma. Talyp goraýarmy şonda? Näle men Kim talyp? Allah goraýar? subhanahu wa taala gor goraýar diýen talyp börde purçam. O tanamadyk adamyňa Ýo, munça size nenawist iskra nirde berip bar oturan sende o? size. Ýo, siz iskra berip halky galdyrjak bolup duran siz efirde şeýlemi? Znaçit siz Bolýaly men. Onda Men siz düşün. berip iskra beren iskraňyzyň yzyny alyp götermeli-dä siz onda. Men saňa aýdyp otyryn, ýaňy müňlerçe adam çykmasa, men näme üçin seni oda oklaýyn? Sen düşünemediňmi ýa barmadymy sen gulagyňy kompot bilen ýuwýaňmy irden şu gün näme etdiň gulagyňy? Näme bilen ýuwduň? Näleý sen informasiýa kabul etýäňmi wapşe? Alo, hello, barýamy ses? Näme meň aýdýan zatlarymy eşdeňokmaý? Onda nä iskra galdyrjak bolup otyrsyňyz? Men saňa näme diýip otyryn? Dutar näme diýýär, sazy näme çalýar wara. Bolýalaý. Boş bersene. Doganjygym, ýaşaber sen, razy bolla durmuşyňy. Ýöne bil şo zady, inşallah wagty sagady gelende senem jogap berersiň, menem jogap bererin. Menem jogap bererin, senem jogap berersiň. Oňa Ýöne, sözüm ýok, ýöne senem şu ýöne. aýdýan zatlaň bar-a, seň şu Türkmenistanda eýle bolýar, beýle bolýar şo Men ýüz zatlaň prosent. hemmesinem Türkmenistanlylaň hemmesem bilip dur. Bilenok Hemmesem şony. görüp dur. Bilenok şony. Bilip dur. Bilip durlar talyp. Nirden Näme üçin bilsin şu Bannisa taýda düşemzokmy? Bolýa Ýok, ýedi Bannisa baramzokmy? Bannisa barýas dämi? Bolýa. Bannisada bolýan zatlaram bilip durus. Bolýa. Milise günüm düşdi. Şu wagt Sen ine özüň milise günüm düşdi. Sen özüň bolnisada işleýäň aýdýan hä? Ýok. Ýaňy sen näme diýdiň ol hassahanada elimden geçdiler olanlar zatlar diýip sen bolnisada skorda bir ýerde işleýäň aýtýan. Ýaňy aýtdyň öz agzyň bilen aýtdyňa. Men bolnisada üstümden geçdiler diýdim. Näçe sany esgeri Hawa. Atylan Gospitalda bir esgeri zatda işleýänsiň-dä diýmek ki şu Ýok. zatlary bilýäň. Ýok, men şo bomba atylan obaň içinde ýaşap otyrdym. Şo gün uruş gidip Haýsy otyrka, bomba? O meň zat üstümden Çeşme atyşdylar. zawodyň içinde boldy dämi şo Çeşme zawod, Obiznoýda? Çeşme zawodyň o çetinde zyňylan zdaniýaň içinde uruşdylar. Menem şo gaýynsyz obadadym şo wagt. Hawa. Bolýa dogan. Size bir zat aýtjak. Serdar Berdimuhamedow, ýagny bolýa, Gurbanguly Berdimuhamedowyň ogly Serdar Berdimuhamedow. Şonuň şeýdip wezipä gelmegi nähili pikir edýäňiz? Nähili üýtgeşme boldumy ýurduň içinde? Ine şu näçe ýyl boldy? Üç ýyl boldy. Bir gowy Hiç zatlar zadam boldumy? üýtgänok. Menem saňa şony aýdyp otyryn-a. Hawa, üýtgänok. Saparmyrat näme, näme ýöreden bolsa Saparmyrat, bärde-de ýene şo gidip otyr dämi? Hawa, şonuň şonuň üçin sen diýýäň-ä, Iskra zat diýip. Men bar-a, edýän hemme zadym üçin jogap bererin Allatagalanyň öňünde. Halkyň öňünde gerek bolsa jogap bererin. Ýöne men hiç bir adamy şu wagta çenli oda oklamadym, oklamarynam inşallah. Ýöne eger-de gerek bolan bolsa wagty, onda men aýdaryn inşallah, bilersiňiz. Ýagny hakykatdanam, ýöne halk bişmeli, özi aýaga galýar, ynanaý maňa. Daže men bar-a aýaga galyp galyň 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 diýýän-ä, özleri galýar wagty bilen, düşünýäňmi? Prosta biz sebäp bolýas şo zada. Onda görersiň inşallah. Sen diýersiň-ä şonda, şonda aýdarsyň maňa Talyp sen dogry ekeniň zat diýip. Şu wagt sen prosta maňa diýýäň, belki Ýo, şo wagtlaram bar-a, şu Aždaryň yzy bilen ýörejek oglanyň ady, Aždaryň yzyny alyp ýörän oglanlaň topgyr sanyny bilýäňmi sen obşi? Näçe oglan ýöredi Htrowkadan, Köşden. Şol oglanlaň hiçsem ýokdy iň soňunda-da Aždar bilen kim uruşdy? Men ýene aýdyp otyryn, men ýarag almana çagyrydamok hiç kimi, priziw edemok ýaragy. Sen köşgüň öňüne baryň diýip gürleýäň-dä indi, hä, diýjek bolýaryn. Näme üçin barýar? Demokratik şekilde, seret, Türkmenistanyň kanunynda bar. Ine şu Türkmenistanyň düzülen ýurdy bar-a, meselem, Türkmenistanda konstitusiýa bar, dogry dälmi? Konstitusiýa boýunça ýurt alyp barynýar, içindäki kanunlar. We şo taýda bir topar bolup protest geçirmäge haky bar watandaşlaryň dogry dälmi? Şony et edemäne çagyrýan men. Rugsat aljak bolsaň rugsat alyň diýerler, ýöne rugsat bermeýär hiç kim oňa. Şoň üçin göni men barýaň demonstrasiýa edýäň ýagny 100 adam, 200 adam, 500, müňe galýaň, 2000-e uje ýetýär aňyrdan 3000, 4000, 500 problema däl ol uje näçe galjaga düşýäňmi? Ýöne inşallah wagty bolar hemme zadyň. Hemme zadyň wagty bar. Men öz işimi edýän. Men bes edemok. Men duramok. Men herekete dowam etýän. Galanyny görübereris. Düşýäňmi? Soňam Hä. Soňam bar-a ýaman şo soňky döwür gürlediň-dä ine magazinçiler magazyny ýapdylar, näme etdiler diýip. Indi şondan alyp seň neme eden kömegiň näme şu taýda? Näme üçin men saňa oturyp bärde edýän kömegim? Men kömegimi halk bilýär, gelibem aýtdylar. Näme kömek eden bolsam näme men papugaýmy her gezek aýdyp. Köp zat etdim men. Näme hemmesini oturyp saňa sanaýynmy bärde häzir. Ýok, magazinleň hiçsem ýapyl, hiçsem işlemedi. Magazinler hälem ýapyk. Magazinler barada däl, men başga zatda kän adama kömek etdim. Näme hemme zady oturyp aýdaýynmy? Hä, o Görkezýän roliklaňmy? Oňa kömek etdiň, muňa kömek etdiň. Ýok, Onyňa ol sag bol. Näme üçin men saňa oturyp Bagtygül, Bagtygül, gelneje, o Bagtygül gelneje bu tanamadyk adamyňa munça nenewist nirden bar sende o? Şony bir aýtsaňa nenewist adama bir tanamadyk Mende adamyňa nenewist munça nirden nenewist galdy nirden? bilýäňizmi oglanlar? Ýok, ol men bul oglana däl meň nenewistim. Bilýäňizmi, haçanda şol oglan ölüp gitdä, heleýem göwrelidi. Aždaryň heleýi ölüp gitdä. Garnyny silkdiler-ä, şonda şoň heleýem göwreli galdy. Näçe sanam bala-çagalary galdy. Näme Kim üçin baryp şo indi ýola şoňa çykdy? seredişýä? Kim etdi şoňy? Bolýa, kim etdi şoňy, şol Aždaryň şu ýola çykmagyna sebäp bolan kimdi? Şonam aýtsana. Men nä bileýin? Oňa-da Näme hanym üçin? sen ýalyk biri Ýok. iskra berendir-dä, oňa-da Gerek. sen ýalyjak biri. Hiç hili olar ýaly däl. Hökümet näme etdi? Aždar musulman adamdy, namaz okaýardy, zar ederdi. Hökümet maşgalasyny girew almadymy şonuň? Çagalaryny, zatlaryny, aýallaryny. Näme üçin şo barada aýdaňok? Sen köp bilýäňow, sen ýylanow bara. Bar ýok bol şu taýdan. Haramzada. Görýäňmi nähili fitneçiler bular-ow. Hökümet aýalyny basyp aldy, çagalaryny girew aldy şonuň. Aždaryň. Bul adam gahar elli-ow, bul adam ýaman erbet Subhanallah gaharym gelip gitdi bara. Sen bir adamyň maşgalasyny alsaň založnik alsaň. Adamlar näme etsin namysy ol-ow. Namysy dämi ýa biriniň ýalňyş aýtýan men. Olam çykdy uje gahary geldi baryp awtomat aldy zar etdi. Aý bolýalaý bara. Menä düşündirjek bolum ýaňka ýöne düşünmeýär ol. Şolar ýalak mähriban watandaşlar. Näme edeýin başga? Menä Allah haky üçin gürleşdim ýaňky bilen. Ýöne düşünmeýär o zatlara. Öz bilenini talkat etýärler diňe öz bilýän. Meň üçin çykaňzok adamlar. Men çykýan diýip zat et. Hiç kim meň üçin çykanok. Her kim özi üçin çykýar. Öz gelejegi üçin çykýar. Halk watandaşlary üçin çykýar. Öz çagalary üçin düşýär. Halyp ony nähili çykarmaly efirde meselem 100 müň adam bolanda hemme podpisçikleň bilmeli oppa pylanjy meselem iýunyň onuna şo gün çykmaly pylan şäherde ýa pylan welaýatda şonda hemmesi şo gün çykmaly şo gün çykmasa Bolanok birden çykmasa hemmesi biri birine aýtmaly. Aşgabatlylar şu taýda bilýänsiňiz aşgabatlylar Hitrowkada ýaşaýanlar Aždaryň wakasyny bilýäňizä siziň maş oň çagalaryny zatlaryny založnik almadymy hökümet aýallary. Daže şoň aýallaryny zatdan siz bilýäňiz-ä biziň organlarymyz maşgalany zadyny alanda nädip namasyny Talyp, degýärler. talyp, talyp Aždaryň maşgalasyny hiç kim neme alanoklar. Aždaryň jigisi bar-a, Serdar. Şoň bilenem oturyp turup gördük, zat edip gördük. Ogluny neme turizme şu wagt okuwyny okutaryp neme edip gezip ýör Serdar. Onýak zat ýok. Ýaňky gelneje bar-a, o Aždar, Aždar diýip allo, ýaňy ýykdy-ow ýöne Aždar bilen bir gan atyşyk ýeri bar ýa-na diýip gürläp otyr we janym ýanyp otyr-la ýöne bar-a, ýöne boş gürläp otyr. Onýak zat ýok. Onsoňam ters düşünmäň-ow. E, ýaňky aýal dogan bar-a, kak budda näme o türkmenlerde bir nakyl bar-a, ýykyl, nä, eşik, eşikden ýykylsa habarym ýok, Ol ol ýykylsa näme ol eşekde Şoňky ýüküm ýok, oňkular. ýykylsa-da habarym ýok diýýär. Ow, ine şoňky, meňki gowy, hemme kişiňki gowumyka? Ýok-ow. Et, e, meň öz iki gerdenimiň üstünde kelläm bar-da şu wagtlar. Men şu wagt talyp üçinem neme etmeýän, hiç kim üçinem. Ýöne hakyky zady aýdylsa, hakyky zat şo. Türkmenistanyň kanun Türkmenistanda kanunçylygyň ýoklugy ýa şuny ýaly erbet häsiýetli edilýänligi hakynda aýdylsa, ýa men şu wagt bag no talybyň arkasyny alyp ýa ýene bir zat diýip diýemok-da mysal üçin näme bilýäňmi. Prosta diňläp otyryn ara. Öý ýaňky gelnejäni ö düşünje nirde sende gelneje o. Ö sen Aždar üçin ölli Oglanlar adamlary ölli hemmäňize hasap edýäň salowmalikim däni gowumy ýagdaýlaryňyz Ukrainadaky giç uruş ýaş başlanda otyrsyňyz ölen sagman. türkmen okuwçylarymyz ölende Aleyküm ony salam hasap edeňokmy? Oglanlar siziň hemmäňizem daşary ýurtda işläp gezip ýörsüňiz şu Türkmenistanyň içinden çykyp gitdiňiz dogry gerem Onnoň? Türkmenistanyňam nähili ýagdaýdadygyny bilýäňiz hemmäňiz. Onnoň? Salowmaleýkim hemmäňize. Indi biz indi men öz adymdan gürleýända. Aha. Indi men biriniň iki ogly bar indi okatmaly, okady, zat etdi. Indi häzir men galjakda aýaga. Ony meň yzymdakylaryny şu wagt talyp dogry zat diýýär-de, dogan-garyndaşlaryň nähili köselýändigini diňe özüň köseleňok-da, diňe özüň Aýmyrat, üçin Aýmyrat dos, dos. edilýän Men şu bolsa wagt galjak diýýäň, problema däl. yzymdan kösenýär diýýäň. Şu wagt seň halkyň, seň şu wagt doganlaryň kösenenokmy? Şoňa jogap ber. Şu wagt kösenenokmy? Sen galmaňda kösenenokmy? Şo soraga jogap ber. Düşünýäs biz oňa, ýöne adam bar indi şumat Aha. daş ýerde indi ýaň bir bäş-üç ýyllykda gypjakdaky aýal maşgalalar bilemok siz bilýän bolsaňyz bilmeýän bolsaňyzam köşke zada barjak boldular. Awtobus ýetmäkä eýýäm miliseler çykyp yzyna ugratdylar. Her kimiň enesi bar, hossary bar, lýuboý adamyňkam hökümetde işleýär. Tutuş maşgalasynda şo bir adam, mysal üçin men öz adymdan gürläýin-dä, men şu herekede geçsem, men tutuş tohumyma zyýan adam bolýan. Dogry aýtýaň Aýmyrat. Düşünýän Ol dogry ol aýtýaň. Çykylanok, ol bu wagt onlukda çykylanok. nä seret oglanlar diňle men düşün aýtjak bolýan zadym her bir türkmen halky öz maşgalasy bilen göreşip bilenok şuma. Uly kiçini sylap bilenok. Kiçi ula hormat goýanok. Intäk simýaň içinde agzybirlik saklanyp bilenok. Sizem jan edýäňiz şeýtmeli, şeýtmeli, şeýtmeli diýip. Bu politik bu zatlar. Ýok, Bu Aýmyrat maksat. dogrymy aýdaýyn o hudaý kessin-dä şu wagt hiç hili neme edip diýjekkä şu wagt talybyň gara gözi üçin zat diýip ýa ýene biriňki üçin daşary ýurtdaky gezip ýörerler ine mysal üçin menem şu wagt Germaniýada gezip ýörün zat edip gezip ýörün neme däl men meňem dogan gardaşlarymyň hemmesi jany sag başy dik ýöne bar Indi ýöne hudaý köje zat görýän aýtjakda däl dostum bagyşla sözüňi bölýän-de. Bagyşla indi sözüňi bölýän-de. Indi men özüm şäherde ýaşaýan. Özüm tanaýan moş şu wagt bardyram şu efiriň içinde oturýanlar. Köp oglanlar indi maňa diýýär men degişip gülüşip prikol tutuşyp zat gezip ýören wagtyňda olar oýun edip diýýärler, e muňa degmäň diýýär bu talymyň efirine girýär diýip eýýäm şony prikol tutup diýýärlerem bolýn diýýärler. Düşünjesi Uje säne eýýäm bolýarmy? sen düş görýäň ony siz diýýäňiz siz janykýaňyz. Men şony Alo, düşündirjek bolýan. Aýmyrat owa men bir gapdaldan seretýän-de şu talyp şu zatlary näme üçin aýtýar, Saruna hiç kimiň kemine-de däl-ow diýip durdum-da şu içimden-de, ö biri jan edip aýdyp düşündirjek bolýar Sebäbi, şo ýagdaýynda. sebäbi, sebäbi her bir maşgala öz dogan-garyndaşlary, dost-ýarlary bilen söweşip ýör. Intäk oturyp, turup gitmäkä yzyndan gürrüňini edýärler. Dosty dostunyň heleýi bilen gezip ýör. Kimiň nirä barjagyny, etjegini bir Alla bilip otyr-da, biz nirä baryp, nirden Şo çykjak, diýende. biziň çagalarymyz nirden gelip, nirden çykjak. Ýöne prosta bar-a, tupizmo hemmämiz tupiwe barýas, alyp goýun ýaly, o taýyk kowsalar, o taýyk barýar, bu taýyk kowsagam, bu taýyk gelýär. Janym meniň bar. Indi men Hudaý, Allajan seret şükür, müň şükür Allajan. Ýurdumam gowy, Hudaýa şükür Allajan. Ýöne prosta bir gowy adam düşüp, her kimiň öz hakyny iýip. Hakyny ýaşap gezip görse bara hiç zadym ýoga meň hiç zatdan hiç kime nemäm ýok ýöne distwitno o Türkmenistanda okuwa girjek bolsaň muny işlemeli o ýa Türkmenistanda işe girjek bolsaň öňünden pul bermeli e şoňa bir prosta seretselerem bolýar o haça bir okajaklary okuwa salsyp okuwa işlejekleri işläp bir nemesi Seret gezip görsede. kynçylyk bara olanlar lýuboý ýurtda kynçylygam bar açlygam bar o zatlar bilen adamzat ömür göreşipdir mydama ol ol mydama bolup duran Bar bilen bar bolaram talyp hakyky bar ýöne hawa. Türkmenistanda iň esasy problema adam hak we hukugynyň bozulmagy. Serediň, eger-de Türkmenistanda adam hak hukuklary berjaý edilsedi, ynanyň maňa, ne men, ne Alişer, ne Abdylla, hiç kim çykyp bara şu zatlary etmezdi oglanlar. Näme üçin bilýäňizmi? Çünki Türkmenistanda azat söz ýogow. Azat sen aýdyp bileňok jan agam. Prosta sen gürläp bileňok düşünýäňmi? Sen gürläniň üçin seni alyp maçit edýärler-ow bratok. 21-nji asyrda ýaşaýas-ow. Prosta pikirlenip görüň. Dünýäni alyň-ow dünýäni. Dünýede näme bolup ýör? Dünýelerde ýurtlardaky adalatsyzlyklara serediň-ow siz. Biziň ýurdumyza serediň. Bir ýerde bir zat bolýar, hiç kim habary ýok, bilenok. Ertir seniň başyňa bir zat gelse, seni garalap, töhmet atyp, seni basyp goýbärler. Biriňem jyňkyny çykaryp bilmeň, çykaryp bilmeýäňiz. Adalatmy şul oglanlar? Sud diýilýän zat, kazy diýlen adam bitarap bolmaly. Kazy diýlen adam-ow öňüne gelen materialy näme diýseler şony okap otyr. Eý biziň sudumyz-ow. Bilýäňmi sud diýlen edara prezidentdenem garaşsyz bolmaly. Lýuboý ýurtda şolar ýaly-ow. Ýöne bizdäki sud näme? Eý bir bir adamy türmä basdylar-ow. Liçno özüme şaýat boldum. Eý jigim diýýär, bir adam çykyp agam näme etdim-eý men diýýär, men diýýär hiç zat ograman, aý jigim maňa buýruk geldi meni basmaly, meni batyberme zat diýip şol ýaky sudýa aýtdy-ow. Alla bar-ow şu şu gürrüňi eşitdim-ow. Nämä garaşjak-ow size oglanlar? Nämä görüp Ýa biziňem gürleýäňiz-ow? başymyzdan geçip gitdi-le o zatlar-ow. Meň diýjek bolýan zadym bar indi meň öz adymdan gürleýän. Hiç kim ýalňyş düşünmäň gaýrat ediň. Başgaça-da pikir etmäň. Meň öz pikirimçe halka görä patyşa goýulýamyka diýýän. Sebäbi haýyram şerem Allatagalladan gelýädä. Dogry Meň aýtýaň. düşünişimä şon ýalak. Dogry aýtýaň. Dogry aýtýaň sen. Men bilýän Sebäbi halk. hadys bara olar ýalak. Nasyl ýaşarsyňyz öýle Şo onuň ýöreýsiňiz diýýä. Ýöne. diýjek bolýan zadym Musa indi sen özüň bilýänsiň talyp. Musa aleýhissalam indi kowumyny Nil derýa Allanyň gudraty bilen Nil derýany açyp Faraony şolaryň hemmesiniň göz öňünde görkezip, Allaň gudraty bilen Nil derýadan geçirdi. Dogry dälmi? Indi boldy Nil derýadan geçilenden soňra indi durmuş dowam edýär-ä. Dogry dälmi? Indi Allatagalladan buýruk almana gelýär. Kada-kanun üýtgänok, Allanyň buýrugy şo bir zat, men Hudaý bilen gürleşip gelýänçäm hiç bir zat üýtgänok diýýär. Bilýäňmi şo hadysy? Ýok, ony bilemok. Bu hadysy bilemok. Musa aleýhissalam gidýär, kowumynyň 40 günden soňra gelýär. Uje eýýäm azgynçylyk, şeýtan ýerde bolansoň, butparazçylyk, daşdan ony ýasap, muny ýasap. Şonda Musa aleýhissalam gaharjaň pygamberleň biri bolanda, şonda eý Allam, ýeriň emri bilen şulaň kowumy ýer ýuwsyn diýende, her bir ýerden nur döreýär-de, adamlaň üstünden arşdan nur döreýär, ondan Alladan owaz gelýär-de, Eý Musa, şul adamlaň gözüňe görünýän nur bolup görünýän adamlaň hemmesi sen gelýänçäň seň öňki kanunyň bilen Hudaýyň birligine ynanyp boldular, şular bilenem ýer ýuwsunmy diýýär Musa aleýhissalama. Musa aleýhissalam şonda toba edýär, näme indi bu taýda mysal näme, gowy adamlaram ýaşaýar-da, Şuň içinde gowy adamlaram kösenýär, erbet adamlaram kösenýär. Hawa. Diýmek, Bir adam. Bizem Allatagala taraplaýyn bolýasda eger-de şu zatda bolýan dogry dälmi dost? Indi meň aýtjak bolýan zadym, ýa başda diýdim, hiç kim simýasyny oňaryp bilenok. Simýada iki sany jig dogan bolsun, ýa şoň öýlenen gelni bolsun, tapawudy ýok. Öýüň içinde maşgala agzybir saklap bolanok. Men çykjak diýseň, sen çykjak diýsin, o çykjak diýsin, tapawudy näme? Ahyry mert durmaly şo çykyljak ýerde. Namysly durmaly, arly durmaly, göreşmeli. O yzyňdaky ýeňsäňden depjegine ynanjak bolsaň, çykyp näme etjek? Biz hemmämizi birleşdirýän zat näme şu wagt? Bütin şu Türkmenistan halkynyň derdi bir. Uje indi sözüňi bölýän-de, indi bagyşla-da sözüňi bölýän, uje eýýäm seret, elime bir topar sopşeniýalar gelýär. Bolýa seret bir minut. Ýönekeýje zat şu. Ýo diňle indi bir minut. Biz ine Men men bara seret dostum ine men birje zat aýtjak men halkyň öňüne çykyp özümi pylany biz hiç kim mahlukat biz içimiz täretimizi dogral bilmeýän bende biz. Hudaýyň öňünde gulluk edýäs biz hiç kimiň öňünde Allah gulluk edemak. bagşlasyn agam. O seniň Ýöne meň aýtjak bol aýtjak bolýan zadymyň manysy näme? Ýeke bilen hiç zat oňaryp bolanok. Bolýa. Iki el birigip ýüzüňi ýuwar diýýä. Owa. Seret, sen diýýäň-ä Hudaýyň öňünde wezipämizi ýerine ýetir. Ine, ýene bir sebäp. Türkmenistanda, meselem, adamlar arkaýyn dinli ýaşap bilenoklar. Meselem, sakalyň ösdürýäňmi, sakalyňa azar berýärler. Sen, ýagny diniň ýaşap bileňok. Meselem, metjitlerde adamlara azar berip, aýal maşgalara gitýän adamlara azar berip, bu sebäp dälmi halkyň aýaga galmagy üçin, dost? Seniň Allah Tagala Ýok, saňa buýran düşünýän, bir minut düşünýän, dost. indi seret. Diňle-dä dost, meni gürlediň oňa sen o. Diňledim-ä seni. Aýt dost. Diňle-dä o nätdiň-ä bir hormat ed-ä. Seniň seret, diniňe hormat edenoklar. Orazada adamlar aýal maşgalalar gidip metjitde namaz okajak bolanda olary haramzada organ işgärleri Allah belaňyzy bersin. Bilsem bolýa adyňyzy zadyňyzy. I şolar näme etdiler çykaryp metjidiň içinden. Eý sen diýýär metjide salman. Bar git diýýär näme o mirlaýrap keýp edip bärde bir aý gelip molla syraýaňmy zat edýäňmi kellesinden hijaby aýyryp haramzadalar Allah tagalanyň bize buýran zady her bir bendesine namaz okamany metjide gitmäni zat etmäni ybadat etmäni Allaha tagala ýakynlaşmak üçin edýäs ýöne Allah tagalanyň patyşanyň patyşa Allah tagala tarapyndan saýlanan diýip bizi ukladyp ýören haramzadalar barmy metjitdäki ymamlar zatlar mollalar ol bigaýratlar olar men olary priznawat edemok Olar näme diýýär? Patyşa boluň, boýun boluň. O nähili patyşa boýun boljak, eger-de patyşa saňa Allanyň Tagalanyň buýran zadyny etdirmeýän bolsa? Saňa namaz okamana rugsat berenok, hökümet edaralarynda işleýän. Habaryňyz barmy? Hökümet idaralarynda işleýänler metjide tarawa-da zada gidip bilenoklar. Metjitdäki ymamlar sakgal goýbermäne gorkýarlar. Nämäň patyşasy barada gürrüň gitýär, dost? Men Wagyz şu zatlary edilmek, aýtýan. Kuran okadylmak hemmesi ýapyldy şu wagt. Kim Hawa. wagyz etýän bolsa, kim Kuran okatýan bolsa, metjitde ymamlar hemme zatlar göm Bir tussaga gitýär. sanagam medrese ýok ýurduň içinde. Häzir gurulýar diýýär. 30 ýylyň içinde musulman halkyň köpçüligi musulman bolup ýaşap ýören ýurdunda şumy Türkmenistan demokratika? Demokratik däl dost bul. Demokratika diýilýän zat ynanýan adamada hormat bar, ynanmaýan adamada bar. Düşünýäňmi? Bu zatlar hemme deň seredilýär. Ýagny sen ynanaňok diýip seni kemsidilenok. Açyk dostlukda bolýar hemme zat. Isleýän adam barýar budizme, isleýän yslama. Şu zatlar brat. Şu wagt bara aşakdan ýazýada biri-le Maks diýýämi näme Dost din aşakda ýazýanlara gaýrat et. Allajana Şu temany Ýok din ýapyň-da. din barada diýýä o beý diýme sen kimem bolanda-da. Bolýa üns berme maňa-da Üns berme kän zat oňa menem ýazýarlar. okadym şu Hemmesine wagt üns şonda. beremok şu zatlara. Hudaý saklasyn o. Men ýöne bara aýtjak bolýan zadym Oňa-da bara gorkusy ýok oňa ýaman hiç zatdan. ýaman erbet bara kyn durmuşda ýöne geçmeli şu zatdan biz. Bolýa. Wezipeli adamlar metjide baryp bilýärmi namaz okamana? Şuda sorag sorajak. Haýsy biri barýar? Seret Barýan bolsa Talyp aýdyp. Talypjan Bilmem neme aýdyp men bilmem. saňa aýdaýyn. Talyp Dostum olar o aýdaýyn zatdan inim. geçdiler o. O Eý oglanlar. iman diýen zady unutdylar Talyp onýan Ýok zat gürlemäge oglanlar wapşe men hiç hili size neme Serediň, ynanyp bilersiňiz, ynanman bilersiňiz. Ýöne meniň ideologiýam boýunça, serediň, men dinden gerekli zatlary alýan. Ýagny eger-de seret. Ýöne mejburlyk ýok-da dinde diýýär-de, ýagny her kimiň öz dini bar diýýär. Lekum dinukum weliýe dinik. Allah Tagala her kimiň öz dini bar. Sen öz diniňe uýýaň, menem öz dinime uýýan. Şonuň üçin meniň diýjek bolýan zadym, Döwletiň dini adalat bolmalydyr. Ýagny biziň döwletimizde adalat ýok, dinem ýok, zadam ýok. Düşünýäňizmi oglanlar? Daže bara bular hristianlara-da hormat edenoklar-ow. Ýegowa şaýatlary zatdyr, türmede otyrlar. Menem şaýat boldum şo zatlara. Ýagny diýjek bolýan zadym oglanlar, biziň bara etmeli işimiz kän-ow. Men ýaňky ýalak Bägül, Bagtygül zat ol ikiýüzli mynafyk ol. Ol daže bara gelip Ýaňy agzyndan çykdy, ýöne soran wagtym ikinji gezek jogap berip bilmedi. Men ony öz agzy bilen, öz agzy bilen gürledi, bilýäňmi? Ýaňy gördüňiz-ä, seni eýderler, beýderler. Men aýaga Türkmenistana barmagym meniň öz janymyň soň goýmagydyr ýaňy. Türkmenistana barsam meni ýok etýärler. Meniň şo tak baryp-barmamagym nädogrudyr şo tak barmagym. Ýöne siziň ýurduň içinden bolup, men size hemme zatlary aýdaryn, ýetirerin. Eger-de wagty-sagady gelende, Biz çaşylar ederis. Gal, galarsyňyz, galarsyňyz, galmarsyňyz, galmarsyňyz, öz bilşiň. Ýöne bu, bu halk puli bolmaz. Bir ýyl bolmaz, iki ýyl bolmaz, ýene galar ýöne. Çünki bu gidişat, gidişat iyi değil diýýär türkler. Özüňiz bilýäňiz, adamlar. Men şu zady Dogry. sebäp etýän. Men size priçina. Men aýdýan, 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 galany görüberisde wagty sagady gelende. Sen nara şu wagt diýýäň-dä do dinem ýok, zadam ýok diýýäň-ä ony, onyňa men gollamok. Hudaýa şükür. Her bir zat gizlenip edilýä. Hudaýa şükür ba dinim. Ýok, ýok, ýok. Dos. Ýa ba Bolýar-aý dostum dos. ba ýalňyşma. Ýalan sözlemesene gaýrat et brat. Nätdiňä menden Ýo gowy bilýäňmi men sen. Men men bar häzir saňa şul müftüleriň edýän bikanunçylyklaryny jenaýatlaryny zatyny aýdyp bersem, eger-de sen Ýüze görnüp duran adamlaň edýän ýalňyşlyklaryny aýdýaň sen. Dogrymy? Pygamber aleyhissalatu vesselam janymyzam dogry dälmi? 40 40 ýaşynda pygamberligi aýan edildi. Ondan öň hiç hili pygamberlik aýan edilenok. Ýuwaş-ýuwaşdan sahabalaryň hemmesi üýşdi ýanyna. Prçom Şolaram pygamberimiz giz men saňa Türkmenistandaky din Ýo, adamlar diňle. azatlykdan türmede oturýan adamlar barada gürrüň edýän. Hökümediň dine garaýşyny seretýän. Men saňa adalatsyzlygyny aýdyp otyryn brat. Prçom pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem men sahabalar. Düşündim. Indi indi şo gizlinlikde gezip ýören doga-dileg edýän doganlarymyz bar. Şolaň Allatagala doga-dileglerini eşidýändir-ä bir gün seň diýşiň ýaly bir gün nesibeli gün bar geler-ä şo gün. Indi näme şo doga etsinler biz oturybereli doga doga edýäs. Ýok Talyp sen şu wagt şuňa ters düşünip otyrsyň o ony ony diýip diýip Seret diýýär. sen marak eýýäm ýönekeýje zatda sen özüň konflikt döredýäň şuma. Men saňa şu wagt olaň edýän zatlary ýalňyş şoň üçin hökümet ýygnady diýemag-a. Bolýa bolýa aýdyber Ýa men şeý diýdimmi? Näme diýýäň sen? Diýjek Meň bolýan aýtjak zat din bolýan. okalýar, ýöne gizlin okalýar. Aýmyradyň diýýän zady. Hemme Gizlin zat bar, ýok däl. gizläp edi gizläp edilýär diýýäň-dä, ýagny Hawa, hawa, gizläp hawa. etmeli hemme zady. Hawa. Şeýle diýýäň dogry-dämi? Hawa. Dogrymy şo zat? Gizläp etmelimi ýa-da adam arkaýyn ýaşap Ýok, etmelimi? e, konýeçno, Talyp Ýagdaýyna gizläp görä-dä şo edilmeli zat. däl, ýöne bolýan zat-da şo, Ýagdaýyna näme? görä däl dost. Näme üçin öňler uruş bolupdyr? Yslam dini üçin Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem, Umar, Umar radiallahu anhu, Abu Bakr al-Siddik, ondan soňra Halid bin Walid näme üçin gidip urşupdyrlar? Biz şu wagt dinimize arkaýyn ýaşaly diýip dälmi dost? Hawa. Halid bin Welid sahabaň özem başda Pygamber sallallahu wessalam Dost, jana men saňa sorag garşydyda. bersene, sen bu zat etmede, jogap bersene soragyma, näme sen Wagty gelmeliler şo zatlaň. Biz arkaýyn dinimiz ýaşaly diýip etmedilermi? Düşünmedim. Aý bolýaly. Düşünmeýän bolsaň. Aýt-da düş. Men saňa aýdyp otyryn, Seň şolar soragyňy şolar düşünmedim. şolar öň yslam üçin baryp göreşmedilermi? Yslam dinini ýaýratmak üçin, bütin ýer ýüzünde yslam bolsun diýip janyny berip, janyny alyp bör börmedilermi o wagtlar, o döwürler? Şu wagt biz seň bilen arkaýyn dinimizi ýaşaly, dinimize çagyryp bileli diýip etmedilermi şu zatlary? Etdiler, indi Onda nesip bolsa biziňkilerem wagty gelende eder-dä Näme diýen wagty häzir dost, wagty geler-ä Amerika bir gün. musulman däl ýurt bärde adamlar musulmançylygy gowy ýaşaýar Türkmenistana näme barada gürrüň etýäň o sen o. Gel şu Halypa men Bir şu zat wagt gürlesem düşünemok ýalňyş gowy kabul şoň edip ýaly hiç otyrsyň hili sen. üýtgeşik zat gürlänokda şoňa meňzeş-de. Saňa Amerika saňa gel men garşy saňa çykýan zady görkezjek gürlänoga. Amerika gel men saňa görkezjek şu taýda adamlar yslam näli ýaşaýar. Talyp saňa Öýüňden garşy çykyp çykýan jogap aeroport. berenokda şo şu. Men ýa men düşünip bilemok. Aeroportdan. Aeroportdan geleňde nädip dini kitap akilip bilýäňmi Türkmenistana? Aeroportdan geç geçmegiň problema bolup dur sen Amerika diýýäň. Hawa. O zatlary bilýäs biz düşünýäs sen şumat meň diýýän zadyma ýalňyş düşünip otyrsyň. Gizläp etmeli däl dos. Bilýän ýöne Düşünýäs Talyp gizläp Talyp etme biz Talyp bilýäs indi her kim Talyp ýagdaýyna görä Türkmenistanyň hereket içinde şu wagt edýädä. bir bir Talyp. bir minut Aýmyrat bir minut Talyp eger egerde sen şu wagt Türkmenistanyň içinde bolup gör bilýäň ýagdaýyny şu dini nemesinde hiç hili okadylmaýan edilmeýän Aýmyrat diýýär Şo dogry, seňki dogry diýýä, ýöne biz şony birazjyk gizlin etýäs ýa, biz gizlin okaýas ýa. Gizlin Ýöne etmek seň däl. diýýäniň hakyky dogry. Gerek Dogry däl. edilmeli däl şon ýaly Aýyp zat. zat edeňok dost. Hakykatdanam. Näme Aýyp zat. üçin bozgunçylyklar Ýöne açyk näme edilip etsin otyr? eger-de şuň yzyndan Restoranlar soň bar, adam gelip adam barlar alyp bar. gitse. Arkaýyn baryp isleseň gezip bilýäňmi, gezip bilýäň. Ýöne näme üçin dini ýaşajak bolaňda sen gizlenip etmeli? Ýani näme üçin dost? Bul ol dogry däl-ow brat. Men size şony Dogry däl, düşündirip hakyky otyryn. dogry däl. Ýöne şu wagt şo döwür geldi şu Türkmenistanyň içinde gynansak-da şo döwür şu wagt. Näme üçin şo döwri döreden kimler bilýäňmi? Sen Biziň ýaly, özümiz men şo, ýaly biziň günämiz adamlar. şo. Biziň günämiz şo. Hawa, biziň öz günämiz, sebäbi biz şoňa ýol berdik. Men size Hawa. aýdyp otyryn, şu Şular beren ýaly. ýolumyzy yzyna almaly şolardan. Biz Hemmämize arkaýyn ýaşamaly, hiç kim bize garyşmaly däl. Biz Aýmyradam şahsy diýýär, enşalla pikirimizi şo gün gelse diýýär, şo şo ýolam yzymyza alarys diýýär. Inşallah, inşallah. Ýöne şonuň Inşallah. üçin men çykyp gürleýän şu Hany zatlary. men şo Wagt manyda Bular diýýän ýaly o men başga özleri manyda birinji diýemok. basdyrýar-ow, gerek bolsa-laý bular bar-a, sopy bular-la ýene kanalyna girip göräý bar-a, şular ýalylar çykyp aç-açan efir edýärler bar-a, bilýäňmi wahabistleri Kimiň basmaly sopy men? eýtmeli Nirden beýtmeli. sopy sen? Hä, Nirden Bir aýtsana. tanaýaň men? Tanaýaň Talyp Bir men? Alla aýtsa şo diýýän. şo. Bir Menä Alla diýýän bilemok basmaly Tanaýaň men ol sopy? Sopy kim? Kime Talyp sopy men? Sen diýip bilýäňmi öz meň sopy pylana sopy diýmekligimi? ýurdumyzda ýurdumyzda metjide gatnap zat edip o namaz zat okap ýörenleri tarawa gatnap ýörenleri bar-a o taýlaryny näme üçin aýdaňzogaý? Ba ba dost Ýo, gülýän do, bar. aýdylýa, aýdylýa. Metjitler Ýo, seret. doly. Ba. Hatda Hudaýa prezident şükür, ba. prezident bar-a siz halaýan boluň halamaýan boluň meň oň bilen işim ýok siziň nemäňiz bilen işim ýok ýöne Prezidendem haja gidip geldi, şoda bir içinde Alla diýýä, Alla ynanýa znaçit adam haja gidip gelýän bolsa, içinde Hudaý ba, zulum edibiler dogry erbet zatlary edibiler, ýöne diýmek haja gidýä adam, diýmek içinde. Bir umyt bar Alla diýýär adam. Haja Putinem Bir gidýär gün skoro Putine bir gün barýarlar getirer. hajalar. Dostjan, ikiýüzli mynafyklar. Isa, Isa, litsimer diýen sözüň manysyny bileňmi sen? Edil şu wagt Men şony aýtjak litsimer boldum däl, desem. seret, men öwüp aýdamok. Men öwemok ony, siz, men, men oň manysyna gaty gowam düşünýän. Men mynafygam däl. Estagfurullah, talyp. Sen ýöne şu wagt maňa bara töhmet atyp birden sen günä girip gidiberme dostum. Ýok, Sen men saňa töhmet atanok, saňa düşündirjek bolýar litsimer Men sözüni. saňa düşün, men saňa Sen mynafyk ýaşuly diýemok. litsimer diýjek bolýar. Men Ýo diýen beýdip gürleme. Gurbanguly. Owlak gürleme Talyp jan. Maňa owlak gürleme dostum, gaýrat et. Aý bar ýok bolsanaý dost näli seň bilen gürleşip otyryn bärde näli adamlaraý eýle gürleşme beýle gürleşme gelme ona men Gurbanguly barada men size Bu aýtdym mähriban karoçe watandaşlar litsimer Gurbanguly hakda ateist litsimer ateist hakda istoriýa aýdyp bereýin-da brat. aýt Karoçe aýt bratanya bu Saudowsk Arabiýada bir sany käfir bolupdyr düşündiň brat. No içine spesialno giren da musulmanlaryň arasyna. Он говорит, короче, я специально, оказывается, даже ночью просыпался, когда не видел, говорит, намаз делал, когда даже никто не видел. Настолько лицемером стал человек, когда что никто не видел, даже он намаз делал. Понял? Хотя сам не верил в Аллаха. Aly seň ejeň alnyna çykaýyn. Barmy huý pilo. Musur. Öz ejeňe sögýäň samsyk. Baş baş görüler. Ejesi künti dädesi nä. He Merdan şu bar düşünjäňmi şu ýerk gelip düşünýän zat diýmek Ýo bar. öz ejesine sögüp otyr samsyk ol düşünenok prosta. Bolýa aýdyberiň. Aýdyberiň aýdyberiň. Esselamu aleýkum. Waleýkim esselam. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Gowmy Gowy gowy talypjan? Allaha Gowmy şükür oglan? gowmy özüňiz janyňyz sagmy? Elhamdülillah Hudaýa şükür. E men birje zat sorajakdym talyp gaty görmeseň eger oglanlardan gyzlardan. Ine Soraber. şumat talyp hemme kişiň öňüne çykyp şeýle zatlar aýdýar zat öňe çykalyň aýaga galalyň diýýär. Heý şu taýda oturanlaryňyzdan haýsyňyz şu öňe çykyp şu talybyň yzynda durubiljegiňiz bar. Sebäbi şu talyp hemme kişiň öňüne çykyp özüni özi aýdyp otyr. Siz şuny diňläňizok, biriňiz başga zat diýýäňiz, biriňiz o diýýäňiz, biriňiz uruşjak bolýaňyz. Haýsyňyz şu mertlerçe durup şeýdip çykybilýäňiz, aýdyň hany? Men size aýtýan-a, mähriban adamlar, men öz elimden gelýäni artygynam edýän. Ýagny, maňa düşýäňmi? Meň aslynda bu zatlary etmelem däl. Etmeli, ýöne özümi slişkom kän zar edýän, sarp edýän wagtymy. Men şu wagtymy meselem işläp bilerdim, zat edip bilerdim, ýöne men size sarp edýän, size peýdam degsin diýýän. Men sizden hiç zada-da garaşamok. Sag bolsuna-da garaşamok. Men Allah haky üçin edýän ilki bilen. Ikinjilik bilenem her kim öz elinden gelýäni etmeli. Ýagny hökman meň meňki ýalak zat däl. Gaýrat ediň, çykyň, aýdyň, ýalňyşlary aýdyp, haçaby ýalňyşlary aýdyp biliň. Ýaňky ýalak haramzada bar ikiýüzli. Şolar ýalak gelýär-ä şoňa Agzyň paýyny bermän biliň ýaly aýdyp biliň. Sebäbi diňe men aýdýan ýaly ka budto by maňa diňe gerek ýalyda şu zatlar. Men bara ynanaýyň men daže şu efir açmasam meň günüm geçýä. Meniň wideolarym prezident görýä ýurt ýolbaşçysy. Bir wideo çeksem çäre görýä çek çünki men dogrulary aýtýan. Meň hiç zatda aladam ýok efirem gerekýä zadam gerekýä. Oturan bir hepdede bir sapar wideo çekerin boldy. Çäre görüler halka peýdam deger. Ýöne şu zatlary etmegiň sebäbi birazjyk bir zatlary üýtgetjek bolýan. Özüňizem şo zatlary biläýiňde gaýrat ediň. Siz üçin etýän-ow. Meniň ne maşgalam bar, ne zadym bar. Meniň öýümem bar, maşynymam bar, jaýymam bar, hemme zadym bar Allaha şükürler bolsun. Men bir çaga. Men, men düşünýäňmi, men hemme zat meňki. Ýöne men şu zatlara gyzamok. Ne baýlyga gyzamok. Men isleýän ki size birazjyk peýdam bolsun, size degeýin, bir gowulyk edeýin diýip size şu zatlary edýän. Ýöne siz haçan bir ýaňky haramzada gelýär-ä şoňa bir agzyň paýyny beriň-ä çykyp gürläň-ä. Eý, dogan, Utanyňokmy diýip, bigaýrat näme ýalan söz diýýäň-ow zat diýip, şo ýak bir aýdyň-da içiňizden bir çykýan zatdan. A tak men umydym gaçyp goýberer bilýäňmi, motiwasiýa-da bolmaýar. Bütin günümi şu gün sizler bilen sarp etdim. Bütin güni efirde geçirdim. Şo zatlary aýtmasaňyz bolmaýar, doganlar, gaýrat ediň. Gerek ýerinde jogap bermäni başaryň ýaly. Ana Talypjan menem şony aýtjak bolýan Hawa. dostum. Ine Meniň şu şeýle gürleşikden o zatdan bagyşla dost sözüňem böldüm. Ine şunýalakdan her kim bir zat diýip gidýär, gygyrýar, biri akyllysyrak gidýär, biri aýdym aýdyp gidýär. Gepiň o zadyndan, iň toçkasyndan. Ine şu talyp hiç zada zar oglan däl sebäbi özünden görnüp dur şu. Hemme zatdan biziň üçin zat edýär. Şu häzir şu Türkmenistanyň territoriýasyna şul oglan girdigi. Nirden çykjagy näbelli. Şoň üçin edil biz şeýdip arkamyzda doka biz näme üçin durubilemizok şoň yzynda. Biriňiz gelip bir zat ýazyp gidýäňiz, beýlekiňiz sögünem bolup gidýäňiz. Ol erkekçilik däl-ow ol-ow. Ol siziň özüňiziň başarmaýanlygyňyzda, o siziň özüňiziň gorkaklygyňyzda. Şo zatlar bolup boýnuňyza alyň-da-ow. Men Türkmenistanda-da ýaşamda 50 Ol näme diýselerem. Bir minut, men Türkmenistanda ýaşamda-da 20 ýaşymda 50 müň dollarlyk maşyn münýärdim men o. Firmanyň başlygy bolup işledim 4 ýyllap. Halal zähmet çekdim. Bir adamam çykyp sen ogurlapsyň, eýdipsiň, beýdipsiň diýip bilmeýär. Men hemme zadyň gowusyny bar. Men gowulykda ýaşap siziň gowulygy dileýän o, düşünýäňmi? Siz üçin diňe gowulygy dileýän. Allah şaýat bolsun. Belki köpüňiz bilýänem dälsiňiz, meň ýüregimdäkini bilmersiňizem, ýöne wagty sagady gelende inşallah O zatlar görüner, ýöne men siz üçin diňe gowulygy dileýän. Ýöne ýaňky haýwanlar bar ol haramzada-da 100% oňa haramzadadan başga diýjek däl. Ýawny zady ýalan sözläp otyrda, ýawny bilýäňmi? Bolan zady ýalan sözleýär. Oňa näme diýjek o? Ol adamlar entäm men wagt aýyrdym, gürleşip otyryn oň bilen. Görýäňmi, primer getirýär, aždara primer getirýär. Men şu wagta çenli birine ýarag alyp çykyň adamy diýemok. Ýogsam, Aždaram şo derejä çykmagyň bir sebäbi bardy, sebäbi halk, hökümet oň bilen şeýle obraşatsiýa etdiler. Sen predstawlýat edýäňmi, birine do takoý stepeni seni bara dowodit etmeliler, ştob ol adam ýarag alyp seň garşyňa çykmaly, hä? Näme pikir edýäňiz? Bir adama ýarag alyp ýöne-möne çykmaýar. Ölümini iki, iki tarabyny deňlän adam şol. Dogry dälmi, oglanlar? Sen, meselem, ýarag alyp çykmarsyň-a, seniň eger-de ganyňa, janyňa degmeseler, namysyňa degmeseler. Dogrumy? Hakyky. Ine şolam şo Aždaram müsülman bir adamdy o. Aždar diýlen adam müsülman adamdy. Allah ona rahmet etsin. Olam jany ýanyp çykdy şu zatlara. Düşünýäňizmi? Maňa-da her hili töhmet atýarlar, wahabi diýýärler, zat diýýärler. Ýöne men şu wagta çenli hiç adamyň hakyny iýmedim, ogurlygam etmedim hiç kime Allaha şükürler bolsun. Ýa-da biriniň göwnüne degmedim. Spesialny bilýäňmi? Ýöne oturyp maňa töhmet atýarlar, bul oglan eýle, bul oglan beýle. Her kim oturyp meň ynanjymy obsuždat edýär. Seň birinji meň ynanjymy obsuždat etmegiň ýeriňe, sen geç-de öz ynanjyňy ýaşa. Ýagny sen primer bol. Ine men edýän herekedim bilen Allah Tagaladan gorkmaly we bendesinden gorkmaly däl diýip şul adamlara görkezip otyryn. Oturyp adam gyzyklanýar, bul adam näme üçin çykyp göreşýär? Näme gorkanokmy? Oppa bul adam musulman adam. Bul adam töwhid adamy. Töwhidler näme bolýar? Töwhid diýlen adam Allanyň birligine ynanýar we ona şäriklik goşanok. Töwhid diýlen adam Allah Tagala Kuranda näme aýtýar? Eger-de Allah Tagala saňa kömek etse seni hiç kim ýeňip bilmez we eger-de Allah Tagala senden kömek elini uzatsa saňa hiç kim kömek edip bilmez. Şul ynançda ýaşap ýören adamdyr. Biz ine şu derejede ýaşaýas. Şu ýalak hemmämiziňem şeýle bolmagyny isleýän. Ynanýaňyzmy? Inşallah bolarsyň. La inşallah goý Allah subhanahu we taala saňa işleriňde durmuşyňda üstünlik bersin soňam hemme zady Allahdan garaş dogan. Allah subhanahu wa taala bize ýetik. Bizem şoň üçin şony aýdýas Sara, Hudaýdan garaşýas diýip, üýtgeşik zat diýemzok-a bizem. Bizem Hudaýjanyň özi bir belli bir gününi goýandyr-da, nesip edeni, nesibeli güni bardyr diýip biz şony aýdýas, başga zat diýemzok bärde üýtgeşik. O gorkaklygyň manysy däldir ara ol-ow. Ýokma gorkaklygyň manysy bolýarmy şu şeýdip, şon ýalak indi seň diýdigiňde bizem bärden hereket etmän otursak. Ýok brat hereketde däl ol garaşmaly wagty sagady gelende. Görýäňmi geçen çagyryş Menem şony düşündirjek bolýan Allah Tagallanyň bir nesibeli güni bardyrda şoňa goýandyr çaklandyr edendir şo şo günem bolmaly. Ýa-da biz şunýak wagtdan şunýak geçmelidir şu zatlaryň hemmesini görmelidiris. Synagdyr elbetde hemme zat synag. Prosta bara biziň synagymyz öz içimizdäki adamlar göz örtüle bize bara Ýalňyşdygyny bilip biz biz özümizde kän günä bar. Serediň aýdymçylar zatlar bar. Şu aýdymçylary birinji boýkot etmeli. Türkiýede görýäňizmi nähili boýkot işläp otyr. Türkiýede şu wagt hökümedi boýkot edip otyrlar. Ýaman gowy effektiwny. Biziň öz günämiz. Baryp iň bärkisi şol aýdymy gördüm ol haramzada Hemramy näme şol arkada Serdara baş egeliň daň bilen diýip. Daň bilen adamlar Allatagala baş egýär. Baryp şo kommentariýada müňlerçe adam ýazypdyrow. Müňlerçe adam, ol adamlara-da men bir tarapdan gynanýanam, çünki ylymsyzlykdan bir adam meselem bilip-bilip özüni oda oklamada dogry dälmi? Allah Tagala meselem şol şu zadyň ýalňyşdygyny bilse, bilenokda jan dogan, sebäbi metjitde aýdanoklar, şirkiň nämeden aýdanoklar, şirk şirk beýleki zatlar aýdanoklar, diňe metjitde Özi saýlap berýärler mesjitde näme aýtmaly ymama eline kagyz berýärler boldy başga zat ýok. Brat bu zatlary düzetmeli biz halk bolup düzetmesek bara gürleşmeli öz aramyzda şu zatlary efirlerde aýtmaly egerde şu zatlary aýtmasak düzelmeýär şu zatlar oglanlar ynanyň maňa o. Halyp. Gürlesem bor menem agam. Aýdyber aýdyber agam. Şumat menem ine halkyň içinde ine köp adamlardan ine gyzyklanyp bar edýän bolýan halkyň nemesi näme ýurdumyz ara uruş ýok sögüş ýok muňa şükürleý diýýärler. Ol her kimem ýangyn bolup ýörşündenem hemme zatyndanam ýangyn nanym ýöne ýekeje zada buýsanýan ýurdumyzda uruş ýok Hudaýa şükür diýilýär. Dogan bolup gelýär. Sesiň erbet gelýär agam seniň wa. Içinden çykýanyny aýtaly. Bilýän bilýän sesiň erbet gelýär agam içiňden çykýanyny bilip otyryn men. Halkdan hiç zada-da garaşmaň, men aýdaýyn şony. Inşallah, inşallah agam. Kösenir, kösenir, ajap, ajap bir gün damagyna ýeter uje soň durup bolmaýar inşallah. O güne çenli biz göreşeris inşallah. Ýöne şu efirler ýetipläý. Wepalyny aýyrdylar. Men agam bilýänleý ynanyňa bular baram isleýärler meniň çekilip gitmegimi isleýärler. Men bara hazir aýtsam ka buta bu özümi öwdügim bolýar. Özüňem bilýäňizle şul asly şu efirleriň näme maksatda açylýanyny, häzir menem çekilip gitsem näme boljagyny hemme zady özüňiz gowy bilýäňiz. Şularyň bar maksady meni duzurmak. Ýalanam bolsa aýdaýyňda. Men men ina içimden girýän-dä. Ýazdylar näçe wagt bäri efirde. Maňa diýýärlerem, sen gir, men girýänimem bilýärler. Hemme zadam bilýärler. Menä girýän diýýän, näme men bir Hudaýdan gorkýan, näme başga gorkýan zadym ýok. Men yzymda çagalarym bar, näme edenlerini edänim çagalarymam geljekde özüni neme eder. Maňlaýyna ýazylan bolsa, näme bolsa göräýmeli. Hawa. Aý bolýalaý. Menä men sizden razy. Şul gowy adamlar bar halkdaky gowy adamlar. Menä halkymdan razy, sizem menden razy boluň. Menä janymy orta goýup göreşýän. Türkmenistanda menden kän duşmany ýokdur hiç kimiň. Men hemme kimi garşyma alyp otyryn sizler üçin. Hemme kimi. Düşünýäňmi? Prezidentiň garyndaşlaryny, çinownikleri, organdaky işleýänleri hemmesini. Men bir özüm-ow, Allaň kömegi bilen. Görýäňmi nähili? Men iň gymmat zadymy, janymy orta goýup göreşýän şu ýolda. Ýöne ertir bir zat bolsa-da maňa, ýagny men gynanmaryn, şu ýolda men öldüm, zat etdim diýip. Çünki men Allaň razylygy üçin çykdym şu ýola. Ve inşallah şu ýolda şehit bolmany miýesser etsin Allah Tagala. Amin diýip ýazyň. Inşallah. Amin. Amin amin. Inşallah. Tamam Bolýa Talyp oglanlar ýaňky arkaýyn sözüň oturyň bar-a, problema köpelip Türkmenistanda başlady Wahhabi öýdýän zat diýip çatada. töhmet atýarlar diýdiň-ä saňa bilýäňmi? Şu Ha. Wahhabi diýilýän sözi, Wahhabi diýilýän zady haçan getirildi Türkmenistana? Şony bilmeli-dä bilýäňmi? Kim getirdi şuny-naý Türkmenistana? 2006-njy ýylda bilýäňmi şo sopylar getirdi muny-naý Türkmenistana. Ýokdy öň Wahhabi ýene näme diýip. Näçe metjidi ýapdyrdylar bilýäňmi ol içindäki adamlary basdyrdylar bilýäňmi? O Wahhabi, o Wahhabi, o Wahhabi. Eşdilenok, eşdilenok, sesiň eşdilenok. Men diýýän Türkmenistanda öň ýokdy şular ýaly Wahhabi ýene näme diýip bilýäňmi? Öň bular ýaly düşünje ýokdy hiç hili bizem ýaşaýardyk şoň üçin no Aşgabatda-da ýaşadyk başga welaýatlarda-da ýaşadyk bilýäňmi? Ýöne 2006-njy ýylda şu Sopy diýilýän ol Isgender diýilýäni gelip sopusy bilýäňmi näme diýdi? O metjit eýle bu metjit beýle diýip bilýäňmi adamlaryň arasynda fitne döredip gitdi. Soňam Türkmenistanda indi sopy bolsaň-a ýaşaýaň, sopydan gaýrylaram näme diňe sopy Matrudile ýaşaýar şu wagtda. Galan hemmesi wahabist bolup seni zat edenok ki kim bilenoklaram näme zadyň wahabidigini. Biziň organlarda hiç hili ylym ýogow bir bilýäňmi adam tapawutlandyryp bilenoklarow bilýäňmi. Birini tanaýan bolsaňam sen göni Siriýa gitýäň ýene näme etýäň. Ow Siriýa gitýän bolsaň sen sen orgun-a sen bilmeli-ä kim gitýänini o meni tanaýa diýip basaýmarsyň-a bilýäňmi? Palany tanaýa boldy gitdi 15 ýyl, palany tanaýa boldy 25 ýyl. Bilýä beýle zat ýok hiç ýerde ýok şular ýaly zatlaý. Bilýäňmi özümizem Amerikada-da bolduk, Angliýada-da bolduk, Russiýada-da bolduk, Ukrainada-da bolduk. Ýok hiç ýerde şular ýaly organ işleýär bilýäňmi organda opyt bar organda ylym bar bilýäňmi anyklaýar öwrenýär derňeýär bilýäňmi biziňkiler derňäbem bilenok açyklabam bilenok tanaýaňmy birini boldy sen näme tanaýanyň üçin prosta kontaktda nomeriň bar. Nomeryňy alýar, boldy sen. Poçka. 15 ýyl. Müftem gol çekýär şoňa, ol müfti alýar-da, näme diýýär? Gol çekýär şo, wähäbi diýip gol çekýär, göz öňüne getir. Hiç-de açyklanok. Organlarda nirden ylym bolsun otak para bilen geçeninden soňra. Hakyky ýok. 30 Ylym, ylym bilim hakynda bar, obşi gürrüň ýapaly o Ine otagyň öwün içindäki öwünjek zatlar. ine şu M M M harply girip oturan bar şo şoň özi diýdi men Germaniýada işläpdim dogtorçylyk çagalar ölýä zatlar ölýä E, dogtorlar ýok diýip. ha- hakyky ne olarda Germaniýada Türkmenistandan o, praktika geçmäge gyzlar gelýär. Akuşerkalar Germaniýa. O, nädip Bizde geldiler hiç bilemok. hili sere sen puluň barmy sen dogtoram bolýaň milisede bolýaň Ýaňky gyzjagaz, isleýäňmi bärik gelen ýolbaşçam gyzjagaz bolýaň. aglap aýdyp Bir berýär adam maňa. boluň, adam. Talyp, ýaňky gelen gyz, praktika bärik Germaniýa gelen gyz aglap aýdyp berýär. Merdan ine şular ýaly, şular ýaly Türkmenistandaky bolýan zatlary aýdyp berýär. 75 dollara aýlygym bar diýýär, akuşer bolubam işläp ýörün diýýär. Germ Belorussiýada-da opyty gowy geçip gelen gyz ýaňky gyzla. Belorussiýada näçe iki ýyl, ikimi, üç ýyl işläp gelen kowid döwründe. Hemme zady gören. Ýaňky gyzjagazlaram diýýär, glawwraç diýýär, düşünmän diýýär, keseliň nämedigini düşünmän diýýär, gyzy öldürip ýa çagany, çagany öldürip diýýär, ýa-da käbirleri çaga ölüp gelýär wid edip diýýär, kisloroda salan bolup şolaryň puluny çekip, bir giden bendeleň diýýär. Ynanýaňmy şo, şo derejä geldikmi indi, şonýalyk edip indi bu Biz biz şonýa edip pul gazanmalymy indi? E özüň ýaly ynsandan pul alýarlar şu adam. E ynsap bolsuna birinji bilende. Hawa, dogry aýtýaň. E, gaty dogry aýtýaň. Aý, bilemokda, brat, menem şu zatlar gowulanmak üçin, gowulanmak üçin E, o bu gyz aglap otyr, o o çaga bar, işläp otyr. Işläp diýibilenok şolar. Glawwraçyna bir zat diýseň seni işden çykarýarlar. 75 dollar men şony işlemesemem bolanok diýýär. Gözüm ýumýan diýýär şo zada diýýär. Bilýän brat men gaty gowy bilýän. Men hassahanalar barada hassahanadaky işleýän medsestralar zatlar doktorlar Şol aýlygy azalýarlar-a, soňam kösenýän kim ýene halk bolýar, dogrymy? Şolardan alýarlar-a şo puly. Hawa. Dogry dälmi? Kösenýän iň soňunda halk bolýar. Şoň üçin bu hökümet gitmeli, normal hökümet gelmeli bize, ýogsam bar-a, mundan beter entäk bize günler garaşýar. Ynanyň-da. Sebäbi Bir zat aýdasym gelýär-de, Talyp, может sen o ters düşünmegiň mümkin. Aýdyber, aýdyber. O, neme, Näme ministr ministerstwo bar Türkmenistanyň jan saglyga seretýän mugt çagalara derman diýip berilýän nemeleri bar. Her welaýata bölekläp geçirýärler güýçli dermanlar bar zatlar bar. Şolar öz neme mysal üçin şo gyz Marydan Maryňkyň gürrüňini aýtýan neme Baýramaly öýtýän ýalňyşmasam şo gyzjagaz Baýramalyň nemesindäkini aýdyp berip otyryn. Klinikasy bar çagalar öý çagalar nämesi diýipler. berilýän hökümetden berilýän mugt nemäni öz içindäkiler glawwraçy puluna satyp otyrlar. Çagaň nemesi Men bilýän. Birine çaga ýaňy dogulupmy? Saňa bir zat aýdaýynmy? Men arada men bärde barda tanyş bilişlerim indi bir ýaşuly bilen oturdym. Türkmenistana zada gelýän dermanlar zatlar bara şol mugt paýlanýar. Aslynda mugt Amerika zat şolara mugt berýär bilýäňmi şo dermanlary agyr agyr dermanlar bar Amerika mugt berýär. Olar pully satýarlar gözüň gelýän biz mugt berýäs diýýär o dermany. Hawa. Men şu wagt şony şu wagt bildim. Öň bilemokdym şony. Telewizorda Agam birje minut häzir ýatdan çykarýan. Telewizorda bilýäňmi görkezýärler çagalary hamala arkadagymyz çagalary liçeniýe etdi zat etdi diýip aldap bilýäňmi? Şol edýän kömekleri bilýäňmi näme kömek şolara telewizordaky görkezýär ine haýyr-sahawat fondy. Diňe edýän bir kömekleri üç elli birden bank hasabyna konwertasiýa edip berýär. Olam lýuboý ýurtda edilmeli zat. Onam soň Watan telewideniýesinde ýyllap ýyllap aýdýarlar ine agzyndan düşürmän şo zady. Biz haçanda bir wideo paýlaşsak sen göz üçin etýäň zat etýäň. Haçanda Gurbanguly telewizorda görkezse Arkadagymyz sag bolsun Arkadagymyz eýtdi beýtdi ýogsam Arkadag öz jübüsinden berenok hemmesini hökümediň hasabyna edip berýär. Hökümedem Diňe konwertasiýa edip berýär hökümet alyp bir çaganyň ýarawsyzlygyna zar edenok. Näçe sanak ýarawsyzlar çykdy efire inwalidler zatlar kömek sorady bizden kömek etdik Allaha şükürler bolsun halk bolup etdik diýjek bolýan zadym bara şu zatlar edilenok düşünýäňmi sebäbi Salam aleýkum agam şu zatlara gözüňizi açyň uje hwatit ukuda ýa ýatmaň oýanyň görüň daş töweregiňize serediň baha beriň Adamlara deňeşdiriň, ýaşaýyşlaryna serediň. Başga aýtjak zadym ýok. Aýdyber agam. Şol ýaňky dermanlylara diýýän men lişni özüm gabat geldim. Lişni özüm gabat gelen zadym şol. Wraç adam gyzym, muňam aýdypdym-aý talyp, gyzym ak ganly bolup diýdi, daşyndanam gelýän dermanlar, bu dermanlar berilmän, şu gyzyma seredenoklar diýýär. Özem seredilmeli. Aga şol. Hawa bilýän agam. Kän-ä olar ýaly. Aýdyp otyryn-a, bul wraçlaram gaty görmeli däl agam, bul wraçlaram maşgala eklemeli. Daže biziň dinimizde bar, wraçlar hemme zat hemme wagt dostatkada ýaşmaly. Eklenmek problema olarda bolmaly däl. Sen häzir pikir et agam, sen dogtor özüň, bolnoýlara seretýäň. Sen o ýerde pitatsa etmeseň, iýip içmeseň, gowy iýmeseň, sen agam işe ertir baryp Nädip bolnoýlara seretjek? Dogry dälmi? Olara sen mähirli bolmaly, bolnoýlar bilen ýarawsyz-a ol. Sen oň bilen dil tapmaly. Bu bu zatlary etmek üçin birinjilikden dogtoryň ryza bolmagy gerek. Eger-de dogtorlar ryza bolmasa, olar nädip bolnoýlara seretsin? Elbetde keselçilik köpeler. Türkmenistanda radio othodlary barada men wideo çekdim. Habaryňyz barmy Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly milliardlarça pul alan, henizem alyp otyr. Türkmenistanda radio othodlaryň gömülendigine habaryňyz barmy? Ýa onkologiýa keseliniň näme üçin köpeldi Türkmenistanda habaryňyz barmy? Hiç ýerde şony eşitmediňiz birinji men aýtdym şony wideo çekip aýtdym. Şony biliň-ow näme üçin onkologiçki kesel köp Türkmenistanda. Soraň-a şo zatlary jan agam. Zäherläp otyr-ow halkymyzy haramzada-ow. Onuň ýaňky ýanak gelneje gelýädämi bar-a ýaňky ýanak diýýär goý nara gaty göwnüm agyrýar Men söwesim gelýär söwenok-da içimden Hemme saklaýan zadyny özüm. alaý. Действительно kösenip ýören adam kän-ä nujel şolar görenok gara bilen. Soň özüňden çykmagy mümkin-ä seň özüňden çykmasa-da bilýäňmi çagalaňdan çykmagy mümkin-ä-row. Isa alamok seni bar-a Zapros ugradyp oturma boşy boşuna. Hudaýa şükür gostinsamyz bilen bolnisamyz a kän. Hawa bastinitsa kän zat kän ýöne Ksan hiç zat rişat edenok agam kaçestvo ýok bolsa bilýäňmi? Kaçestvo bolmaly ilki bilen. Bolýalaý. Talypjan dostum. Kim ol senden gorkar ýaly? Sen birinji adam Talypjan diňle. Rat bizde bolnisalaram gowy. Aparatlaram soňky gelen hemme zat gowy ýöne şony ulanybilmeseň näme peýdasy bar? Şolar paketligine paket bolup dursalar. Dogry aýtýaň Şoňa ulanyp bir bilmeseler, zat etmeseler näme peýdasy bar? Ine meň öňräk gyz doganym dok bolnisa düşdi. Talyplar şoňa liçeniýe berjek bolýarlar, talyplar. Oňa näme diýjek? Ana şon ýaly ulanybilmeseň peýdasy ýok. Biziň apparatlarymyzam gowy, hemme zatlarymyzam alynýan zatlar soňkular, peýdasy ýok bilmeseler. Öňräk dagy o instituta baranda dagy bir dos oglan egzamin tabşyrjak bolýar. Diplomyny tassyklatmak üçin. Dos ýurist, ýuristlaňky nirde bolýar şu ýurist diýen manyň jogabyny aýdaýda welin ýurist diýen manyň jogabyny aýdaý diýdik welin agamjan men ikinji kurs ataýda bäşinji kurslar bar şondan soraý diýýärdi. Ýuristiň manysy. Agam seret medinstitutdaky parahorlygy biläýseň dagy waw men aýtdym-a geçen wideo çekip Geldimyrat Paltaýewiç we zatmy hemmesem Gurbangulyň adamlary ýani medisinada Şolar ýalak parahorluk bar wagty siz nämä garaşýaňyz nädip biz onda bolnoýlara sereden adamlar bolsun zat bolsun olar geljekler internaturasyny geçýän adamlar olar dagy nähili uslowiýada işlärler ertir bir gün pully pully adamlar dara o puldan geçip ýörenler adamlar siz olardan nämä garaşýaňyz olara işlerini başarmaýar oňarmaýarlar ýöne okajak adamlary almagyň ýerine şolar ýalaklary alýarlarda. Şoň üçin hem ýurtda medisina pes ýagdaýda. Bilim daş ýaryp ýören oglanlar bar türkmen oglanlarymyz bar gyzlarymyz bar Allajan ara goý şu bir ýerden bolmasada başga ýerden rysgyny bersin Allajan şolara şunýana gelip okuwa girip giribilmeýärler bilýäňmi talyp okuwa girip giribilmediler näme üçin puly ýok bermäge. Ma indi indi girerler ýöne. Girsinler Allajan eger bir zat üýtgäp bir zat haýryna gitýän bolsalar gitsinler okasynlar we nara ýöne şon ýaly gaýdarlar bar dara daş ýaryp otyr oglum-ow. Mugallymyň özüne öwretjek zatlary bar-ow taryhdan zatdan ýa ýene bir zatdan bilýäňmi? Bilýän bilýän brat. Bilimli bolup Ine giresi gelenoklar her kim Beýle däl ine şu ýylam nemede nebit gazy Men okuw talyplar ýetenok. Bilýäňmi men türk mekdepde oka okan wagtym men birinji kursumy men synp başkandym-da türk mekdepde. Mende takdir belgesi zat bardy. Ýaman gowy okaýadym türk mekdepde. Ors mekdepde okamadym. Soň mugallym bir haramzada çykdy, oň bilen sögüşdi. Mende-de bir prinsip bardy, eger-de bir adam bilen oňuşmasam, şu gün bilýän-ä ertir polibom oň bilen sögüşjegimi bilýän-ä уже içimden bilýän. Men diýdim şul adam bilen oňuşmadym, pohodu men sögüşerin diýip. I şo şol adam sebäpli men işdenem, mekdepdenem çykdym soň türk mekdebinden. Ýene gaýtdym öňki ors mekdebime. Iki ýyl okadym oňarda. Gaharym geldi, sen bilýäňmi bir prinsipialnyý harakterim bar. Oňuşmasaň boldy bir sapar. Значит oňuşmaýan do konca. Aý käwagt adam höwäsem döwýäler bilýäňmi želaniýe zat edip bilýäňmi. Podhod ýokda adamlar işläp bilemok köp adam. Bilýäňmi adam bilen işleşmek näli kyn. Iň kyny adam bilen işleşmek närow diýsemkäm näl diýsemkäm. Meselem doktorlar zatlar sen postoýanno kommunikasiýada adamlar bilen zat etýäň. Kyn adam bilen şoň göwün tapmaly zat etmeli podhod bolmaly her adama indiwidualnyý podhod bolýar bilýäňmi. I şol adamlar kyn bolýar. I a bizde wapşe how görgüli halkymyz bar a şeýle bir sada halkymyz bar. Olar bilen kän zat etmek bir kagyz owdun söz aýtsaň adamlaryň özi göwni göwni hoşal bolýarlar how. Ýöne bularam onam edenoga gaýtam gör halk bilen näli gürleşýärler. Pulsuz zatsyz bolsaň dagy bir egin eşigiňe seretýärler. Birazjyk bidalaga ýaly bolsaň seni ezjek bolýar, kösejek bolýar seni. Sebäbi wezipä gelen adam pul berip gelýär zat etýär. Eger-de şol adam ýetimçilikden, kynçylykdan gelen bolsady, şol adam şolar ýaly atnoşeniýa bolmazdy adamlara garşy bilýäňmi? Sagja bol Sary ine ýekeje men 2019-njy ýylda men sary getiremde bolnisa bardym. Geýnip geýnipjik bardym öňümde wraçlar ylgaýar. Meň jübimde pul bardy. Gör öňümde ylgasynlar. Tans edýärler. Bir hepde ýan ýene täzeden baryp formalja bardym welin ýüzüme-de seredenoklar. Hawa. Bilýän men men agam bu zatlary durmuş tejribemden aýtýan. Deňeşdirip aýtýan men ýurtlarda boldum zat etdim hemme ýerde deňeşdirýän oturyp plýuslary minuslary hemme ýerde plýus minus bardyr. Ýöne öz elimizdäki gelip bilýän zatlary eger erde çalşyp bilmesek onda günä bizde ýany. Günä bizde bolýar. Ine elimizdäki zatlar şular. Gördüňizmi eger-de bir adam bir zat serediň men size subut etdim, görkezdim durmuşymdan. Bir zady eger-de adam üýtgetmek islese, ynanyň üýtgedip biler Allanyň kömegi bilen. Diňe ynanmak gerek şu zada. Men näme aktiwistime goşulmak zat etmek niýetim bardymy? Ýok. Men sadaka edip ýören adam. Şu şu ýola girmegime sebäp bolan zatlar boldy. Girdim ýola. Bir zatlar üýtgetme niýet etdim, Allaha dileg etdim. Niýet etdim ýüregimden. Allatagala maňa kömek edýär. Sizem ýüregiňiz arassa bolsun, gara bolmasyn. Bir zat üýtgetmek isläň, Alla şaýat size ýoluňyz ak bolar. Ýüregiňizde göriplik bolmasyn. Çünki göripçilik adamy hem garratýar, hemem öz içini iýýär. Ikinjilik bilenem ýagşy niýetde boluň. Allatagala aýtýar, we Pygamberimiz aýtýar, sallallahu aleýhi we sellem, Ne uwerujte do teh por, poka ne brudite želait bratu svoýemu togo, što želaete sebe diýýär. Siz iman getirmersiňiz diýýär, haçanda öz doganyňyz üçin özüňize näme dileýäniňizi doganyňyza dilemeseňiz, siz iman getirmersiňiz diýýär. Diýmek, maňa näme dileýän bolsaňyz, ýagny özüňe näme dileýän bolsaň, maňa-da şony dileýäň. Menem şeýle, özüm üçin näme dileýän bolsam, size şony dileýän. Ine, prostoý prawilo, kynlaşdyrmaň-ow, ýeňilleşdiriň diýýär. Nä men özüm 2019-da sary getirdim-de. Men hiç kime-de ganymam berjek bolamok. Ýöne ganymy tabşyrjak bolýan. Şeýle gerekkä men öň her alty aýdan bir ýyldan ganymy tabşyryp ýörün. Men adama berjek bolamok. Men ganymy tabşyryp bilemok. Kim Näme diýmek? Men, men adamy ber, men näme üçin sary, men bu adama ganym berjek bolup tabşyramok. Ýöne öz jan saglygym üçin aýraýyn diýýän, ganym täzeläýin diýýän. Ýok, bolanok diýýär. Pul soksaň-a bolýar, şeýle ganym bolanok. Aý kän agam problemalar. Ine şu problemalar nädip çözülýär? Problema näle çözgüt gözlemeli agam. Ine şu wagt siz otyrsyňyz bärde menem widuşi menem size sorag berýän. Şu problemalar näle çözülmeli agam? Biz şu zatlary aýdyp aýdyp çözmeli dogry dälmi? Hökümet çäre görmeli şu zatlara. Dogry dälmi? Hakyky. Ediňdä onda çykyňda aýdyňda näme problemalar bar. Oturýar aşakda köpüsi çykmana gürlemäne gorkýarlar. Çykyň aýdyňow aýdyň bir zatlar üýtgedeliňä bir edeliňä bir haça by şu ýola çykanymyza görä bir iň bärkisi bir zatlar üýtgedeliň her birimiz siziňem goşandyňyz bolsun şo zada. Aslynda aýdylmaka çözülmeli ol näme. Indi näme etjek dos? Her kim gorkýar. Gorkanym üçin şeýdýärler. Men öň aýtdym-a her kim. Gorkanymyz üçin şeýtýärler, gorkýanymyz üçin. Gorkmasak Oda sylanok Darota aýdýançaň degýänçäň üstüne baryp bir zat edýänçäň direýänçäň bilýäňmi. Talypjan şu biziňkilerde bir zat häsiýet bar bilýän bolsaňlaý diňe türkmen diýjekgä meň özümem şolar ýaly maňa degmeseler bolýa oňa näme bolsa şo bolsun diýä ine şumat häzir gürläp oturşyňdan o zat edişiňden häzir uje kim bilýä meňem biri diňleýändir ýa tanaýandyr aşak oturanlardan o zat edip oturandyr her kimem gorkusy barda yzymdan näme bolarka diýip şo gorkyny aýyryp hemmäňiz bir agzybirlikde çyksak hemme zadam edip bolýa Ýöne biziňkileň bir zady bolanok. Häzir men çykýan, ýene biri çykýar, on adam çykýar-a, bäşisi gapdalyndan seredip durýar. Seret şuňa näme bolýar diýip. Şo onyny aýyrýarlar-a, şo bäşisi öz samostoýatelno uje nazat gaýdýarlar. Ine köp kişi aýdýar şumat akyllysyraýaň, zat edýäň diýip. Men akyllysyramok, menem gorkýan, menem çekinýän. Şo öňe çykmany, ýöne şol on adam çykanda şo bäşisem şoň gapdalyna baryp dursa, şo içiňdäki gorky ýitip gidýär, nirä ýitse-de-le, aýrylýar şo gorky. A şo on adamy aýyrýança şo bäş adam durýar. Şoň üçin. Näme üçin agzybirlikde türkmen hemişe diňe kösençde ýaşaýandyr. Taryhy görüň, beýleki zatlary, türkmen diňe kösençde, gançylyk diňe şonda dogulan. Türkmende namys diýlen zat birinji oçurtda durýardy. Ýöne indi her kimde-de maşgala bar, hatda her kimem çekinýär, her kim yzat edýär. Köp kişi bardyr indi men palany edýän diýip öňüne çykýarlar we ýöne şoň hakykatda şo ýere gelýär-ä Talypjan dostum. Şolar hemişe ýanyňda duranokdara. Tä öz dos oglanlam öz şaýadymdan-da Kösenen wagtlam hiç haýsy ýanymda bolmady. Ýöne indi şumat Hudaýa şükür işler ugruna bolanda hemmesem ýanymda. Nahwy gerek onýalak dos oglanlarla. Şonýalakda hemmäňiz agzybirlikde çyksak alybilmejek galamyz ýok. Bolýa. Türkmeniň hemişe agzybirlikde Gaýrat etsin güýji-le. Sapar bolýamy? Şo şo güýç ýok. Şolar ýaly. Batyr Batyr 85 baş egeliň diýýä bizä Alla baş egýä sen baş egip Egersin o ýaşaber. kime kime egesiň gelse kime beresiň gelse beriber. O näme berýänini bilýänsiň özüň. Şoň üçin baş eg zat et egiliber kimiň öňüne. Ýöne biz egilmeýäs. Biz diňe Allanyň öňüne egilýäs düşünýäňmi? Siz siz egilýänler egilip egilip şu halky şu derejä salan sizler şol egilip bara haramzadalar. Dostoýny adamlar bar ýurtda ýaşap ýören şolar siz siz üçin stradat edip ýör. Ýa käwagtda diýýäň däro, ine şu täze tanyşlyk bolýar zat bolýar Germaniýada zatda ýa başga millet bilen. Ine şunýa şunýa nireden sen diýýän Türkmenistandan diýýän. Men dogrymy aýdaýyn buýsanyp diýýän her gezek diýende Türkmenistandan diýýän mana. Onuň käwagt gülüp diýýärler ýa oýnadyp diýýärler diýýärler-de eý siz o taý ikinji Sewernyý Koreýa dämi diýýär. Janyň ýanýar-ow. Gara gara maşyny siz aýyrdylarmy aýyrdylar dämi diýýär. Gaty janyň ýanýar-ow. Men ona aýdyp başlaýan, e bizde ine şunýanak şunýanak gowy zatlaram bar, şunýanak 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 diýip öwüp başlaýan, dogrymy aýdaýyn. Kyn, dogry. Käbirler bilýär Türkmenistanyň ýagdaýyny, ýöne prosta onda-da öwýän men şunda. Öwmäge zadymam bar, Hudaýa şükür. Ýöne prosta. Waleýkim salam. Gowy talyp sen näli? Oňatmy talyp näli dost? Gowy gowy Allaha şükür gowmy özüň? Oňat talyp. Işläp ýörmüň sag. Hawa Allaha şükür sag bol. Hä birazdan işe gitmeli kstati. Eý gara maşyn diýýäňmi dostum? Arada Türkmenistana gidip geldim. Aý Arçmana gitdim-dä, gaýçynam bilmän Aşgabadyň içine giripdirin-ä men. Intägem näme-de bolsa daňdanam şo taýy zapraka bardym, huýel etýär zapraşka. Eý, sen bäri näme işläp ýörsüň diýip. Ä seni göni dykýarlar diýýär, zerur çyk bärden diýip. Ýa olam närazy şo zatlara. Näme sistema bu zat diýip zapraşka bilýäňmi? Öz Marlymy salanok, Lebaplymy salanok, şolam nalaýa zapraşkyň bärsi. Doga okap okap çykdym o taýdan barsa. Hawa bilýän brat. Görüp otyrsyňyz doga etmek gowy zat. Hawa. Doga etmek gaty gowy zat. Hiç hili problema däl. Ýöne anam bilýäňmi? Erbet duýgy özüm daşary ýurtdan baryp. Saňa položny zat o ýurtdan çykmak. Ýurtdan çykmak. Gorkup gorkup çykdym daňdan tä gaýlar ýok göni dykýarlar maşyny bar göni Aşgabanyň orta obznoýdan gidip barýan beýleki bar o Nurly Saz köçesi. Hawa. Eý näme üçin bir zat sorajak näme üçin biziň halkymyzy adam paras edip ýetişdirýäler? Üns berdiňizmi şo zada? Haçan başlady şu zat diňe adam paras bolup ýör. Daže bara dini bilýän adamlar zatlar bolsa ýurduň içinde ahun pylan ahun pylan ahun bir zat diýse znaçit boldy şoň diýýäni dogry ýani ýalňyş däl şol boldy ahun pylan ahun eý seniň ol adamyň pygamber däl zat däl ýani näme diýýäň sen näme üçin biziň halkymyz şo dereje ylymsyzlykdan sebäbi. Oba oba halka hiç hili ýagdaýda dini ylym berilenok, dini ylym alynýan çeşmeler ýok bilýäňmi, çeşmeleriňem hemmesini ýapdylar düýbünden bilýäňmi, aýyrdylar indem näme diňe erteki aýtyp berýän sopylar galdy, soň ertekidenem adam näme uçýa gonýa şo zatlardanam uty bilýäňmi. Men bara Ýalňyş düşünmeseňiz men efiri ýapjak sebäbi men işe, işe gitmeli birazdan. Etmeli işlerim bar. Inşallah ýene soň açaryn Allah ýol berse. Şeýdip hepdäň soňlaryny açjak bolaryn efiri inşallah. Hepdäň içini bilemok ýöne hepdäň soňuny açaryn inşallah. Sag boluň hemmäňiz. Allah Allaha emanet boluň. Goşulanyňyz üçin sag boluň Allah razy bolsun. Allah Tagala bizi özünden başga hiç kime başga mätäç etmesin. Amin. Sag boluň. Janyňyz sag bolsun. Nur aga näme boldy? Nur aga ýok. Nur aga dynç alýar otpuskada. Soň o zat ederis-le ony. Inşallah geler. Dawayt. Açylarla ýola. Bor sag. Dawayt janyňyz sag bolsun. Sag boluň. Nur aga salam aýt. Ha? Nur aga salam aýt. Waleýkim salam. Hökman aýdaryn. Salam aleýkum. Waleýkim salam.